20-nji baş. Duyur ýürek näzik bolýar. 1920-nji ýylyň fevral aýynyň başynda denikinçiler deňizde kylyp Zakaspi fronty ýeňşbire uturupdy. Baku ile arada parahot ýol açylypdy. Atabaýewiň duýgusyna görä, owa epesli giňep dem alyş ýeňlen ýal duýulupdy. Şäherlerde Sowet adamlarynyň işleri urup barýady. Owa şuralaryň edýän işler onçokly duýulmady. Atlary bady. Käbir owada parti şeýkede gurulýady. Kursu uturan mugallimler owalarda oku işine başlapdylar. Umumyň Zakaspide iş öz akymyna urup başlanýardy. Hakykatda bolsa, ýagdaý entek ören agyrdy. Ähli guruluş işleri ata-eneden aýrylan garyp ýigidiň öý tutunjak boluşyna salim edýärdi. Öýüň süňüne edinmek, öý tutunmak därli. Onuň ganatlaryny satmak, her uwuny tärimlere berkitmek, tüýünüňe saz gelişirmek, üstün örtmek, ýerli apytpanyna aranma ýaly berkitmek berurdy. Satynyjy gitdi, oň gurup nir dedi. Diňe onuň üstün örtmek üçin 10-15 keçe gerekdi. Her keçe de bir näse goýunyň ýüňünden emele gelýärdi. 100 uwy 100 tärimi berkitmek üçin mäkem örlün gulas uq bagyny goňşular goşant goşdy. Durluk bagyna, üzük bagyna, terpik bagyna, öýüpüne tow kemsiz ýeten 3 büktürme tanap gerekdi. Tay at bolýansa, eýer it bolana kanak waptyş, satynyjy ýigit öý tutýansa, burnunyň ilk ýaly gan gelýärdi. Dünýä taryhyna täze guruluşyk, Sowet guruluşy hassa çylşyrynrakdy. Ol halk guruluşy bolup, onuň her bir şahsy şahasy däl. Ol halk guruluşy bolup, onuň her bir şahasy däl, hatda her bir übtüjügi de şo satynyja öýe salim edýärdi. Hiç kimden, hiç ýerden päs geldi. Öz peýwatyna, öz gurup kuwatyna görä satynmak janyň ujudy. Täze guruluşy, satynjanyň daşyndan dürli päs gel her ädimde kestirmäge çalışýardy. Görünmez ýerleriň tilsini ýararly. Şäherdäki bolguly kerhanlar her işini ýatýardy. Elektrik oslawsy çagda tönýärdi. Owalarda kowsum galtamanda peýda bolýardy. Sowet düşmanlary hem gizlin hem görnetini deprenerdi. Şeýleýär diýdiňe Zakaspide däl. Ähli Türkistanyny şoňa kwapdyşdy. Ýyl aýy ahyryna syryp barýardy. Howlyň şinnaky bagyň kölegini Gaýgy Atabaýew diň şun ýeködi diň zalýady. Entek asy düşmän üçin howa ören hoştapdy. Goýak ýapraklaryň arasynda dökülýän güneş ýer ýüzüne tepelen teňňe ýaly öýdüni güýçlenýärdi. Oňjak kuşlar enaýja taýýardy. Goňşudaky bagdan bilbiriň owady meşdilýärdi. Bütün töwerek nähil gözel bolsa-da, ýokarky oýlary üçin gaýgysy Serdar uluny rahat ýokdy. Galtamanlar topary galyşyl owasynyň mektebe otlap, muallimi tultukly suw ýenzipdirler. Köýersäwür owasynyň dukany galtaman talapdyr. Ama şo owasynyň şura başlygyny nämelim adam öldürip, gorpa taşlapdyr. Takır durulgosyna goýy bir ýerde demir ýolun köpüri haraplanıpdyr. Şäheriň kärhanasy güýranlanıpdyr. Şolar ýaly şum habar gün saýyn ýagýardy. Göreş elbetde dowam edýärdi. Etmelim. Ýöne göre şo işi halkyň öz şynnaky goşulmasa, şonu ýöne mukaddes borç diýip düşünmese, göreş entek-entekleri dayanarly däldi. Gep halkyň aňynyň bir duýga birikmegine baglydy. Oňa bolsa wagt gerekdi. Şoňa çenli bolsa, front gutarsa da göreş gutarmaýardy. Erki elinden gidip barýan tanpy düşman rahat ýatmaýan üçin her bir şahsatda oňjak front emele gelýärdi. Şol frontlary derbi dagyn etmek üçin bolsa, Marksizm guraly bilen ýaraglanan eskerler urdy. Şol oýlardan başyny galdyran gaýgasyň göreji stol üstünde ýatan bir bukçada taşdy. Şol bukçadan bir surat çykdy. Ol şo suraty eline alyp Hridar çiňerli. Şo surat. Zeynepsiň suratydy. Sagajyň bir zady geňirgen ýaly ullakan gözleri, araýtada birinden anjan ýaly, çala kemşerýän dodajyklary edil gaýgasyň gözüne salim edýärdi. Goýa diýersiň, ol gözüniň öňünde edil diýir ýaly, nädilje kemşerip duran enaýjy sagazyk, onuň gözüne nähili gowdy, nähili owadan görünýärdi. Ýöne görüni şol kemşerişde görnetýän iýgen saýgarlýardy. Goýa diýersiň, şo zagad enaýjy sagazyk ýaňyza çykaran peltejikleri bilen ağlyjy diýerňärdi. Men kakam ýok. Men ony hiç wagtda görmedim. Men oň söýgüli gyýjagadym diýen tezini eşitmedim. Men oň eliniň dodugyny gilsen duýmadym. Kakam bolsa menem
Oň guzoguna dyrmaşardım, boynuny guzoklardım. O meni böktürerdi, uşardy. Arman, men yetim. Ejem maňa sen kakaň, sen dowmakan ölüpdi diye. Şoň üçin men bagsyzlaryň bagsyzy. Çağanyň suratyny ikellän maňlaýyna goýan gaýgysyň gözlerinden boýur-boýur ýaş togulundy. Ullokan adam gözüniň ýaşyna bogulup çağızyk ýaly agrady. Bir hili horkunlanyny tiskinennem duýman galdy. Ulak wagtlap burnunyň suwuny saklap bilmedi. Onuň göwnüne bolmasa çağızyň men yetim, men bagsyzlaryň bagsy diýen zarinji dedi. Ulaklaryna ýaňlanyp durýardy. Ole şagylygyny on çokly ýatlap bilmeýän üçin şeýle gowdulaňly bozuluny öz ömrüne ilkinji gerek diýip düşündi. Her ýyl agyr ýagdaýda gözünden ýaş çykman, gaýta göreşler uçun ýalty syrýan mert adam şojaga şaganyň gaşyna nähil gezirdi. Ol çykgyndy oýdan soň öz-özüne ýegendi. Paşa hranaty meni näme üçin göze çylgy aldy? Jepbar huragy bilen men paýlaş bilmeýänim nämedi? Men näme üçin soldat ýadygyny geýip egilme ýara götürdüm? Men näme üçin öz agym bilen öýüşli duşman boldum? Men näme üçin narla tapança gededim? Men näme üçin ýaş ömrümi soňky göreşleri sarp etdim? Men häziriň gözünden näme aladasyny diýen? Ol ýene şagyzyň suratyna siňerdi. Deýnipsen. Şolaň hemme seniň hem saňa 15 millionyň bagyty üçin elmedi. Kimiň o şuhbeti bar? Hiç kimiň. Ýok, beýledär. Gözel perdendim. Senin tek akylyň keldezikdir. Sen hiç taýda düşünýän nälersiň? Meni öz uğrumy goýermek islemedik. Meniň abraýymy däl özüniň hutudy beýikden gözüňe tutun. Iň soňunda meniň aýagymy üçürdüklemek isleýän seniň ejeňdämidi näme? Ejezik şagam. Sen bugün düşünmedin, erte düşünürsin. Seni atasız yetim galdyran men näle? Sen samsajak ejeňdir. Biraz boýdan soň bu ýene dowam etdi. Dogry men özümi aklymyk islämok. Senin şagyrlyk döwründäk bagsyzlygyňa menem günäkär. Feýgül balam, sen düşün. Maňa diňe iki ýol galypdy. Men ýa-ha sen ejeň paşmagyny ýapyşyp bütün dünýäden, bütün durmuşdan, ähli göreşden el ýumoldum. Ýa-da. Meniň tabym, meniň adam kärçiligim, diň onuň soňkusyna ýol salyp beripdi. Saňa men ýüregim balam, diňe häzir däl hemişe daha goýa. Näde deýin? Men özüm iki bölüp bileme o ahyry. Men elbetde sen hiç furda da mätäj etmen. Galyny bolsa keýgim öz bagtyňdan gör. Gaýgysy iň soňunda çynna gaýtyp ata girdi. Deýnipsen. Men saňa iň soň gaýçak sözüm şeýle. Men seniň saňa 15 millionyň geljek nesliniň bagyty üçin tä ahyrky demmeşenni halky ufal boljagmy? Sen biýigine nädenin gaşyňda katam edýän. Atabaýew öz gyýdynyň suratyny ýygnamaga ýetişmänkä feldfebel oňa dumuluşy sürgüç bilen pesatlaryň buksa getirip goşurdy. Şol buksanyň habary hatda Atabaýewiň özüne hayran galdyrdy. Şol buksada Türk komissiýanyň goşulmagy bilen Türkistan Kommunistik Partiýasynyň merkez komisiýasynyň hem Türkistan Merkez İspanitel Komitetiniň birleşen maslahatynyň karary bardy. Şo kararda gaýgy Atabaýew Türkistanyň wagtlaýan partiýa merkez komisiýasynyň İspanitel bürosyna silen hem Türkistan Respublikasynyň ýer suw komissary bellenýärdi. Şo wagtda peýda bolan Ýögölbaýew oňa el berenne gaýgysyny oňa salam hem hoş bolsun diýdi. Şakyrlyk bilen hoşlaşmagyň bir demde birazdan çykanyny geňirgenýän Seyit Murat oňa düşünmän. Näme? Bimal çak geldimmi diýip ikizinglerini ýok. Ona näme şagyryp urunýaly gelhem gitdi ýaryň. Oň sebäbi bar. Näil sebäp? Men Daşkende gitmeli. Näse wagty? Emişelik. Näme gaýgysy? Seň sözüňden hiç burda adam düşünemok. Senin elbette gizlemäge hajat ýok. Olaň elinde kagaz otdy. Hata göz gezdirip göwünsü ýerine gaýtaran Ýögölbaýew. Onda bir ýerde biziň hem işimiz ýok diýip ýüzüne şak saldy. Näme üçin? Ay, anam ýerine mümkinlik köpelirim kaýdýan. Isleseň men seni Daşkende çagyryn. Gaýgysy şu sekundyň özünde bolsa, oýlanman aýdan sözüň ýerine gaýdy bol. Ýok beýledär. Sen bir ýerde hasir urak. Ay, näme bilen? Seyit Murat. Sen harby adam bolsaň-da, aýgyt ýedijiligiň käte meňkisi de ýok. Oňa elbetde sebäbi bar. Nähil sebäp? Arkaly köpek gurdary diýip eşitmänmidiň? Ýeronsoň,
Sen arkaň bar, a sen? Ay senem gitsen. Mene kime arkada ýanyjagymyny bilemok. Aşgabat bilen Daşkendiň ara ses yetmez ýaly şeýle okmy? Ola şeýle bolu. Häzir iş başynda oturan adamlaryň käbiriň düşünjesi ören ýagdaýly. İşçi revolüsioner diýip, iş tapşyrýan adamlaryň bir näçeli. Men eger ýalňyş ýanylmasam, pili garynja tapşyryna salim edýär. Gaýhy oň minetmene ýylgyrdy. Emma anamsa garaýyş bilen meselem diýip sorady. Ay oňa mysal gitler, belki birini mälim edersiň. O bir revkomyň çarwaçylyk işini alyp barýan Pevzner. Çarwaçylygyň ösme üçin nähili şäher görmelip, düýün menen maslahat sorady. Men oňa öz aňlyşyma görä, haly sürekden jogap gaýtardym. Sarwa malynyň ösmegini seseňiz, ýa-da ýagdaýda oňa azar bermeliler. Ondan ýene bir degmeliler. Ondan soň degmeliler. O men jogapmy düşünmän, belki düşünmegem islemän, maňa ne hak geregenini. Ha, dogry aýplamakçy boldy. Eýsem siziň pikiriňizçe, çarwaçylyk Sowet döwründe feodal patriarhal ýagdaýyna dowam etmeli. Görnägil düşünje. Odu gozgosoň göçer, goňşyny gozgosoň göçer nakylyny görä. Häzirki ýagdaýda oňa sehel gonnula berseň, gaşşagynyň oňa habary ýok. Pevzner belki işini özür, ynamdar go adamdyr. Men oňa şekim ýok. Ýöne ol sargy ýagdaýyny bilen ok. Darak urmasyny bilmeýäniň dokmanyň erişine gyrşy ýaly. İş bilmän işlejek bolýanyny peýda ýerine ziýan getirýär. Ansabyň aram karar bermän, şu hakykaty halis ýürekden mälim etseň de käbir ýoldaşy ýaranok. Men käbir wagtda ikirjiňlenýäni meni şoň üçin. Öwelbaýyň berýän gurruny elbetde hakykatdy. Ýöne göre her bir şahanyň özüne laýykly hünärmendi bulmany üçin şol işi okuyuply arasa adama tapşyrmakdan başga şäher ýokdy. Şonuň bile göwüni beren Öwelbaýyň käbir owunyk zady ulatmak, käbir adama göwüni ýetmezlik häsiýetiniň barynam Atabaýew bilýärdi. Eýsem de bolsa Öwelbaýyň şu ýerde iş içinde bolmak diýer boldy. Öwelbaýew Atabaýewiň göwüni ýykyp bilmänni. 21-nji baş. Durmuşyň ödeni. Daşkent gaýgy Atabaýew üçin öz dogmy owazy mäneden nähaf meherrakdy. Moğollar seminariýasyna geçiren ýetginjeklik döwri hiç wagt oň gözüniň öňüne gitmeýärdi. Onuň göwünde bolmasa, heni zamol Muhammetul Atabaýew bilen bile Daşkent köçelerine ýadym urýardy. Her göwün ýurdýardy. Eller tıpynan wagty gimnaziýadaky gyzlar bilen duşýanlary, nädli sözleşýänleri, tant edýänleri ýapýanjaýardy. Seminariýadan kogulmakçy bolany huşuna gelende bolsa, garasy at ýaly birdenke kültürýärdi. 5-nji ýyl rewolýusiýanyň ýeligini bilen studentleriň üstüne çykan ýadyna gelende bolsa, onuň göwüni ýene ýuguruk atatlanýardy. Ol esasy bilimi şo ýerde alany. Siýasy düşünjäniň ilkini sahypadyny şol ýerde asan üçin, şol şowhunly, umytly günler hiç wagtda ýadyna çykarmaýardy. Daşkentde kontrrewolýusiýon güýçleri bilen saldat bolup göreşeni, şol göreşde ideýa taýdan kemsiz berkän oňa gurup kuwat berýärdi. Daşkentde onuň öz perdendi, kiçik zoýujuk eýem bilbil ýa taýýardy. Ýöne bolun. Halk komissarlyk, alaytyda häzirki döwürde ýer suw halk komissarlyk görýpedi oýunjak däldi. Weyran huzuly aýak üstüne galdyrmak dağ gastyndan temen bilen tunel gazany kwapdaşdy. Zakaspi oblastynyň guruklugy, topragynyň suwa mätäçligi hiç wagtda onuň gözüniň öňünden gitmeýärdi. Har ýerinde suw gytlydyraly. Özbek bilen türkmen arasynda ýyl saýyndan ýal dawa jenjel emere gelýäni oňa mälimdi. Bir damja suw diraly. Ganly saka, ganly guý diýen ýaly aýylgans atlar da ondan gizlindäli. Amideryanyň ummasy suwunyň Aral deňizine dökýäni, topragyň bolsa saňap ýatan ony kän oýlandyrýardy. Türkistanyň beýleki oblastlarynda Zakaspia kwapdaşdy. Şonuň üçin Atabaýew oý kölne sümkdi. Türkistanyna owa jok meselede ne hil sırlarymly, ne hil derur, ne hil jogapkärli. Men kim? Halk komissarlyk kim? Kiçik sygyr çopandan, ýöneköý mugallimden, ha dogry ýöneköýje kantor işgäriniň hem komissar bolmy. Azap berip sotunyň gumoloklary bilen million garnyň lukmasy bolan
Yertu işinin hiç çeviz gelýän ýeri barmy? Sotun gumoloklarını iki yana barmagyň bilen pyzyp, köpük kasabyny çykarmak niridi? Ummasy tejribe. Ullukan döredijilük, ägir täýmet talap edýän çylşylyny Yertu niridi? Benim komissarlygym gaşly ötmek ýerine göz çykarmak bulaýmagy biridir. Men sotumy diňe kantor upravляющий üns beren bolsa, ýere millionlarça adam gözdükki. Ähli Türkistanyň diýerligi şoňa bagly. Meniň başarnyksızlygym derarly. Belki milyon garyn hepbige döner. Ýok. Yerfu men işimdäl. Ol öz ýanynyň başyny ekadi. Gorkon öňürden akylyna görä, men iň ýagşy awrym marka bir işden boyun toglaýyn. Türkistanda o bozorg ýagdaý, hakykatdan göýranly. Şol göýran ýagdaýa göz gezdiren Atabaýew, agyr oýundan baş çykaryp, nämendir saýgarmak isleýän ýaly, bir nokuda şiňerli de öz pikirini dowam etdi. Bu näýil bolýar? Men gorkýanym üçin maňa goşu görnän bolaýmasyn. Gorkmagy men näme hakymma? Şeýle bolsa, men adam gaýgysy serdar oğul bolman, gaýgysy ýel ýürek oğul bolmaly. Men azyr kimiň ideýasyna eýerýän, kimden görelýän? Vladimir Ilyich, hiç bir zatdan heder etmäň. Beýik Russiýada kapitalizm agdyryp taşlanýa, men gurumoçylyk işin ýol başlygyndan heder etmelimi? Şeýle bolany, kim maňa bolşewikdir? Part biletimi näme üçin götürýän? Türkistan Kompartiýasynyň, alaýta Türk komissiýanyň ynanjyny ödemek men boýnumdan sogulmaz borjum dälmi? Şeýle arkada ýanjym marka. Men näme aladatyn edýän? Arkal köpek gurdalaryny akalyny unutmagyn. Hey, şonam undup bormy? Partiýanyň giyimini hiç zadyň alynan bolmadyk. Hemme zadyň eýeti bolar diýip ýanglanýan owa tüdänen näle ahyry. Belki de men jogapkärlik ýynydan ýeňişli çykaryn. Ýynydan geçip bilmämde näme meni daň taklaýarmy? Men eger tabşyran işi oňurmasam, ulur ötünerini başarýan ýoldaşy ýol beren. Gaýsy Atabaýew ýüzülçe bir kesýän adamlar hilinenni. Ýöne göre hiç bir kıyınlyk onun joşgyny meýilini böktäp bilmeýärdi. Revolüsiýon ruh bilen ýaraglanan Atabaýewdi. Tüweli dargadan pişke ýaly, dağınık işlerde bir kowçuma toplap, tow ýeten ýüp ýaly büktürlik ynanmady. Türkistan Respublikasynyň ýertu işleri bilen tanışanna bolsa, ol özüniň hüjjük tasyny penjeledi. Onun joşgyny öwede bir wada nowtulunan tez mal ýartyslandy. Ensemeýeliň urus çygyrsy derarly. Oňly mümkinlik bolmadykken bütünleýin ünsün düşüren ýertu işi diňe zakaspy edel. Bütün respublika boýunça aýaga asynlady. 4 milyon hektar forumly ýer diňe şu ýylyň özünde 2 milyon hektar kemelipdi. Hazyr bolsa ýar padyrypdy. Gaýzy Atabaýew gizi onuň sebäplerini derňeýärdi. Hünärmendlerin sözleşýärdi, pikir alışýardy, şäher agtarýardy. Türkistanyň hasyl üçin iň deri urdadyň suwdugy, oňa gizlenýärli. Suwsuz ýer palak ýumurtga ýokmyndy. Suwsuz ýer ölü bolup, diňe ylgarly ýere jany girýärdi. Eýsem ýaly Türkistan boýunça öňü bilen suw aladasynyň edilmegi derurdy. Suw, ýagny irrigasiýa boldy. Ençeme mobilizasiýa derarly eýeti mirapsy galypdy. Suw kä ýerde kä bir gowany, kä bir şäher basýardy. Yer bolsa köplenç ýerde kakap ýatyrdy. Hazyryň ýarpy agylmagynyň esas sebäbi şoldy. Türk sirki hemde Halk Komissarlyk Sowetiniň häzirligi şol agyr ýagdaý bardy görüp bilýän şähersi ýokdy. Yertu Halk Komissary Atabaýew iň soňunly ýagdaýyň adatdan naşar agyrlygyny Türk komissiýa ma'lum etdi. Gadarly ýoldaşlar, Yertu komissariýatynyň işiniň öwürlärligine, ekşiň hem hasylyň ýarpy azalmagy görnüsini şaýatlyk edýär. Oňdurly sebäbi bar. Men onuň iň esaslarinden biri bardy görüň etmek isleýän. O da bolsa, irrigasiýa meselesi. Irrigasiýa Türkistanyň yer hojalygynyň asal durmuş binasynyň esas bütüni. Oňa görä de biziň irrigasiýa meselesine döwlet meşgulüne garamagymyz zerur. Diňe bir suwuň däl, umumyň yer hojalygynyň eýesi, köne meňzetme bilen aýtsam, Hudaý irrigasiýon işgärleridir. Irrigasiýa işgärleri bolsa, täşüne şenni. Şem gelen ýerine pökkü ýaly paglapdyr.
Öňülen hiç birini sarsyp bolmazak iň gowy irrigasiýa işgärlerini harby gulluk mobilizasiýasy ödemine çekip, olaryň käzi praporçy, käzi harby teknik bolup gidipdir. Toňra garajlarynyň söwüşiniň mobilizasiýasy olaryň bir näçeden ýuwdypdyr. Ondan soň partiýa profsowý gurumlary olaryň şorba çykaryny saýlawy weliperi belläpdir. Proletariat hem perepis mobilizasiýalerde olaryň bir näçedeni öňüne tagmalapdyr. Iň soňunda bolsa, köne demir ýolçular mobilizasiýasy gidroteknik gullukçylaryň içini barp etipdir. Türk komissiýanyň Türk SİK'i, Halk Komissary Soweti hem Türkistan Kompartiýasynyň birleşen ýygynyna respublikanyň baş işgärleri de bardy. Orta Aziýa demir ýol naçalnygy şo ýerde daklatçylygyň sözüni kesdi. Ýollaşlar, men ýersuw komissary ýollaş Atabaýewy partiýanyk laýyplaýan. Türk komissiýanyň başlygy Elýaw oňa bakan elini halgady ýollaş naçalnyk bu näme diýense, naçalnyň dedi ören garpy çykdy. Ýersuw komissary Türk SİK'iň dekretine boyun egen ok. Meselem, Ýersuw komissariýatynyň ähli gurumlaryny işleýän köne demir ýolçulardan 100 adamyny ýerine gaýtaran ok. Atabaýew oňa jogap berdi. Ýollaş naçalnyk, siz meni näme gaýplaýaňyz? Türk SİK'iň dekretine boyun egmeýän men näleýär ahyryn? Oň sebäbi bar. Men sizden demir ýol işgärlerini näme üçin ýerine gaýtaraňdyk diýip soraýan. Şol 100 adamyny ýerine gaýtaryp bilmejegimiz. Eger gaýtarmaly bolaysak, onu Ýersuw komissariýatyny ýapaýmaly boljagymyz barada Türk SİK'de men dakladyny oýum ýatyr. Şonuň nusgasyny siziň özüňiziň hem alanyňyzda meni şügelenemok. Maňa dakladyny oý dälle teknik işgär gerek. Teknik işgär bizde siz arana has zerurrak. Demir ýoluň hereketiniň teknik işgäre baglylygyny unutmaň ýollaş Atabaýew. Ýollaş naçalnyk, men siziň ýagdaýyňyzyň kynlygyny düşünýän. Ýöne göre, äli hereketiň garna baglylygyna men siziň ýadyňyzy salmak isleýän. Naçalnyk ýene orada aýtmakçy bolanyny başlyk kontaklady ýollaş naçalnyk. Daklatça päsgel bermedligini haýyş edýän. Ýollaş Elýaw, men size duýdurýan, hereket en son kerek duýdurýan, ýogsam, ýollaş Atabaýew dowam edin. Russiýa suwa mätäç bolman üçin, onu irrigasion şkoluň bolmagyny hemmäňize ma'lum. Irrigasion işgärlerine dürli tekniki şkoly gutarlarynyň, şolatardy demir ýolçulardan emele gelýänine segizlenler. Eger ýollaş naçarlygyň talap edişi ýaly, äli teknik işgär ýerine gaýtaryljak bolsa, onda komissariýatda ikide teknik işgär galjak däl. Demir ýol naçarlygy ýene durup bilmedi. Dedi, näme üçin özüňizi işgär taýýarlaman, özgän kaýyrly diýäňiz? O başga mesele. Başga bolsa, ýygynyň başlygyna bir tapar hasçylyna kaýdy duruş berdi. Ýollaş naçalnyk, tertibi ýene bir gerek bolsaňyz, men size gapyny görkezmäge mejbur bolaryn. Ol komissary özüni. Ýollaş Atabaýew, komissariýatyň umumyň näçe ştady bar? Şondan näçe getenok? 2 ýylmyň öňki ştat 1000 adam eken. Şondan garan häzir diňe 631 adam. Şonuň 100 gowragy bolsa suwjuluk bölümine degişli. Şol ýüzüňde hemmesi öz işini dol oňarýan adamlar däl. Türk SİK öz kararyny köne demir ýolçy işgärleri barada karar Ýersuw komissariýatyna degişli dällip üýtgetmek zerur. Demir ýol naçalnygy ýene durup bilmedi. Has dogry demir ýol ýapmaly utarda. Stoluň üstündäki zaňzaga zyňyrdan Elýaw ellerini gerdi. Bu nähili galyp. Naçalnyk bimamly bir görnüşdigine çaksaldy. Konstantin Sergeýewич, siz oňa üns berip öz pikirini bozmagda dowam edin. Ýollaşlar, ýa-da ştat, alaýtada häzir kadrlar bilen Ýersuw komissariýaty, alaýtada suwjuluk bölümi öz güripini ödep biljekler. Şo şakdakylar oňa anyk mysal bolup bilse gerek. Daşkent şäher irrigasiýasynyň teknik uramasynyň ýolbaşy işgärler bolmany üçin 2 ýarym aýdan bäri suwuryş işini bütünläp bilen ok. Mürdeçöl suwuryş sistematy bolsa ölümeňinde Perovskiýdaky, Kazalinskiýdaky, Çerniýawskiýdaky hem Awlata bilen Daşkent uyezdindäki täze işler teknik işgär ýetmezligi zararly wagtdan ýatyrylmagy mejbur bolundy. Zakaspi oblastyny 50 suwjuluk işgäriniň ýerine diňe 13 adam hiç bir gaýet bilen ok. Tokmak şäherini batan. Çu derýasy, gözel zaýry ýumurýa, ýeraty baskı astyna galyrýa. Teknik güýç ýoklugy derarly. Şol haraplyň ýuňalmakda da asla mümkin däl. Şeýle hop sırşyň üstüne dabynýa.
Komissariýatyň Amederiýa bölümlerinde ýekiz adam bolup, hyýwa jogap käşirgem şoňa ýüklenýär. Bu hora irrigasyonyna ýol başlyk etmek üçin bolsa ýekiz adamym ýok. Atabaýew stakanynyň suwurtlamagy durumunda kimdir biri haýyk seslendi. "Ýollaş komissar, siz agdyňyzy gowur çöp bilen salyp bütün dünýäni gowratdyňyz-da. O bozulugyny salasyny götürmek üçin häziriň özünde gerekli şäher görülmese, diňe topragyň däl. Adamlaryň dodoklaryň kepemek daşdyr. Eýdem, siziň şeýle nähili şäher görmeli? Meniň aňlyşyma görä, ýa-da ilkinji görüljek şäher şeýle. Bütün töwereklerin umumy dekret çykarmaly. Irrigasiýa işgärleri nirede de bolsa, goşunnamy demir ýollamy, baryny ýygyna mobilizlep, şolaryň hemmesini hiç bir mobilizasiýa düşmeli ýar edip, öz işleýän ýerlerini berkitmeli. Sual jogapdan soň Türk komissiýanyň başlygy Eliýaba ýerine galdy. Ýollaşlar. Konstantin Sergeýewiç öz dokladyny respublikanyň obozuluk ýagdaýyny edil aýnydaky ýaly ugrutlanyrdy. Ýagdaý hakykatdan aýrylgans. Obozuluk önüminiň 2 sesse artmagynyň ýerine ýarpy kemelmegi, demligi daryldyrylyp howply bir waka. Ýollaş Atabaýew öz sözüniň bir ýerine "Äger işleme gural işler, goşanany urun işler" dedi. Halk nakylynyň görnähil beýik manysy bar. Tehnike bulmany, irrigasiýa düzgüne salynmany üçin pil palta bilen Tokmok şäherini howpdan gorap bolanok. Goşanany urmadyk aç garnyna gudrat emele getirirlik güýç galynok. Azyň aňy bolmaz ýeren ören dogry. Ýollaş naşarlygyň talap edişi ýaly. Demir ýolun hereketini salplandyrmak, goşun güýjüni artdyrmak elbetde derur. Emma derurdan derur bolan üçin biz şu ýerde gerek deregi ýykarnakyna egermäge mejbur. Şuň günü obozuluk meselesini men erippiň ilkinji garpada edýän. Şonuň bilen bile men siziň ýadyňyza bir zat salmak isleýän. Rossiýada prognoz örenýämin. Rossiýanyň Türkistany galla bilen üpsünlemegi däl, gaýta Türkistanyň galla soragy anyk görnüp dur. Oňa görä bütün zeruriýetden göz ýumyp, ähli ünsi obozuluk meselesini bermek zerur. Şo barada kimiň nähili pikiri bar? Bir wada hiç kimden ses çykmady. Urudzutak şo teklibi gysga söýülmä makuldy. Konstantin Sergeýewiçiň turutlandyryşyna görä, şo barada başga pikiriň bolmagy mümkin näl. Sebäbi obozulugy ölüm ýa diýerlik meselesi. Alaytada şuň günü. Kimiň nähili teklibi bar? Hiç kim teslenmedi. Konstantin Sergeýewiç, belki siziň proýektiňiz bardyr. Bar ýollaş Eliýaba. Gelin onu şoňa gulak asalyň. Garşylyk ýokmy? Ýok. Konstantin Sergeýewiç haýş edýän. Proýekt ýollaşlar. Şojakdaky maddardyny barat. Birinji, äger obozuluk işgärlerini, ilkinji nowatda irrigatorlary, tehnik işgärleri, olaryň nirede nähili işte işlemeklerini garaman, hemmesini obozulugynyň hakyky gullugyna mobilizlen hadap etmeli. Orta Aziýa demir ýol naşarlygy oturan ýerinden laňa galanyny duýman galdy. Onu demir ýol hereketini baglaýmylla. Başlyk ýerindäki jaňjagany zyňgyrdat ýoldaş naşarlyk. Düzgün tertibe boyun egmeni talap edýän. Ýoldaş başlyk, ýoldaşlar. Mena şu adama nähili buýurjagym bilemok, siziň kömegiňizde mätäç. Onna bu zapar Eliýaba oň sözüni galap kesdi. Gerek bolsa, siziň haýyşyňyz bolmady boşatyp bilersiz. Naşarlyk öz ýerine şüýlerine dönen soň Atabaýew dowam etdi. Ikinji, goşunna hem harby idaralarda bolan obozuluk hünärmenleriniň hemmesini bir hepdeme öğretinne obozuluk komissariýatyna göndermeli. Türkistan harby okulunyň komandasy ýeriniň galyp gaýş etdi. Mümkinmi? Jedelleşmek üçinmi? Ýok, diňe şu madda bir berlik üçin. Berligi belki soňundan umum başlar. Meniň ullukan garşylygym ýok. Şoň üçin ýüzüniň uğruny anyklap geçäýsegem kim bolmazmy kaýdyan? Gahrman goşunyň hormaty üçin kadany kim kät bolmagam aýby ýok. Aýdym. Mobilizlerini ýygyny mobilizlemek. Goşunyň gurby üçin hem düzgün tertibi üçin hem on çokly peýdallar. Hem de bolsa, siziň aýdyşyňyz ýaly. Ýagdaý bilen haraplaşmak berur. Goşunnak obozuluk hünärmenleriniň hemmesini birden ýygyna dorandyrmak elbetde mümkin näl. Şonuň üçin men şonu iki bölmek isleýän. Komandir batalyonuny başlap, ýokarky şiinler goşunna galdyn. Meniň öz ýanymdan adalatly hasap edýän belligim şol. Ýollaşlar. Deruriýet näçe güýçli bolsa-da, goşun hataryny bütünlei gowşatmak mümkin näl. Meniň aňlyşyma görä, komanda şunyň teklibi hakykatdan adalatly. Garşy ýokmy? Ýok.
Konstantin Sergeyevich dowam edin. 3-nji. Owa özülkün ermentine mätäç idaralar işgäri ödünne galdyrmak ýa çalşyrmak ýa-da soramak üçin tutulgaly deliller bilen diňe ýer suw komissariýatyna öýlenmeli. 4-nji. Owa özülk işgärlerini paýlamak hem olary gulluga bellemek diňe ýer suw komissaryny degişli. 5-nji. Ähli ýer suw komissariýatyny işleýänler hem täzeden gaýdyp gelenler garby gullukdan hem dürli mobilizasiýadan boşadylýarlar. 6-njy. Owa bozulugynyň hakyky gullugyna çağırlanlar. Azyk owkat hem has terör hareketleri barada ýeňilikden peýdalanmaly. 7-nji. Bir aý möhletini irrigasyon kadrlary ýetişdirýän şkola açmaly. 8-nji. Şu ýokarda görkezlenler barada hiç şerde, hiç şeýle gurrun bolman, hemmetini hökmany suratda ýerine ýetirmeli. Ýoldaşlar kimin nähil belli bar? Ortaý demir ýoluň başçylygyny bu tapar kady boýunça gaýş etdi. Mümkinmi? Aýdyn. Köne demir ýol işgärlerinden ýer suw komissariýatyna ýüz adamyň baryny ýaňy ýoldaş Atabaýew öz daklaryny aýdyp geçdi. Mesele ören ähmiýetli bolan üçin goý, şol ýüz adam öz ýerine galsynna. Demir ýollar häzirki işleýänlere azar berilmesin. Demiri, siz meseleni barlaşyk bilen gutarmak isleýärsiňiz. Başga şeýle ýok. Konstantin Sergeyevich, siz oňa nähil garaýaňyz? Atabaýew kine ýylyr söýledi. Şu ýerde bir anekdot men ýadyma düşýär. Bir wagt şäherli bir jerçi ýeşak arabasy bilen şele oduny gidipdir. Bir görse bir çöpüň düýbürine bir towşan ýatan eken. Zarsu onuň balkylýan ullukan gözlerini gorkup arabadan sakka taklap durdy. Sanrok ses bir oňa habar gatypdyr. Bakyrawöz. Sen maňa degme. Menem saňa degmäýin, inneki edimdi. Bala çağılaňa bir gary biýem getirip berýin dipdir. Ýoldaş naçarlyk. Hiç bir zat wada bermändiňe senem degme, menem degmäýin diýe. Mesele diňe maňa bagyl bolsa ýoldaş naçarlyk. Men senin wagonuňyzy öz eginim bilen etekleşmäge häzir. Men özüm üçin näle köpçülik üçin, şolatarda sizin işgärliňiz üçin azy galadyn diýen. Şonuň üçin tenik işgärler barady. Ýetatan men sizden hantamasy demätäç. Ýer onu. Başlyk oň soňky gaýtagulna sızamady. Ýoldaş naçarlyk. Meseleni has oňuny diýana dälsiňiz. Bolmanna sizin özüňizi ýa 5-3 tany naçarlygyňa kim ýerinde oturuyor diýäsiňiz? Meni dürli hengden gopmaga ýoldaş başlyk jogapkärlik mejbur edýär ahyry. Başga kimden ähli bellik bar, ýokmy? Onda ýer suw komissariýatynyň hödürlen teklibini sizin garamaňyza goýýan. El galdyrmaga elbetde hazat ýok. Kim garşy? Kabul edilýär. Demir ýol naçarlygy aýagy üstüne galdy. Demir ýol hünärmenleri ikäbi ölmek meselesi. Öz işgärleriňizi bölmegi, düýrlemegi biz sizin özüň tapşyrýar. Ýagdaýyň agyrlygyny nazara alyp, goý iki adamyň işine bir adam emel etmäge çalışdyryn. Başga mesele ýokmy? Onda sagulun. Demir ýol naçarlygy ýygnakdan çykyp uranlaryny da Atabaýewiň gulugyny kamata getirdi. 22-nji baş. Gurultay günlerini. 1920-nji ýylyň sentýabr aýynda Daşkentde howa adatdan naşary ýakymlady. Bir-birini meňzeş hoştap günler bulutly howada şadyan dogup ýaşýady. Ne gije sowukdy, ne de gündüz yssydy. Meýwesini berip guturan baglar uzakdan gelen atýary argyn görüntüdi. Göýök ýapraklary entek solmanly. Dekorativ agaçlar, alaýtyda ruhy beren syýrdam direkler al asmany ýyl bulýady. Ýene guşlar şol görnüşi, şol howany öz dillerini wasp edýärdiler. Köçelerde teýle diýen gelmediler, entek ýuko geýimdedi. Güppü donlar ören filçeň usurýady. Jaňly paýtugunlar, ýukly arabalar, eşekler bolsa köçelerde garynjy ýaly gyrmyldaýady. Dürli ýemişden dowal göýök bar, alaja satyjylardan hyrynly kyn dowludy. Bazar adamlaryň egneşikler ören dürli bolup, gurama kürtä çalym edýärdi. Täze geýimli ören filçeň bolup, köpsününki yamally, käbiriniň ýöňü köýnüň etegi aşyklyň etýär sallanýady. Köýne şinelliler de usurýady. Bazar ören şowgunlydy. Ýöne göli, düzgün tertip öwürlik däldi. Hapa podumly duşda dargap ýatyrdy. Elini yüzüne dokup, gözünün gytagyny aýlap ýörenler, käbiriniň kidegine girýänler, netijede gaçyp kogulaýan, wopun turýanlar da ýok däldi. Bazaryň kenaryndaky gadynlarda buryan çorbanyň haýsy etdenligini, kepkirin agdyrlayan palogun haýsy ýagdalyny terjermek aňsady işdäldi.
Alıcılar kiýsemdäki pul aljak haridyma ýetsekmi ýokmy diýip oýlanýan ýaly. Suruklar pes göründü. Günlük girdicilerine gondiyan jersilerin keyfi ören sazdı. Olaň azygyň, haridyn gytlygynyň peýdalanyp birini iketmägim tilýadylar. Iki günden bäri bolsa Daşkenin köçelerini. Alayta şol bazarda üýtgeşik geýimli, üýtgeşik adamly köpelýärdi. İki sany syýynşy boş kapada söýünüp bazar jemindesin syýynýardy. Olaň biri kellesi ardyran käşir ýaly takyr. Göwresi garpy ýaly togulak bolup, beýlekisi ala tahyýary inşemek ulyň adamdy. Olar kä ýüzlerini sıtyp bir-birine iýgenişlik araýardy. Kätede jäjek tapan ýaly çykyrdaşýardylar. Toglanyň murtlary pişke ýaly, gyrsuw sakgaly, sotga ýaly, ýegini gyrmyzy donly, kellesi mähnet telpekli. Nämedir agtyrýan ýaly töwrüni garanjaklap ýören adama gözü bilen toglak haýykdy. Bu kim? Inşemek oňa hemaýan jogap gaýtardy. Kimden göreň okmy? Görenmişiň soraýan. Goňşymy türkmen ahyry. Türkmeniň kime goýun bergesiniň baryny bilen okmy? Bilýän diýip, ol öz goňşyny seredip bilgirdi. Gaýgy Atabaýew ýanyna ýollaşy bilen şo bazara aýlanyp ýördi. Onuň elbetde başynda telpek egine don ýokdy. Onuň başy açyk, egininde gyşyk ýakar göýük köýnek. Aýagyna otür ýerine hem dyýdaryna gara gaýşdy kelen goňur balak hem sallat ýadyk bady. Gaýgy şo bazara şennan Muhammed Atabaýew filenem aýlanýardy. Käte şo bazaryň kenaryna çaýhanada oturup palaw ýeýänlerini, töwereklerini bolýan gurrunlary diňleýänlerini. Göňüllerine bolmasa dyn zalyp gaýdanlaryň ýadyny saldy. Emma häzir onuň ýanyna Muhammed Ulu ýokdy. Onuň ýanynaky Zakaspe Obel Revkomunyň başlygy Sari inşemek agras ýetdi. Şo iki syýynşynyň gurruny birden ka olan gulagyny ýyldy. Şol gurruň ähen olary gylyktyrdy. Olar şolaryň golaýlaryna durup, goýa öz aralaryna pysyrdaşýan kişi hökmünde şolaryň gurrunlaryny dinlediler. Togolak sowany dogam etdi. Bilsen kim? Sen kelläň ýalaňaçlygyny aňlany üçin. Sana feýle getirin olaýmasa. Togolak oň egine patyra durdy. Sen meni bu sapar tutdyň. Ýeňserinden guyrugy sadlanyp ýatan tilki telpekli, mawy 5 metli, ýasy ýüzli bir adama garap Togolak "Bu kim?" diýip sorady. Onuň gazak gardaşlygyny telpek habar berip durmaýarmy näme? Men oň kellesini näk tilki guyrugy näme üçin diýip soraýan. Mene dogry on şokly düşünip baramak göli özüň ýaly bazar jellaplarynyň hilesinden sapatyp gutulmak üçin götürýän olaýmasa. Ah, sen ýeter köse diýip Togolak öz gurrunlyşyna iýgenni. Onuň duşundan depede gara gotozly, etegi gara mahmally, semmek ak kestelpekli, egini uraýany mahmal donly, selçeň sakgallyp bir geçdi. Togolak oň gözümledi. Bu kim? Alydaň aňyrsynyň gelen gargyl gardaşlygyny. Onuň depedine haýbatly gotozundan aňlaýsan bolmaýarmy? Elbetde Said, sen meni şeýle tüntürýän. Onu näme soraýasyň? Kimin gaýdy milletleriniň anyklamaň näme aýby bar? Döşler açyk Fergana ödökleriniň, Ullukan selleli Pamir täzikleriniň kimlerdigi olar kimsiz aýanny. Emma takyr kelle Togolagy bir zat geň galyrýady. Olar gurrundaşynyň böwrüne dürtdi. Üýtgeşik adamlar iki günden bäri durduýsa köpelýärler. Sen bilgir bolsaň, şoň sebäbini aýt. Sen kommunistmi? Kommunistmiň goňşulymda da ýok. Sen onu näme soradyň? Iki ay bunun olur. Kommunistlerin arasında bolan gowa jenjeli sen eşitmänmidin? Takyr kelle özüni köp bilmiş, görkezmekçi boldy. Aras kuluflaryň belent mertebeden agdarlanan bilýän. Näme üçin onu bilýärmi? Togolak iki günni gördü. Belkim para ýeri üçindir. Ýok, beýle däl. Edim näme üçin? Olaň dawa jenjeli meslek barady. Meslek? Meslek diýäniň mezhepmi? Hawa mezhep? Togolak ekgeldi. Sen nähili gurrun edýäsiň? Dinsizleň arasynda da din dawasy bolarmy? Sen nähili istesen şoň geldisin. Raskulov hem şol eýerjeňleri Türkistanda millet ýok diýdi. Takyr geldi. Allahu ekber diýip ýalaňaç eňiň sypylady. Eýsem biziň ýank görünmedi, synlanmady. Ýan türkmenler, kazaklar, gyrgyzlary, özbekler ol kim hasap edýär? Türk. Al gerek bolsa Türkistanda türkmen, özbek, gyrgyz, kazak diýen millet ýok. Şülkede ýaşaýanyň bary türk. Şolaň üçin hem Türkistanda türk hökümeti, türk partiýasy bolmaly diýip dawa etdi.
Eýsem men kim? Men diýip öýe gurtunurdy. Raskulowyň aýşyna görä sen türk. Togalaň ýumrudy güllü. Men eger şol adamyny gören bolsam, men özbek diýip oň ogurduny bererdim. Dara ýagdaý bilenip, iňçemi adam oň eline ýapyşdy. Togalak adam göwünsiz ýylgyryp, özüni dürsänden soň ýene sowal berdi. Eýsem olary tagtdan agdar taşlandyr kimler? Türekulov, gaýgysy sen başgalar. Töregul, ýagşa deken. Gyrgyz bolsa gerek. Gaýgysy diýäniň kim? Türkmen. Gaýgysyz. Türkmeni girişýän adeken. Ýagşy. Öýe gaýgysyz bolsa, beýle gowalar oň näme işi bar? Men aňryşymy görä. Senin hem men gaýgaly adam eden üçin mi käýdýän? Berekella onu gaýgysy ýer adam eken. Öýe barada gurrun diňlemek gaýgysy elbetde gelişkillerli. Şonuň üçin ol ýadym urmakçy boldy, emma sar onu saklap örentek. Ýygyny gulaga salyp pişirdi. Milli duýgusy öýüni gaplap bolan üçin takar kelle türkçülere bir gargady. Onun soň öz gurrundaşyna ýene sowal berdi. Sen bu zatlar nigiden bilip ýördiň? Men gardaşym şolaryň arasynda işleýär ahyry. Sen hem bu zatdan habar bolsaň aýt. Büyük töşük adamlar näme üçin ýygnanýarlar? Şuny aýyň näçedi? Şuň Recep aýynyň 10 okudy. Ýok, Urus aýynyň. Orta aýynyň. Ol barmaklaryny ýumby başlady. 11 diýdi. 11 bolsa. Ertir Urus aýynyň 12-sinde olaň gurultaý açylýar. Gurultaý? Awa. Atabaýew öýe ýollaşy bilen bile pişirdaşyp bitdi. Görne helgen gurrun. Halk kim zatdan habardardyr. Taýymda gulak gwadylyň dogurdurdy. Partiýanyň gurultaýyna gelen wekil hakykatdan da känni. Dürlü geyimli, dürlü görnüşli adamlar ullokan zaly hyrynlykyny doldurýardy. Türkistanyň partiýa guramarynyň arasynda bolup geçen çekereşikler o wary netijesinde 5-nji gurultaýa Türk büro hem Türk komissiýa ýolbaşçylyk edýärdi. Türk büro RKBP-niň Merkezi Komissiýasynyň syýasy bürosynyň kararyna görä 1920-nji ýylyň iýul aýynyň ahyryna guruldy. Awust aýynyň oblastlarda, uýezlerde bolup geçen part konferensiýalar hem gurultaýlar ensemi ýetmezçilikleriň, ýalňyşlyklaryň üstüne açyp emel edilmegi derwaý satlary gurultaýa teklip edipdi. Türkistan Kompartiýasynyň 5-nji gurultaýy deň kommunistleri däl, äher halky gowzularyň salýan çylşanyny bir wagtda çağırlypdy. Türkistanyň Sowet häkimeti berkarar bolsa-da, köp ýerlerde heniz oňa garşylyk dowam edýärdi. Öýran hojaly dikeltmek üçin bolsa derwaý şäherler görmekdir boldy. Respublikanyň baş edaralaryny ensemi wagt eýlen milletçiler bolsa, türklük dawasy bilen baş garaşdyrýardylar. Türkistan kommunistleriniň aňy heniz elbetde ýeterlik däldi. Milletçileriň hay-howaý sözlerini meýil edýänler de känni. Emma milli mesele gelende, olaryň ensemi kommunistleriniň kommunistligini unutup, hatda prezidiumda öz milletleriň wekilleri teklip edýärdiler. Gurultaý wagtdaýyn komitetiň dakladyny dinledi. Daklasy Türekulowdy. Ol pan-türkçüleriň, milli gyşarjylaryň ýalňyşlyklaryny, ähli deýleri şunnakay tutulgalaryny suratlandyrdy. Olaryň tasdiklamagyna görä, şu oturumlaryň içinde men uruslardan ölgüsini gözüne tutýan. Hiç bir millet ýokdy, hemme türkmüşün. Galan 4-5 adam zewu aýagy üstüne galdy. Men gadak, men özbek, men türkmen, men garga, men orta täjik. Galyň içinde gowzulaňly gowa köpeldi. Başlyk merakanda oradan köçelip daklasçyň sözüne mümkinçilik töretdi. Emma galyň içiniň pışyrdygy wagt öle ýatmady. Galla ýanaşy oturan gargyz bilen özbek bir-birine şiňerildi. Ak köýnüň üstünden ala guşak-guşagynyň löýüşi açyk daýy bir ýanaşygyndan sen kim? Sen nip pişirdi. Oýa gursagyna barmak bilen bir näçe dürtdi. Men gyrgyz. Meniň dede babalarym da gyrgyz. Meniň bala çağlarym da gyrgyz bolasy. Sen kimsen? Men özbekmen. Maňa karaň. Men özbekmen nip häzir bütün dünýäge jar sarasym keledi. Olaryň ýeňsizinde oturanlar başga ýylyp pişirdi. Ýynsa murtly biraz goturoka adam öz goňşuny ynarmakçy boldy. Men gadakmen. Raskulow da gadak bit. Onuň ýanynaky başy jamyrykly ýigit başyny ýakady. Ýok, Raskulow gadak däl. Gadak bit, gadak. O ýetim esken.
Ulus demir ýol işçisi onu öz himayatyna algan, okutgan, ahyrda şonuň kyzyna öýlengen. Emma ulus bolmagan. Ol öz maňryny bitikledi. Ol gadagyň diňe başça açkan. Olaň pişirdilary, ýeňselerini näk goňşularyny yaramadyk golar şemelli. Olardan biri öz ýegenjini pişirdi öyle elbetde. Sen öz jedelini belki köşe açkanly dersin. Şo pişirdiler elbetde özünden özü emele gelmänni. Daklasçynyň sözü olaryň milli duýgularyny oýandyrypdy. Münbere sık geplen delegatlar Wagtlaýyn komitetiň işine Daklasçynyň sözüne laýykly baha berdiler. Gurultay partiýanyň öňkü bozulan komitetiniň ýatyrylmagyny, Wagtlaýyn komitetiň hereketini, milli gyşarjylar, şovinistler hem Türkistanyň ýagdaýy barada, RKBP-niň merkez komitetiniň kararlaryny şowgun dil sarpyşmalar bilen makullady. Gurultay kän meseleni orta atdy. Sowet häkimetiniň hem Türkistan Kompartiýasynyň wezipleri, sud reformasy, tanpy görüş, yerli halkyň medeniýetiniň göterilmegi, bir ýerden göçürilip getirilip, ölçeksiz ýer berilen daýhanlaryň öz dähmetleri bilen işlejekleriniň artygyny almagy, ýersiz hem az ýerli daýhan dähmetkeşlerini ýer fuly düşünlemegi, kulaklary syýasy maksat taýdan gasmak syýasatyny ýöretmegi, Sowet hem jemgyýetçilik guramalarynyň anamsy adamlary filtrlemegi, garyplary baýlaryň täsiriniň salatyny boşaltmak niýet bilen saýul koşçy guramasyny düzmegi, giň mesberdi, giňeşe goýdy. Şol meseleleriň her biri barada hem olary nähil alyp barmak dogurdy, dürli pikir ýüze çykdy. Emma şolaryň hiç biriniň üstünden ätlep geçirip bolmajy anyklandy. Şolaryň hemmesi çözülmegi, amala aşyrylmagy talep edýän derul meselelerdi. Türkistanyň kolonizatorlyk guruhy bilen zäherlenen kommunistleri, merkez komitetiň ygtyýaryna iýermegi, Türkistany tejribeli kommunistlerden köprek şagyrylmagy gurultay täze taýip ödretdi. Yerli halkyň syýasy aňynyň berkemegini, milletçileri hem şovinistleri dargatmaň aýratyn ähmeti bardy. Şeýir aýgytly şäheriniň özü bolsa, Türkistanyň urus proletariatlary bilen Türkistan dämetkeşleriniň arasyndaky agdy birligi, dostluğu hassa asnaşdyrjakdy. 5-nji gurultaý Türkistanyň partiýa gurulşynyň gönü hem aksam ýola bakan özgürüş döwür diýip atlanmak mümkin. Türkistan 9-njy Sowetler gurultaýy hem 20 sentýabrda Daşkentde açyldy. Gurultaýda oba uzurluk barada daklad eden Gaýgy Atabaýewdi. Onuň daklady esasan Türkistanyň huzurluk meselesini degişdirdi. Oba uzurlugyny dikeltmek baradaky gurrun delegatlary aýra tyngylyklandyrýardy. Suallaryň sany bolmaýşy ýaly, geplemek ýazdanlarda ýüze terrorýardy. Her bir delegatyň nutky öz oblastyna, öz uýezdine degişli bolup, ýagdaý suratlandyrmak bilen olan her bir ullukan talep edýärdi. Partiýa gurultaýynda Türkistanyň milletleriň aragatnaşyklary asnaşykly ýaly duýulan bolsa, häzir bir milletiň ikinjisine ýegenji, närazylygy da ýüze çykýardy. Derýanyň ýokaryndaky oturan milletiň şu ağların döwürde aşağınaka deňlik bermeýän barada şunnaky gurrun diýdi. Yer gaty bolsa ýokuzdan görün akyl boýunça halk huzurluk ýagdaýynyň yaramazlygy iki milletiň bir-birine ýegenmegine çendeltilýärdi. 9-njy gurultaý Türkistan ASR-nyň 6-njy gurultaýyna kabul edilen konstitusiýasyna täze özgörüşler girdi. Şol özgörüşleriň has görnüklühidi Türkistan Sowet Respublikasynyň RSWSR bilen aratnaşygy baradady. Rusiýa Federasiýasyna girýän Türkistanyň hak hukuk ýagdaýy berilendi. Şoňa görä Türkistan Awtonom SSR-nyň konstitusiýasy milli territorial bölünüşi anyklaýardy. 9-njy gurultaý Revkomy ispalkom bilen çalışmagy, o bolarda häkimetler guramagy, halk huzurlugyny dikeltmegi hem yer fuwarda kanuny kabul etdi. 9-njy gurultaý Türkmensiýiň başlygyna Türakulowy, Türk Sav Narkomyň başlygyna Atabaýew saýlady. 20-nji baş. Hemişelik gollaş. 1920-nji ýylyň dekabr aýyna çağırılan ýaly Russiýa Sowetler gurultaýyna Atabaýew delegatdy. Döwür halk beýfidine görä ýetýänne, gör nähil ajaýyp işler ýüzükkä. Beýik halkyň ykbaly çözülýän beren gurultaýa Sygyr Çopanym delegat. Saky, Çopanym meýil haram diýen nakal öz manysini ýitirip barýan uruşemeli. Gör nähil ajaýyp döwür.
Dünýäniň altydan birine akla gelmek özgörüş döreden beýik Rus halky bilen bilip bakny ýurdun. Bir günjünni emele gelen gelmäni, bar ýok bilinmeýän, hiç bir zadyň alyndan däl sygyr sopanny watany ykbalyny çözmäge diň hukukly. Dünýä taryhy boýunça iň beýik bir adamyny öňkü sygyr sopan görüp de biljek, diňläp de biljek, hatda sonra sual berip sözleşip de biljek. Şeýle özgörüş bir garanyna bir hili düşýäli. İkinji gedek heredenle bir hili erteke salmedi. Emma ol hakikat. Türkistan delegatlary bilen bile barýan Atabaýewiň aňyna şol oýlar onlarça gerek gelip geçýärdi. Onlarça gerek hayran galýardy. Ol öz şüghetini kim bilenne anyklap gelýärdi. Ol öz gowunsyny kim bilendir paýlaşyp gelýärdi. Gudraturyny elhepiz eginni girar diýenýäli. Lenin'e garanlyk ol özüni mektep okuwsy sagaz kadar edýärdi. Ýöne görün geňirgäre hajat ýokdy. Beýik Rus halkyny aýak üstüne galdyryp, dünýä taryhyna deňi taýyp bolmadyk rewolýusiýalardan şu beýik adam, hiç dadyň alynyň dälleri de iň ýokary derejege göteripdi. Şolardan bir bolan gaýgysy, inni aýak gelen, baş açyk sopanny mektepden kowulyp, aýdy derme ölgedýän mollumdy. Hojaýyny yaranma çalışýan kantora işgärde bolman deň hukukly Sovet grajdany. Türkistan Respublikasynyň başçylygyny. Olanyň özüniň diňe bir ady bilen näle, özüni alyp barşy, edýän işi, tutýan orny bilen beýik Lenin we mälimdi. Lenin bilen arada gösköni telegram hem hat gatnaşyklar dowam edýärdi. Partiýanyň hem Sovet hökümetiniň ýol başçylygynyň käýigen köpülen suwatda bolsa fagul alýardy. Beýik Leniniň Türkistanyna bil baglayan adamlaryň esaslaryny biridi Atabaýewdi. Şonuň üçin Leniniň oňa kyn sowallar bermegi, anyk sowaba garaşmagy, ulu wedipleri goýmagy mümkin. Atabaýew eýdem öz ýoldaşlary, öz eginleşleri bilen bile dabaraly toýy barman, her ýagdaýa, her minuta aýratyn baha berip, ägirt meseleler çözüljek belen geňeşe barýardy. Gurultay Sovet häkimetini ýykmak isleýän imperializm hem kapitalizm dünýäsine zar burup, hozurluq salatyny dikeltmek barada çynnaky şäherleri görmeli. Delegatlaryň wedipleri adatdan naçar jogap berdi. Şonuň üçin Atabaýew minutuny biderek sarp etmän ýoly işleýärdi. Sovetler Russiýanyny Türkistan tutýan orun epesli bolan üçin meselem şonsody. Ýol we Türk Sikiň başlygy Tyrakulov hem işleýärdi. İkide bir wagony bolunur üçin olar käte bir-birine piýas gelýärdi. Oslowy bir çagda Tyrakulov oňa gaýgysy diýip gaýgyrdy. Gaýgysy näme çagyra boldy? Şuňur pikirde bolan üçin ýalta tereden duýman galdy. Şonuň ýal tereden ne? Gaýgysyň ullukan gözleriň agy köpelýärdi de bir hili hyýrly görünýärdi. Tyrakulov özüniň gyýyk gözlerini süzüp "Näme beýle algylýar şiňerdiýäň" diýdi. Gaýgysy ýelinde garamyny taşlaman oňa iýgençlik garady. "Ýa-ni menden näme isleýärsiň?" Tyrakulov ýeterlik gün oňa degeti geldi. "Gözüň süzüp otursaň meni asal irkiläýdim kaň öýtdim. Men näme irkilme hakym ýokmy? Galamyňy alkymga diýräpmi? Oň hey saňa daxily barmy? Sen ýatsaň men tursam, iň ýagşy. Sen mırlasaň, men öz işim dowam etsem. Bir wagonyny ýaşap, her kim öz başda kerek etse, aramyzda anarkiýa döremezmi? Sen özgän keýpini goýup sesiňe bat bersiň, monarkiýa salmedy. Näme diýsene gaýgysy? Kelläňe agram kän salsaň, diýdiň yskyň gaçar. Türkmenleriň başy ýylaýdy. Akylly başyndan, akmak aýagyndan ýadardy. Bollum men başyma dana. Senin ýagşy ederi iş tapmayan bolsaň, keýpin bolup bolsa gel bir ýumka içelli. Ýok. Onu näme maňa piýas gelýär? Görezin kagly şüýlenip galmanyny heder edip, sen günsoň başga bir ýany çekmek isledim. Nire? Ana teret. Tyrakulov elini penjere baka uzatdy. Ýerinden turup gelen gaýgysy penjereň agdyna baryp garanyna daşarda gar torgoýlap ýagýardy. Ýeriň ýüzi ak ýorun ýapylan ýaldy wagty. Ömürlük ýaşyl sasnalar, ýol kolardy. Agar ak ýukasyna ýegişelip oturdy. Rus tokoýy. Görnäýär ýyl gödel. Oňa jogap gaýtyrman ünsüň garaýan gaýgysyň gözüne ennigan ak görnüş ören görünýär. Gar Türkistany ýagýardy. Ýöne bir köprüň suwatda giýjesini ýagyp gündüzüne ereýärdi. 3-4 gün ýatýan gar ören kelseň surýardy. Emma Russiýanyň üst-üstüne tepelenýän garynyň bolsa, 6 aý ferrýan oňa mälimdi. 6 aý ismege dolunmak, 6 aý maly elden ýdirmek elbetde taňda işdäli. Ýöne görün, uzak wagt baslygyp ýatan, siňnit bilen siňýän gar gaýgysyň aňlyşyna görä
yerin zanydy. Gar eremegine mähetler göwet maýta bolup galýady. Kitaplardan alýan maglumatyny hem eşdişine görä, Russiýada buğday forma hazat bolman, ekdiň utordygy. Tomas bilen güýdüň arasynda baryp haltaň agyna saýmaly. Türkistanyny bolsa saňap ýatan fuwsuz ýer bir owuşda hasyl bermeýärdi. Oňa görä ýagmyryň her damjada buğdaýyň bir dänetine barabardy. Şonuň üçin torgoýlap ýagýan gar onuň gözüne bereket bolup görünýärdi. Suwsuz ýerlere suw ýetirmek barada agyr oý üçin oturan gaýgysy, şol görnüşiň belli bir bahasy ýokdy. Çurakulov Türkistanyň umum ýagdaýyndan kimsiz habardar bolsa-da, Alatawyň gary büýüldün oýuly ýatýany, Gargystan zarlaryna hem Assyk köli öz goşandyny bol elin gatýany üçin suw gıtlygyny gaýgysyň syzyşy ýalsydymýardy. Türkmen topragyny ekren buğdaýlar ýaňy dänilemäge durany, gurukluk ýararly käbir ýyl samyn bolup galýany. Mallaryň guýlaryň başyna gyrlym berýäni gaýgysyň hiç wagtda gözüň önüne gitmeýärdi. Şonuň üçin suw arada ony hiç wagtda rahat goýmaýardy. Ol ýödüniň iýişli wagtynda, iýişsiz wagtynda Amir ýanyň suwuny näme hillik bilen peýdalanmaň pikirini diýdi. Ol häzir gurultaýda şo barada mesele goýsam näderkä diýip oýlanyp oturdy. Şol görnüş hoşuna gelen gaýgysy indi Türkul sowal berdi. Russiýa tebigaty sen hoşuna gelýärmi? Men seni şoň üçin aýagy üstüne galdyrdym ahyry. Rus halkynyň göwrüminiň giňdigine, seňin sadalygyna, ananjaňlygyna, ýer-ýerine gaýdusuzlygyna hem hyýrsyzlygyna mene şu tebigat adam täsir edýän käwedýän. Sen goýudylygyň, ägmizligiň näme, türkmen güneşiniň gyzgynlygy üçin näme? Senin tiz pähmilligiň esen bir şu derýasyň saslakýany üçinmi? Şu gözi. Olar ýol uruna bir-birine diňe göwnäçmek üçin päskel berýärdiler. Şunnakay işe o pikire gerek gelende bolsa, dostlar maslahat darkaly biriniň ýetmegini ikinjisi doldurýardy. Türkistanyň ilkinji bolşewikleri hakykatdan da bir-birini dogundan inaýy berýärdi. Bir-birini tanamayan adamlaryň häzir bir-biri üçin zanlaryny ayamayanlary elbetde tötänden däldi. Şol fap adamlary Lenin partiýasy şeýle ruhly terbiýelepdi. Türkistan delegatlaryny Moskwa dabaryla garşylady. Atabaýewiň Moskwa diňe birinji gezek barşydy. Ol Moskwaň diňe kitaplar üstüne bilýärdi. Ýa-da bolsa gözel Moskwa oň gözüniň öňündedi. Dogry Daşkentde de adam az däl, emma Kazan wagdalynyň adam edil ýere gurt düşen ýaly. Bir-biriniň goluny ýapyşyp ýöremeseň, bir-birinden adaşmagyň adam tokoýunyň içine ýitip gitmegen geň däldi. Owanyň sowguna garaman, köselerde de adam hyrynly kynny. Güýçli aýag özüniň törpülü dil bilen ýüdüňi ýalaňaç innamyny ýalaýady. Agdyňdan çykan dem çalymtyk tüsse ýaly buğurýady. Şol bu sakkal murtlarda düme buğdaýlanýady. Şol aýagyň täsiri bilen bolsa, gerin gyýlaryň ýaňaklary garrygadan nar ýalgydarýady. Sowetler ülkesiniň paýtagty Moskwa Atabaýewiň hoşuna geldi. Ýöne görü. Moskwa dokluk däldi. Köşelerdäki ondan oňa ýumluyan adamlaryň çolpularyna kändat ýylýan ulaşymellerdi. Ellerdäki korzinkalar, torlar galapin boşdy. Azyk magazinlarynyň agyllaryndaky üwmeleň bolsa ören känni. Delegatlaryň her birine, her gününe iki kelek pişme ýaljak gara çörek berilip, işdälerini bir ýandyrmak üçin jüýlerine bir gysym gowurga goýulýardy. Leniniň galla kömegine edin. Ruh dogundlaryňyz şüýül siziň kömegiňizde mätäs. Mümkin bolýuja köpräk göndermäge çalşyň diýen telegram bolanyň hatlaryň synnakay manetini Atabaýew jübüsine gowurga goýulandan soň has aýdyn gözetirdi. Türkistan delegatlarynyň arasynda öňkü Zakaspiýa frontunyň komandaşy Sergey Prokofyevich Timashkov da bardy. Gaýgysy eliniň aýagyna gowurga däýenlerini oňur köp näme diýip sorady. Sergey Prokofyevich onuň soragyny geňirgen ýaly ýylgyrdy. Bu meniň düşünüm, siziň düşünüm täzelikdir. Biz muny Zakaspiýa frontunda da tejribeden geçiripdik. Ýok, men aýtmak şol model. Konstantin Sergeyevich, biraz oýlanma mümkinçilik berildi. Masalyň manysini aňlamak mümkin. Emma siziň ýüregiňiziň gizlin syryny aňlardan men ejit. Sergey Prokofyevich, men siz türkmen hasap edýän. Men millet dawamyň ýogy semmälim bolsa gerek. Gelkimiz häzir türkmen bolup söýleşeli. Ören hoşal. Rus halky görnäýär islamly. Düşünýän. Konstantin Sergeyevich, ol namysyny ellerine derenden, janyny hoşlaşanyny iwaly görýär. Eşiginiň ýyrtyklygyna, garnyň açdygyny garaman Rus halky beýik maksat uğruna dünýä ýaň salýar.
Men üçin elbetde oňa ýöre däl, ýöne türkmen görüp sözleşýänini üçin aýdyp biljek Rus halkynyň tebigaty şeýle. Gaýgy halik ýokdunlyklerini. Rus halkyna şöhret. Beýik maksat uğruna bil baglanan üçin ölçegülüjülügüne, guroklugyna garamazdan diýişleriň arasynda şaýyrlayan Rus buğdaýy tükönükse gurup berýärdi. Ol ikisiniň gurrundan habarty Nikolay Andreevich Paskutsky gaýgysyla gözümläp, "Şagyryp döwrüň gödüňine gelýärmi?" diýip sorady. Gaýgysy oňa ýödüniň şuňgur duýgusyny ma'lum etdi. Nikolay Andreevich, "Men fantaziýasy däldigimi sen özüň gowulýandym. Beýik halkyň adatdan naşar kyn ýagdaýda park goýmaýanyny göremdi. Dünýä taryhynyň adamzat bagytyna görä degişýäni men gözümiň öňüne gelýär." Nikolay Andreevich oýuny salyp aýtdy. "Konstantin Sergeyevich, şu parky fantaziýaňyza men göwünim bolmasa nişanany tozdy. Bu tapar makulaňy da howul. Delegatlaryň arasynda şeýle gurrundy, döwrüň akymyna görä gidýärdi. Gaýgysy häzir hemmeden artyk dabaraly gurultay. Giň ülkäniň 2,5 miň delegaty bilen duşuşyk, hökümetiň hasabaty, Alaýçyda Vladimir Ilyich Lenin gaklandyrýardy. Olaryň bilen hat gatnaşdy. Priamoy provoddy sözleşdi, heni diýdin görmänmi. Delegatlar Kreml köşküne toplanýardy. Gadal ploşdyň üstü hem Vasily Blajenny buthananynyň gapdary bilen Kreml derwözüne girýän adamyň her biri 100 miňlerçe adamy ykbalyny öz beýinlerle alyp gidýärdi. Olaryň hemmesi şol ykballaryň ykbalyny halklaryň serdaryny tapşyrmakçydy. Aýadlygynyň şöylesi buthanlaryň altyn gümmelerine düşüp köşküň içini ýalpyrly doldurýardy. Şol köşküň içinde siýasat üren ýakymlydy. Top padşahy hem onuň okunya hilap etdi. Zaňlaryň padşahy türkmeniň öýüne kuwatdaşdy. Onuň ýere gaçanyna uçan ýeri edil öýüň gapsyna salyp edýärdi. Gaýgysyň göwünde bolmasa, şonuň içinde garyp bir huzurlyk ýaşapdy biljekdi. Ol bir garşy galynlykdaky zaňa soýun nirden getirdilerke? Alaýçyda munyň esasy ustoz gasabym däl. Galypy näme hil garip oýlanýardy. Atabaýew öz ýanynyň Kreml Rus arkitekturynyň çeperçiliginiň ödünni öldürýän. Ödünün göderligi bilen Moskwa bele görýän deňsiz taýsa bir gowhur diýen karara geldi. Gurultay Kreml köşküniň ulgalyna açyldy. El delegatlaryň, şoraň içinde Atabaýewiň hem köpden bäri arzu edýäni Vladimir Ilyich Lenin Halk Komissarlar Sowetiniň işi barada daklat etmek üçin tribuna çykdy. Şoňun el sarpyşykda alýanlandyrýardy. Ýaşagyn ýoldaş Leninin hoşawat festler ýanlanýardy. Şol festleriň has şaftlara belki gaýgysyň kolandyr. Emma festler täze tapşan goýun göz türsününki ýaly bir-birine ulgaşan üçin kimiň sesiniň nähildigini seljerim mümkin näle. Leninin söze başlamagyna şoňun el sarpyşyk ulak wagtlap mümkinçilik bermedi. Ýoldaşlar, men hökümetiň daşky hem içki tiýaty bar daklat etmeli. Dymdyr zalyň içinde Vladimir Ilyich'in ýakymly dedi ynamdary ýanlandy. Diňçiler ýütgümen, daklatçynyň birje sözünden tutdyrman, aýratyn ihlas berdiň dediler. Leninin sözüne umumy gurrun ýaly, ýöneköy diňdemegem hiç mümkin näle. Ol zalla koturunlaryň barynyň diňe görejinäl, ünsünne tribuna süýläpdi. Ol bolup geçen ýa bolýan datlary, wakalary ýöneköy gurrun bermän, her o meseleni teoretik taýdan kanunlaşdyryp, delillerle berkedip, ägirt bir meseleni düýürmeklep, oňunça gatyp edilýän wakany gerek ýerine uruldyp, gollaryny galgadyp, dümlüşe gözgedirip zanyp söyledi. Günmatar Ýewropa. Deňer günmatar Ýewropada däl, kapitalistik ýurtlaryň gasmagy hem mezur etmekleri derarly. Polyak pameşikleriniň hem kapitalistleriniň uruşy nähirlik we biziň boýnumyzda dakanlaryny elbetde hem mäňiz bilýändiňiz. Delegatlardyň bir Wrangeller, Kolçak, Ataman Dutov, Denikin hem başgalan wagşy goşunlary bilen bolan töwüşleri de kimse bilýärdiler. Atabaýew öz ýanynyň ýyl ýarmy çeken Zakaspi fronty diňe şüýüň başlaryna gutorda ahyryny boýlandy. Şeýlelikde Ak gwardiýaçylar hem imperialistler tarapyndan biziň boýnumyzda dakylan uruş ýok edildi. Vladimir Ilyich eýtende bolsa, inni uruş bolmaz diýip aýtmaga dilimiz baranok diýip hemişe sak durmagyny tapdy. Ýoldaşlar, ozaluk weripeleri, ozaluk frontini biziň öňümizde iň zerur, iň esasy mesele bolup, her işiniň özüni hödürlýär. Biz ähli ünsümidi, ozaluk guruluşyna bakan görüntürmeli. Ýa-da parahat durmuşy ayak basyrandan soň,
Yıllar saýyn unutulmaga mejbur bolan halk kozulugyny dikeltmek hakykatdan eň zerur meselelerin zerurdy. Şo barada Lenin hemmäniň ýüregindäkini bir-birden ma'lum etdi. Daýhany bir borçlugymyzy boyun alýas. Biz ondan gallany gagyz pul aldyk. Biz ondan gallany kardamallyk. Biz oňa şo borjumuzy bermeliler. Biz özümiziň şo borjumuzy, kenagatymyzy aýak üstüne galdyrmazdan soň ödäris. Ozoluň şundakay esasy adyk frontudur. Bir de şol adyk frontuny kenagaty aýak üstüne galdyrmak, daýhany kömek bermek fondu diýip düşünýäris. Leniniň dakladyny diňden Atabaýew daşky hem içki siýasat dogrusyny, kenagaty aýak üstüne galdyrmak hem huzulugy ýokary götürmek barada ýürüýte gurulan universiteti gutoruny döndü. Ol Vladimir Iliçiň her bir sözünden bir tapa galmaga çalışdy. Onuň agrar hem irrigasiýa barada goýmak islen meselesini Lenin has giňme sürdi, suratlandyp geçdi. Atabaýewiň aňlaşyna görä, Leniniň daklady hökümetiň ýöneköy ýyllyk daklady däldi. Ol diňe bir ýylyň hem däldi, köp meselede Sowet döwrüniň 3 ýylyny umumlaşdyryp, teoretik taýdan barly geçirýärdi. Ol şo döwrüň şalşaryny howply, umytly, geljekde şahatlykly ýagdaýlaryny özüniň aňýanlygyna ýaýyp, delegatlary onuň diňe mesgesini gaýmagyny ma'lum edýärdi. Lenin daklady ýöneköy gurulun däldi. Obrazlar süýlen suratlanýan şeper edebiyatdy. Atabaýew öz ýanyny Vladimir Iliçiň diňe şu dakladynyň alan bilimim, tejribem, durmuşyň şalşaryny ýagdaýlaryndan ýeňçi çykmakdy. Diňe men ömrüme däl, hatda netilleme ýeterlik bar diýen karara gelýärdi. Ol Leniniň konsessiýa baradaky dakladyny bir gün şondan öň gurultaýyň partiýa fraksiýasyny diňläpdi. Lenin şol dakladyny ýumorlaryny ýugurypdy. Amerikaly Van der Liep'in Kamçatkany satyp, "Jda bolmasa konsessiýa almak barada Savnarkomy ýazan haýaty hatyny okap, delegatlar gyzylgyny gülüşdiripdi." Van der Liep diňe Amerika bilen Ýaponiýa arasyndaky näzarlygy, ýagny uruş howpunyň gutulgysyzlygyny däl, hatda Amerikanyň Demokrat partiýasy we Respublikan partiýasynyň arasynda barlaşykly dawalary açyk ýazýardy. Ol hatyny siz eger şo topragy bir hatsaňyz, Amerika halkyna üýtgüjük şadýanlyk emele geler. Biz sizin hökümetiňizi derrew akrar ederiz diýip utorýardy. Konsessiýadan diňe bir özüne däl. Amerika imperializmi bähwit arayan Van der Liep mesele nähili garaýşyny maskarlamak bilen paş edýärdi. Vladimir Iliç bir näçelerin aýdýanyny düýrmekläp şolaryň sözünden bir mysal getirdi. Biz ýöne kapitalistlerimizi kowduk. Indi çet ýurt kapitalistlerini getirmek isleýär. Şo mysal netijesinde umumy köpçüligiň sosial düşünjeleriniň artýanyna Lenin güwänli. Şonuň bilen bile konsessiýanyň häzir diňe bir iqtisady jähetden däl, siýasat aýdanyny zerurlugyny hakyky deliller bilen tasdiklady. Ähli Russiýa merkezi ijraý komitetine Atabaýew şilen taýlandy. Sowetlaryň 8-nji gurultaýyndan soň sosialistik guruluşykda kereketdi. Atabaýew özüne gurup kuwat berýän, hemişe gönümel ýol görkezýän, öz ýanynyň birji minutda aýrylmaýan üýtgüjük bir adam bar ýalsyzdy. Şol adam Leninni. 24-nji baş. Urs şagatynyň ýekdi bolmaly. Türkistan ASR-nyň 9-njy Sowetler gurultaýynyň karary günnelik ýagdaýy şeýranyklanýardy. Gün matarda, gün ortada hem gün nogurda imperializm güýçleri täzeden galkyjaklar. Olar Russiýada, Ukrainada hem Türkistanyna däýmetkeş halklar tarapyndan gurulan Sowet häkimiýetine garşy hüjüme geçýärler. London, Paris hem New York imperializm häkimiýetleriniň görkezmelerine görä Polyak şliachtalary hem Wrangelň satlyk goşuny hereket edýär. Olar Sowet Respublikasyna garşy urumyn baýarlaryny hem Wengriýa ak gwardiýaçylaryny zäherlemäge çalışýarlar. Günnogurda bolsa Antanta Hytaýy, Owganistan hem Eýran söwüşe gitdirýär. Fergana basmaçylaryna kömek edýär. Dutuwyň hem Annenkowyň galyny galtamanlaryny pul bilen, ýara bilen üpsünleýär. Şonlukda derbi dagyny edilen ak gwardiýa goşunyny diýeldip, Türkistany howpasyna galdyrmak isleýär. Antantanyň Türkistan İngiliz baklaryna aýlandyrmak plany ýetadan derbi dagyny edilse-de, Türkistanyň baýlygyna, gödelligine, eşirdine gödü gidip, agdynyň gyllygyny saklap bilmeýän imperializm dünýäsi rahat ýatyp bilmeýärdi.
Sovet häkimeti onun boğazına tek kolup dirilýärdi. Şonuň üçin hem ol öz zanatlarynyň hem arka dayanışlaryny söýlen Türkistanyň hemme ýerine bulançokluk turýardy. Sovet häkimetine garşy imperializm bilen maksatlar bir bolan baýlar, feodallar, ruhanlar da ýagan İnglis imperializmini galmat edýärdi. Baýlar, milletçiler hem ruhanlar tarapyndan gollanýan basma süre hereketi Ferganaň esasyny gaplap atdy. Şeýle hereket beýle oblastlarda ýöskärdi. Öňkü Zakaspiýa Eğer Türkmen oblastynyň ýöneköý bir uýezdiň tezennede Sovet häkimetine garşylyk örjelip galypdy. Domany duşda galtamanlar topar peýda bolýardy. Olary baýlardan, ruhanlardan başga Sovet işinde işleýänlerden ne gollaýanlar bady. Tezenne Sovet häkimeti gurulanyny ýa-ni 2 ýyl öwürlüpdi. Halk etasan sowgatsy bolan üçin uýezde iş başyna geçenleriň de köpsi öňkü çinownikler, dilmaşlar hem teýdügerlerdi. Tezenne partiýaçylygyny sanyjy bolan üçin işiň etasyny uýez ispalkom alyp barýardy. Uýez ispalkomynyň başlygy Murat Agaliýewdi. Idaradan ki iş tolunup gelýän Murat Agaliýew ertir ýer bilen öz öýüniň daşyny ýysalýardy. Eňegine jaňdakylan ýar uluk gije ýürýän güjüň tedi daň goly tappak diňipdi. Muradyň gulagyna ukynyň arasyna onuň bir syntan tereşdiripdi. Belkem ol goňşyny türün dalaşýandyr diýip oýlan Murat uka sümtdi. Emma ertirden soň güjüň görünmezligi onu rahatdan aýrypdy. Öýüň daşyna tilkiniň, şagalyň ýeri edil torj edilen ýaly. Möjügün käýä ondan nur aýrgyn sirtajynka salym edýän mähnet bir ýylym görünýärdi. Emma güjükden derek ýokdy. Olar 3-4 öýül bolup şäheriň goýlugyna ýaňjak göçüp gelipdiler. Rewolýusiýonlarynyň bäri şol töwerekde zanlar ýaşaman üçin şo ýeri gurýannakly, dürrüzümlikli tokoýarantdy. Şol töwerekde 3 ýyldan bäri diňe ýer tyzyr hökümdirýärdi. Murat öz güjügini iň soňunda gurýandan içinäk oýtak bir ýerden tapdy. Garny ýarlyp, iç goşy soğdurlan, bokurduğu şeýinleriň güzük gana ulaşyp ýatyrdy. Onuň öý garagulyny mehruhy bir ýyrtyjy garanky gejede parçalap gidipdi. Öý garagullygyna jür ogadanja güzük nähili haýpdy. Onuň ertesi gün bolsa mehnet kapandan eýmen dyrnakly penjesini typtaryp bilmeýän, gazabyna kapanyň zynjyryny çeýneýän ägirtme öjekdi. Murat düşman bilen gatnaşmaga ýetişmän boldy. Onuň öýüne uzar ýüklü 6 erkek bilen 6 sany semel goýun türlüp geldi. Şol oslowy mehman Murat Agaliýew haýran galdyrdy. Şol ýolu şähere bakan geçip barýan satygysy däldi. Gün onuň öz üstüne gelipdi. Murat Agaliýew odun üçin hiç ýere kelgeni uğratmandy. Bölünip getirler ýaly. Hiç ýerde onuň sürüsü de ýokdy. Şoň üçin şo ýolu öýrengendi. Aňardan gelen ýapyryk saat elpekli, helçeň sakkally bir gözü kör goturak adamdy. Ol goýa diýerdiň Muradyň jumuşyny bitirip gelen ýaly salamlaşmaga mätdi. Halipa odun nira basardy diýip sorady. Körüň şo soru ulaytyda geňdi. Onuň bolşy Agaliýew bilen bir öýden öýren ýaly. Onuň edil tutmadymat kär ýaly. Şonuň üçin Murad oňa siňerli. "Agam sen adyň näme?" "Men adym Nury, hawa Nur körüm diýerler." "Nura, sen belki geljek ýeriň ýalňyşandyň." Ol agynyň nakyny çyttyrladyp dökdüde. Dodoklaryny ýamaly ýeňbirin tüperdi. Murad siňerli. "Seninim ispalkom maşlygy Murat Agaliýewmi?" "Awoşol." "Men onu ýalňyşmandyryn. Murat goýunlary bir ýerde daňartmaýan tek şo gerekde süräýersmi?" "Nura, ikimden de düşünşeri. Nämen daňmary, nämäni boşatmalygyny bola soňşeder. Gel bär düşünişden. Sen men bir hili ümürde ýören etdiň. Men oduny da adam ýöremek goýunydy." Nur da adam hökümünü düýüşini gaýşardyp ulumsy gepledi. "Eýenim, Hudaý berse guluna getirip goýar, ýoluna diýen nakıl badyr. Adamyň alyna sürenne oň ählisle özüne geler durar. Menne şeýlikle baryny ýogun bilir ýaly sen näme? Hadyr aleyhissalammy? Hadyrat bolmasam inim men nedir waýyň emrine emel edýän hyzmatkar. Düşünmedim. Tezene ýagnaky nerelerde nedir waýy diýen adamyň adyny sen belki eşitdiň. Ýerondyň. Şu zatlar sana nedir waýyň ol peşke şiýberdi. Men şo baý bilen tanışdygym bolmasa, oň eden ýawşlygym bolmasa binemen peşkeşi. Eýenim begi bereniň diýişine bakma diýendir. Nura, üzüm ýeten oň ýylyň şöpi bolar diýen nakylym bar. Diýmetiň siňmedik üzümüň şöpi birden ka boğazyna tegek golaýmasyn. Nura, oňa näme jogap gaýtyrjagyny bilmän böwürni diňirgäp durka. Güňlüş
gagardy bilen demir çeýini ýer möjegi görýärdi elini sartdy. Ay berekella inim, berekella. Hıcaga dinim, sana şol ağulan ağun şun tavurdun. Murat in soňunda gönärtledi. Nura, ikimiziň aramyzda bir-birimize hile gurur hiç bir sazat ýok. Sen näme üçin dogry aýdyň? Nuru köýüň öň köşeglili keýpi uçtudy. Goturak ýüzüne aýyplylyk alamaty köre otaldy. Şonuň üçin ol ýöne aýtjak sözüni bulaşdyrdy. Aýynym şu atlary men sana bir zatdan gara arap para jyr üçin diýip getiremok. Zamanamyzyň awrelygi bilen tanyşlyk açmagyň özüm bir bagy tahyry. Muradyň keşfiniň üýtgemeginiň üstüne terem darpçykdy. Nura gönül. Nura aýtjak sözünden çekinýän ýaly. İkirziňläp eliniň aýaty bilen kör gözüni typalady. Sözlerine tezi bir mamlanky ýarçykdy. Inim Murat, dälen dogry habar. Nedir baýyň günäse ýerden gadamat oturmagy diňe maşgalatyny näre ähli nereler kowmuny da ören agyr diýýär. Nedir baý gadamat düşünmedim. Inim bir dokumentik zat ýok ýaly. Näme şeýin ýok. Nedir baý gadamaty saran kim? Inim kimir müöntireşmäli. O näme diýdiň boldy? Ýödüňden başga oňa kimiň güýji ýetip biljek? Nuraga näme diýsene? Sowet hökümeti, halk hökümeti. Biýguna adama ondan garaw düşmany bolda mehri ýok. Mene dogry. Nedir baý tanymyşym ýaly, oňadan günäsinden habarym ýok. Binahil beýle bolýar. Ila inim nedir baý tutduran Murat Agaliýew diýär. Kim on diýen? Onu tutun militede Agaliýewiň buýrugyna görä tutýan ýetdir. Şeý diýdi. Hawa. Eýlemden uzaga zatlary nedir baý boşatdyrmak üçin maňa para getiripsiňdi. Agaliýewiň tesiniň ähňinden nury kör aljady. Ay ýok, inim ýan haýdyşyň ýaly para jyre diýip düşünmeler. Hawa ýöne peşkeş diýsen bolýar. Hawa peşkeş. Murat öz gadawyny bäs gelmän. Neden goýunyňy düýäňe sürdi, gözüme görünmedi diýip gaýgyrypdy. Şol sekundda bolsa ony ähli harýdy bilen derňok edarana gönükdirmek hüýlendi. Birden kawada nedir baý kimiň sonny? Parany kimiň ümlemek bilen gönlerini anyklamak pikirine düşdi. Şonuň üçin joşup gelen gadawyny ýatyryp Muraýym sözlemäge çalışdy. Nura, näme diýsene? Owa daýhanlaryna baýlarda, raýatyda özüň ýar adamda şäher töwdügärleriniň kiýal hilegärlik ýogun men bilýän. Nedir baý kimiň sonny, näme üçin sonny? Men şunyň özüni anyklaryna günäsi bolmasa şu sekundda boşatdyryn. Ýöne men seni bir haýyşdymmy? Sen şonu maňa öz gardaşyň hökmünde halis ýürekden mälim et. Nuryň tezi ören hoşal çykdy. Janym bilen. Şu zagatlary men öými ýörme kimse maslahat berdi. Emma Nuri dogry jogapdan gaçadyrdy. Ay inim öz bilýäniň türkmençilikdirdi. Nuraga dogry del. Eýsem dogry hakykaty mälim etmäge Nuryň bogunusmady. Ay inim berim ýokdan ýol ýasar diýen nakyly özüň gowy bilýäsiň ahary. Nuraga näme diýsene? Öberin wadaňa halis ýürekden amal etmeseň, meni ýagşylyk tamat etme. Men diňe kimiň şeýle şeýle maslahat berini bilmezdiň. Ay inim diýip Nuru kör hytta-pytta urdy. Agaliýewiň soňuna dikarinlady. Nura, men sana soňky kedek duýdurýan. Sen eger guýrugyň gönültmeseň, şunyň özüne baryp nedir baý birin ýatakdaş bolarsyň. Nuru köre gönlemekden başga çäre galmady. Ay inim meni ýaly tün adamy atykmas geplerip näçek. Dogrusyny aýtsam, tutýanym özüňi goýberýänim özüňi, ýol haly görýänim özüňi ahary. Anyra gaýt. Anyra aýtsam, o sen öýe dostsyň, kim men dostum? Muratjan gelip kimidinni müözüreşmäli. Nuraga diýenni, Muradyň tezi ýene galaply çykdy. Nuryň göwünde bolmasa, çekkesine şarpyk güni urluny döndü. Şonuň üçin ol sürt kedip mälim etdi. Sen jany dostsyň, hoja uly. Hoja uly? Hawa, niýat gurýan uly? Sen öýe goýun neçelniň? Hoja uly? Hoja uly niýat uly rewolusiýanyň öňe hyra tejennäk Rus türkmen mektebini torupdy. Şol mektebe garyp şagat kabul edilmän. Onnaky okuyanlaryň hemme arşynlaryň, töwdügärleriň, baýlaryň ogullardygy Murat Agaliýew mälimdi. Şol mektep gutorunlaryň arasynda gaýgysyz ýaly käbir muallimyň progressiw terbiyesini alan anzaply ýigidem ýok däldi. Ýöne görä olaryň köpüsi paşa hökümetiniň olardan ýediýän talabyny kemsi öwredýärdi. Murat Agaliýewiň agryşyna görä, Hozagul Niýazguliýew şolaň iň görnüklerini berdi. Onuň we şepeklice bolsady, tumagy ören ýokardy. Agaliýew eger ýalňyşmaýan bolsa,
Hojagly tejenni özünden belent adam badyr etmeýärdi. Olaryň goppamjydy. Murat Agalif onu odal oňul tanamaýardy. O diňe Hojagly uyezdini ispalkomda administrasiýa upravleniýanyň naşany bolanyň soň onu synlap başlapdy. Hojagly ýoldaşlykda işde köpüren suwatda gaýşýaly muraýym, mumýaly ýumşak bolan üçin Murat öňkü pikirinden däňip Hojagly hakykatdan ýaman ýetdirlen karara gelýärdi. Şol şinowyň duýdanty içe girip duýdurman dürtýäniň onuň habary ýokdy. Hakykatdan oňa mümkin bolarlyk waka ýüze çykmaýardy. Ol özüne Sowet häkimetiniň dirigi hökümine görkezmäge çalışýardy. Ýygnaklardaky gurrunun diňlendir onu hakyky bolşewik diýip tanýardylar. Murat Agalif da şo pikirdedi. Ýöne ol bir näçe gün şondan öň bolup geçen bir waka oň barasyna mümkinlik etmäge emele getiripdi. Bir gün duýdanty ýerden owa ýaşullar ispalkom zaýyny ýara aýyna getirdi. Şal hakkarly ullokan tepekli adamlaryň ýüzünden bir hil gar ýaýdy. Olaryň aňyrdan gelişleri, ýödara hüngürdileri ullokan närazylyk duýdurýardy. Şol ýagdaý ýöneköý bir adamyň kinesi dälle, ýylatyň närazylygyny habar berýärdi. Şol ýagdaý ispalkom işgärleri üçin hakykatdan geňdi. Olaryň ekabry bolan uýun aktakly, burny dügünli epey bir adam, habar toralmany mähettel içiniň posuny döküp başlady. Biziň näme üçin türlenişip gelenimiz sizi elbetde geň galdyrýanlar. Sebäpsi çöp başynyň gymyrlamaýan bolsa, siziň özüňize mälimdir. Şonuň üçin biri geňirgenmäge hajat ýok. Ýaşul töwrüne haridar garanyny dowam etdi. Ýylatyň Sowet häkimetine baş egýäni, başardygynyň onu gollamaga çalışýany, salgydy öz möhretini tölemek aladasyny edýäni hiç kime gidilýär. Sowet häkimeti üçin ýylat hiç bir kynlykdan gaýdanok. Ýöne öli siz. Ol Agalif hokan barmagyny çömürtdi. Siz ýylat bilen Sowetiň arasyny bozmagy, olary bir-birinden daşlaşdyrmaga çalışýaňyz. Ozanyň gidişi gaty bolan üçin Murat ýerine galem bilen suw şişesini zyňgyrdatyp onuň sözüni kesdi. Agam aýplaşma. Men sana bir zat duýdurmagy mejbur. Sen öňgülene nirde oturanyň unutma. Bir bazar del. Onuň aglyňdan çykýan sözi aklyňdan bir durlabrak geçir. Sen ýöl gadabyňa beýas gelmän. Sowet işgärläriniň hemmesini bir aýakdan sürmedi. Kimde garadyň bolsa anyklap aýt. Ala aýtdy, men senden haýyşdym. Sen özüňi hay-howaý nazara urmady, düşünükläk sözdü. Agam aýplaşma. Men sana bir zat duýdurmagy mejbur. Sen öňü bilen nirde oturanyň unutma. Bir bazar del. Onuň soň agdyňdan çykýan sözi aklyňdan bir durlabrak geçir. Sen öz gadabyňa beýas gelmän, Sowet işgärläriniň hemmesini bir aýakdan sürmedi. Kimde garadyň bolsa anyklap aýt. Ala aýtdy, men senden haýyşdym. Sen özüňi hay-howaý nazara urmady, düşünükläk sözdü. Şopurtutdu, 3-4 ýerden satlyp ýetişdi. Siz käbir benläniň aýalyny azdyryp, görnetýün paşalga ýudurýasyňyz. Siziň plan öýe goýun iýber, un iýberňiz köpelýär. Siz özüňizi akkuş wata berip özgän aýypla laýyna batyrýaňyz. Siz aýagyňyz ýer tutmagyna mähettel din şerigaty baskylap başlaýaňyz. Siz eger öz päriňizden gaýtmasaňyz bir gaýgysy ard etmäge gitjek. Ýylyň awreýli adamlarynyň atysan garşylygy. Talep edici goppuny hakykatdan howpludy. Sowet häkimetiniň duşmany onsuz az däldi. O wany çarasyn Sowetleşdirmek ýerine onu bir söýe bilen bezdirmek has aýrylanyşdy. Üýüşip gelen adamlar kejen işgärlerini aýtdy, ispalkom başlygyny görnetýän aýplaýardylar. Ýöne bilen ýüklenýän aýyp entek anyk däldi. Olaň garşysyny almasaň has öterek gitmekleri mümkin. Ýani sylsylyny tejribäni başyndan geçirmedik. Murat Agalif üçin şo ýagdaý öýren eýmenişdi. Ol neden alzyraňlyga ýüzüripdi. Emma şo sekundda Atabaýewiň sözüň hak bolup, ýygynyna hapaň baryny duýmasaň, sen hiç wagtda müzürmeginiň tabşyrygyny ýadyna salyp, ýaşullaň howun almagy ýüregindi. Ol ýöneköý gyýgyrman. Stoly galap bir ýumruklanyna çüýşelerden döwük çyňgyr demeli geldi. Adamlar olsa dumulluça tügüdürli. Şondan Agalif mutedi häkimetli çykdy. Bine hil gopkun. Bine hil başbaştaklyk. Türkmençilik döwrüň ulak ýyza galanynyň siziň näme habaryňyz ýokmy? Aýny bolmasa, agdyňyzy açaňyz, siz diýip gyýgyrýaňyz. Siz sözüniň uýezdiň işgärläriniň hemmesini öz üçin alýan sizi näme gizlinmi? Kimde garamatyňyz bolsa, adyn tutup aýdyň diýip men size näme duýdurmadymmy? Siz uýez ispalkomuny hem onuň başlygyny kim hasap edýäňiz?
Ýaşulygyň üstüne tuw tepelen döndü. Otoň içine dymdyrsyk gaplabaldy. Hatta käbi ýeriniň içini hümlediýän hassyrlygy meşdirli. Hällen siz diýip sesine bat berýän ýüzlerini aşağı saldylar. Agali iftiňe şonun hem mülayim sözledi. Hormatly ýaşullar. Ot ýanmasa tüsse çykmaýar biziň hemmämiz aýan. Sizi bir zat gozaryňa salmadyk bolsa elbetde şeýle herekete ýürmezdiňiz. Gelipsiňiz, taň edipsiňiz. Biziň ýalňyşymyzy, ýetmedimizi görkezseňiz, biz oňa halis ýürekden minnetdar bolarys. Biz siziň bilen bir adam. Biziň ünsümiz aradamyz, ähli pikirimiz diňe siziň üçin, halk üçin. Oňa görä idari işgärlerine kimiň ýöňü bilen bolsa, meniň näme aýybym bolsa, hiç zatdan çekinmän, pert mälim etmeňi men haýyş edýän. Her ki burnu düğünni gyzma ýaşuly, bu tapar talihatly söýledi. Ine Murat, bir sen diňe adyň bilen aşna. Bir hut sen öýüňe çykyp ýarjagam gara ýöňkäm zok. Seni şu ýerde oturdun gaýgysy diýip eşdiýär. Gaýgysy atabaý diýilýän adam iş başarmazak ya halk işine kastetjek adam ýeni ulemelle goýjagyna biz inanamzok. Ýöne inem gaty berme. Düýän gulsy taýak ýerine akylyna görä. Biz öňe garamyzy sen üstüne dökmeli bolýas. Ýan kaýdylyşy ýaly işgärleriň arasyna palaşalyk, äskermezlikden ýarlatlara ýygy-ýygydan surýas. Namysym köýünden imanym köýsün diýen halk namysynyň parçalanmagyna düzenok. Hawa, biziň häzirki üýşüp gelmegimiziň bolsa başga sebebi bar. Bu näme sebep? Hökümet işinede. Rawa jenjere de hiç bir gurruna da goşulmayan. Halkyň iň gowuren adamsy hak berdi ahuny öýe basypdyrlar. Kim onu basan? Kimden bilýän bolsam, men onu atasan aýdaýmajakmy? Men eger ýalňyşýan bolmasam, ýoldaş başlyk, şo şäheri hiç kimiň peýdasyna däl. Men aňlyşyma görä, şo şähere sap bir işgäriň işi däl. Ýüzüne perde çekip, hökümet işine ýerleşen bir elhenjiň işi. Şeýle şäher ýagny halkyň iň gowuryan adamsyny, onda da biýuna adamyň türme basmak ilatdy, Sovet häkimetine garşy ullukka närazylyk töredi. Şol närazylygy mälim etmek bolsa, bir ýaşulyň borjumyz. Ine Murat, sen belki aýyply dälsiň göne ilat işine jogapkar bolanyň üçin bildiňe sen ýakandan ilmeli bolýas. Akberda onuň türme watranyny idari işgärleriniň hiç biri bilmedi. Diňe türmen açarlygy, şol işin administrasiw şäheri digini mälim etdi. Administrasiw şäheri bolsa, administrasiw upravleniýanyň načalnygy Hojaguly Niýazulyň işi bolmaly. Hojaguly şol işmekde ýokdy. Akberda onuň ýaşullar öýler bilen alyp gidenlerinden soň Agalif Niýazuly bilen iki şäk sözleşdi. Ýoldaş Hojaguly. Akberda onuň tutulmagyny sen habaryň barmy? Sonra usunna kaýdy. Ahunyň kimiň buýrugyna görä tutulanyň gizliň galmanam mälimdi. Şonuň üçin Niýazulyfa gönlüne gelmekden başga şäher ýokdy. Ha ýoldaş başlyk. O men buýrugymy görä batyrly. Sebäp näme? Ol Sovet häkimetine garşy wagt nedigat ýöredipdir. Ol administrasiw upravleniýanyň işi däl agyry. Eýlem kiminki? Prokuroryň suwdyň işi. Naçarlyk bolup bir günäkär ýagny görnütün Sovet düşmanynyň birini basmagy güýjüm ýetmezek boldy. Men onu bilmedim aýt. Näme diýsen ýoldaş Niýazuly. Ýöňü bilene. Administrasiw upravleniýanyň naçarlygynyň adam basma haky ýok. Ondan ispalkom bilenim araňyzda ýeki diýwar bar. Son kaýdaryň dogry. Ýöňkinem sen dogrydyr. Bilmedim, belkem dogrydyr. Bütün goban aýaw üstüne galdyran şeýle şäheri, ýa-da kunny görnä her ziýan getirýär. O zagry öýdüni möhürli otarly. Bäh, walla, men ýalňyş aýdymykam? Ýöne ol ýalňyşma däl. Sovet kanunyna garşy göz görtele garşy hereket edipsiň. Şuňky üçin adamlaryň agzlaryny sıkýan sözler eşden bolsaňdyň. O zagryň başlyk görün gaýgyrşmak neti, şonlukda ispalkom işgärleriň arasyna agzarak döretmek umydy bady. Emma başlygyň Sovet kanunyna garşy hereket diýmek oňsuzsunmasy. Şonuň üçin ol şeýle aýanlyk ýördi. Indikile maslahatlyca ýöräýär, ýoldaş başlyk. Agalifin aňlyşyna görä, Hojagulynyň müzdermegi aýbyny boyun almagyň alamaty bolup görünýär. Oňa görä bolup geçen bir ýalňyşlyk üçin şäheri görmegi Agalif artyk maçalap etdi. Ýöne görä diňe bir ýalňyşlyk däldi. Aýrylmak bahanasy bilen gelen bir gelini öýüne saklaýany, bozgoklar bilen mejlis guraýanyna ulugyny ýeripdi. Eýdim de bolsa, anyk takygyny ýetmän şu meseleň üstüne açmagy makul bilmedi.
Ýa-da ol hojagly Niyazgulyň hilesi Gyrmançanyň zaýrygyndan tomolup galan sokorrok ýaly açsan görünip durdy. Agalif administrasiýa upravleniýanyň naçarlygy barada pikirini öz ýanyna taklady. Häzir onu öz üstüne abyny turan para barada şäher görmek berurdy. Ol uda goýdun soň. Odun bilen goýuny ýygyna gaýtyrman. Şäher kedelhanasyna bakan uratdy. Kedelhana şeýle kömek hakykatdan da derurdy. Ayagy gapanyny demir şeýini ýanmy öje ursa, nury köre syla berdi. Nedir baý türmeden boşatdyrdım hasap eden nury körüň keýpi sağlandı da öz gonzyny bälim etdi. Möjüň hamy şeýle maňa da baýagadan 2 tanjak goýun geler. 25-nji bab. Ýassy gassyn nakylan. Ýa-da döwür bilen sylşyryny bolan üçin. Daýhandar ynjytmazlygy, juda gödedürtme bolaýmasa, ruhanlary ediyet bermezligi, hatda baýlar bilen wagtlança oňat aratnaşdy bolmagy, Türk Sekin we Halk Komissary Sowetiniň berk tapşyrygy bardy. Şo barada raýatada hut Atabaýewiň özi, ispalkom başlygy Agalifa nyta baýdypdy. Ýa-da kunny ören şeýi bolmasaň, öz başyňam hopasyna galmak mümkindir diýipdi. Şonuň üçin halky Sowet häkimetine gapma garşy goýmaga çalışýan hojaglyny Ýazgulyfa berk şäher görmekler urdy. Onu öňke de tutturanyna da Agalif häzir ökünýärdi. Agalifiň pikiri onu günübirin batyp işin tuğda geçirmektedi. İspalkom başlygy günäsiz apuny boşadyp, ondan udur götürmäge ýetişdi. Hojaglyň işine garamak üçin ispalkom ýygynagyny çağırmaga ýetişmänni. Onun öz işini barlamak barada ýokurdan komissiýa geldi. Akberda apuny tutulmak barada öz işini çiğgarlyryn, hojaglyň Ýazgulyň nobatda gurun işi örenlädikdi. Ol nedir baýyň tutulmagyny bütünlüğün Agalifiň üstüne ýükletdi. Onu tutup gelen milisioneriň kimdigi ma'lum bolmandy. Diňe onuň Agalifiň hökmüne görä diýen sözüni türme naçarlygyna tatbiklatdy. Naçarlyk ispalkom başlygynyň göwneki görýärdi, men şün milisiýa hökmünden güýçlürek diýip özüni aklamagy tutundy. Olaň ikide de Niyazgulyň adamdydy. İspalkom başlygy Agalifiň kanunyny daşar iş edýäni, jügüsi sallamrak biýigine baý batyp ölçüksiz para bilen boşadýany, ähli karardyň öz bähpidine görä söýýäni, netijede halky Sowetden daşlaşdyrýany barada dumulluşdy, ardara gidipdi. Komissiýa şol ardalary deňmek üçin gelipdi. İspalkom başlygynyň garşysyndaky stolda 2 tane adam oturýardy. Olaryň biri kirpikler telçen gazgyl gözleri pentneli, boyuny alabeder galstykly, melentir kostyumly sypahy giyinen tibit adamdy. Ol öz adyny David Zaharow diýip atlandypdy. Beýlekde seyirlen takar kellesine zammörugy gyşyk giyen, ýegini magun türki kelli, bili ýaty kemerli, Karnel Galipey zalbarly, aýagy ýadykly daýy epey bir ýetdi. Onuň adyny şerkede çağır diýerler. Agalifiň agryşyna görä, David Zaharow köne dukançyada bir kaçyk bolmaly. Ol öz eliniň aýaty bilen diňe öz portfelinde stoluň üstüne sypalaýady. Çaky onuň elleri matan ýa-da tikri geýimleri tämirlemäge adatlanan boluşamelli. Şerke şahar bolsa köne jigitlerden kiçirek ofiseri salym edýärdi. Ol rus dilini sakynman geplerdi, äri sözler bolup gaýdýan şonu tasdiklaýardy. David Zaharow derme başlaman, uyezdin ýagdaýy barada sözleşýärdi. Onu ýetatan ýylatyň Sowetden radylygy ýa-da näradylygy gazyklandyrýardy. Depterçelerine bir zatlar belleýärdi. Kaka, mäne, çäçe hem saragat ara çäkleri hem şolardan gelip geçýänler bardy gurrun bolýardy. Haýy serkediň bewşoňrakdygyny bilmäge ymtylýany salym edýärdi. Onuň ýoldaşy şerket şahrynyň aňlyşyna görä, şol peýdasy gurrun ören udawy şekere şemelli. Şonuň üçin ol şo gurruny gykyrtmaga çalışdy. David Zaharow, gurrun füýjür onuň samanyny ýok güýji. Men aňlyşyma görä, işe päskel berýär. İspalkom başlygynyň işem mena ýöne ýeterlik mümkin edýän. Şoň üçin maksada tezrek geçäýdek neden bolarka? David Zaharow'un penisnetiniň üstaşyry garamagyna näradylyk alamaty görünýärdi. Spaýçylygy gollan bermezlik üçin ýa başga bir niýet bilen onuň teklibini makullady. Dogry aýdýaňyz şerket şahryç. Ardara hut Agalifiň öýsünden bolsady. David Zaharow onu dikarinlap aýtman ispalkom işgärleriň üstünden arda barny ma'lum etdi. Emma ardanyň näçedigini, kim ýazanyny, näme aralarda ýazylanyny aýtmady. Ol portfelini açyp ardalarmy ýa başga bir zatmy awtoriýan wagtynda nedir baýyň tutuluşy barada hem aýyn gurrun boldy. Birden kaburda başlyga siňerilip, "Hiç wakan näil hadap edýäň?" diýip sorady.
sonra elbetde gömeltöydü. Agalypyň aňlyşyna görä, David Zaharoviç şol sorawy gürrüňdeşini biraz alжyratmak niýet bilen beripdi. Emma Agalyp hiç bir yeterligi öýden aldyrman hakykata gidilmeýän öz düşünçeleri ma'lum etdi. Bilen tek o wakan derine ýetişemdi. Näme üçin? Şo waka bile diňe dek düýüniň özüne ma'lum boldy. Geň ýagdaý. Näme üçin geň? O oblastda 3-4 gün bunun uzal habar yetenine. Siz öz aýagyňyzyň astynda wakan diňe düýün aňlaýasyňyz. Size has geň aralyk başga bir ýagdaý bar. O nähil ýagdaý? Bilen tek Niederwey tutdurunyň kimdigini anyk aňlap bilemdi. Al gerek bolsa, David Zaharoviç temegine ýel berip gözlerini süýüp galady. Eýsem siz öz öýüňizdäki pişik gülen tysanyň galdyryp oýnaýanyny habarsyz. David Zaharoviçiň iýgenji, alayta ýaňsa almagy, isbalkom başlygyna yaramady. Şonuň şeýle onu tezi anjyly çykdy. Şo waka şeýle ýagdaýdy. Siz onu nähili seňiz şeýle düşünüň. Murat Agalyp başlaýan men sizi anjytmak islämok. Agalyp ilki baştan özüni ýeterli salýan adamyň toguny bir almak istedi. David Zaharoviç, menne de galdyr bastyr gürrüň ýok. Sadyryk gören gowy. Hawa Murat Agalyp, siz maňa şo waka nähili garaýanyňy ma'lum etmediňiz. Şo waka öýren aýylgans. Men aýtmak bolýanym, günälimi, günäsizmi? Bir baýyň 5 günne türmede ýatmak däl. Şo işleri al halkyň sowetden ürküp başlamagy. Men şol işte duşman golup adyr diýip düşünýän. Ene bir dogry. David Zaharoviçiň öýünden alyp barşy, şerkde şara ýaramadyk bolarsyň beri. Şoň şeýle olaňy eýsem näme dogry däl diýip çynlaka sual berdi. Şarifiň ketiniň äheňi öýünden ýaramadyk David Zaharoviç öýd ýoldaşyna bakan ýüzüni. Şerkde Şarifiň. Meseleni elinde şäherinde şenini aňlamak biziň borjumyz ahary. O dogry ýöne göre düşünükli orda ady şeýnäp jijjigini çykarmak näme gerek bu? Şo turunlaryň arasynda kedek adam bolman, hemmemiz sowet adam taýdyryn. Şerket Şariç. Meniň usuluma, stilime siz rady bolmasaňyz, gürrüňizi özüňiz alyp baryň. Ýok, başlyk siz. Onda maňa mümkinçilik bermeňi haýyş edýän. Şerket Şary kellesiniň gyzgynyna ýeriniň galanyny duýman galdy. Şerket Şary kellesiniň gyzgynyna ýeriniň galanyny duýman galdy. Sözlerine burada size zarpı çykdy. David Zaharoviç, menim öz kelleme samanyny kamok. Siz bağışlan. Men düşünjän oblast palkomda da apkomda da şekinmen aýdyp bilýän. Meni şu ýerde türkmençiligi ýa milletçiligi ýurýandyr. Agalypy gollamak isleýändir diýen o şeýleň göwnüne gelmesin. Sowet häkimetine garşy bolan türkmeni de men alty okubirden tapşyryp bilýän. Öyle gapdan naknagany elini ýeteren duýmany galdy. Ara bir salym ýymsal alyp düşdi. Agalyp öz ýanynyň burun nähilden uçup oýlandy. David Zaharoviç öz ýanynyň Şerket Şarynyň ýönden başyny oblastda ma'lum etmelim ýa derňewden el çekip ýynda gaýdy bermelimi? Ýok, ýok, o bolmaz. Men hökman iki ýere hatap bermeli ahyryn. Görezi burnunun aňarsyny çeljermeýän Şerket Şara ahry üretmek belki hozowla ümlemeli bolar diýen karara geldi. Şerket Şara bolsa hiç bir zat oýlanman, ýüzüni ýokurtup otoň içinde gelmedi ýa-da. David Zaharoviç iň soňunda oslowsuz basan ümsümligi aradan götermek ýöl borjum diýip düşündi. Öňünden bolsa Şerket Şaryň şähtin açmagy derwayt berdi. Hormatly Şerket Şaryň, men gylygyma sizi belet därdiňiz. Men gyzmarakdyryn. Şennan ötürek gidäýmem madyr. Şonuň ýaly purdatda meniň zylawymdan çekmegi men sizden dostlarça haýyş edýän. Şo ýerine oturan Şerkede kem yaramaz. David Zaharoviç, gany gyzgynlyk menne de ady eder ýalylar. Siz meniň gatyrganymy gatyrmän gürrüň dogamadyň. Baý kim tutduruny Şerkede ma'lum bolmady. David Zaharoviç kimse ma'lum bolany üçin ol şo barada sual bermän günäni Agalypyň üstüne agdyrmagy çalışdy. Hormatly Murat Agalyp, baýyň tutulmagynyň syýasy ýaňdan başga belki de ykdysady bir behwit aralandy. Belki siz suwalyňy biraz anyklarsyňyz. Belki de barjymly baý biraz sagylmak islenendir, mümkindir. Şo barada size ma'lum zat ýokmy? Bar diýip Murat Agalyp nuru köýli wakan görüňlerdi. Siz o zatlary ýygyna dolandyrdyňyzmy? Ýok, kedelhanaýy berdik. Kedelhana? Şu ýaňyz bolsa belki şaýatlaryny tasdiklamak zerurdur. Ýok, ýok, ýok. Diýmeli Murat Agalyp, nedir baýyň tutulmagyny sen geliňiz ýok. Bu näme diýensiz? Murat Agalyp, bağışlan gizleme hazat ýok. Haýpym bolsa şol ardalarda siz aýplaýarlar. Şeýle dälmi? Şerket Şaryň, şeýle. Arda ýanlar kimler? Bağışlan, olaň atlaryny ma'lum etmäge biziň hakymyz ýok. David Zaharoviç,
Ardalar barny şolarda da men aýplananyny açyk aýdanlasa bolum. Ýöne göre men derin işini diýaly. Şu ardalaryň eýlerinden deringemegi. Netijede kim günäkär jogapkärlikde çekmeňizi men sizden talap edýän. Talap? O talap etmek elbetde mümkin. Ýöne göre şarif ara düşdi. Yer sizin weliňiz näme? Agalyfyň talap etme haky bar ahyryn. Eýsem-de bolsa, ardaşyny günäkärlige çekmek birin işimiz däl. Näme üçin? Kanun şeýle, dogry däl. Agalyf öz talabyny aksamlady. Nedir wagt turan kim bolsa? Ardalyk ýazdyran şodur. Men eger hata gidýän bolmasam, şu işdiň men däl, Sowet duşmanyň işidir. Oňa görä, ardaşlaryň kimlerdigini paş edip, olary meniň bilen ýene kim aýplaýan bolar, şonuň bilen ýüdüböýt edip, şu ýeriň gözüni anyklamagyny men isbalkom adyny talap edýän. Onu bir ýokardan soramaly bolarsa, şerkat oňa şaratyny jogap gaýtardy. Ýokary bir ödümüz. Kimiň düşünmeýän sowal bolsa, goý bizden sorasyn. Ana alardalar berip. Davet Saharowyň ikirziňiň garaman, şerkat onuň portfelini ýapyşyp bir topar kagaz çekip aldy, birini şaratyny garady. Ay walla, şu ardalardan başamy çykarýarlar. Anha bir ýerine gol goýan doýdukturdy. Adresem ýok. Doýdukturdy. Men sen eşden adam däl. Anha barda da golum ýok. Muny bolsa o kary alam däl. Ýene biri gol goýupdyr. Satlyk molly. Adres Juwadlym kögü. Satlyk molly. Tejenne satlyk molly diýen adam ýokdur. Juwadlym kögünde bolsa diňe şagal bolýar. Şerket şahary ardalara portfel patrady boldy. Şu har hamirler üçin bir sap adamyň, Sowet adamsynyň jogapkär işçiniň başyna agyrdy. Bilen şu diýerimiz Sowet işine peýda däl. Protokolla bil, şu ardalyň hemmesi bil küllü töhmet. Enneden soň şeýle ardalara ýol bermeliler diýip ýazmaly. Dogrymy? Dogry bolsa bir öz işimizi gutordy garap edýäs. İsbalkom başlygy Murat Agalyf edil, şol çağda halk komissarly Sowetiň başlygy Atabaýew premol provoda çağırdy. Muradyň göwüne girişiniň şeppegine gaýgysyň sözüniň ähem gowdy eldi. Ol sagylgamanyny hem oňly soraşman öz sözüni oslamazdan aguruk çykmagy görnähil ýamandat diýip gaýryp başlady. Men sen hakykat sada ýigit. Çynnaky kommunist hasap edýärdim. Sen meniň ananymy ödemedin. Onuň saky galawy joşan uğraşymerli. Agalyp sözlemäge jogap gaýtarmadym küçük bermedi. Saky dürli adar oňa da baryp ýeten uğraşymerli. Ol birdenke sen ýeklep bilmeýäniň näme? Harjylygyň ýetmeýän bolsa maňa habar berýäň bolmaýarmy diýip ýegenni. Murat oňa menne sowuk salalyk belki körlüğüm bolsa bolandyr. Emma senem alyn syň diýmäge ýetişmedi. Gaýgysyň sözi has zarpy çykdy. Aşgabat seni işiňden aýryp, özüň suwda bermek talap edýär. Derňe üçin ýörüte men özüm barjak. Guşgunyň berk guşa. Gurrun tappak edildi. Murat Agalyfyň keýpi hasy boldy. Ol iki ýanlaýyn şelpeli şappat aldy. Adamyň ýatsa turda huşuna gelmeýän zatlar başyna da gelip biljek eken. Hawada oslugyz çağdy. Günüň ýöňüni buludum alyp bilýär. Agroy Agalyfy bir salym doňdurdy. Bir başa şeýlemi sollat näme üçin? Men näme etmişim? Men kime kastet etdim? Kimin hakyny ýitdirin? Kimin namyny diýipdirin? Ýolun azyrypmydyrin? Intervensiýa razvedkasynyň alyny gidipmidirin? Ýa-da halk bäfidi nazarda tutup zanymy orta goýunym üçinmi? Dürli renkli elkenişleriň şeňirine hakanym üçinmi? Ýa-da Aşgabat men oňly tanamaýan eken. Gaýgydan hem murtdur. Agalyp şeýle haramdadylygy ýürünür diýip ol hakykatdanam ananaýdymky. Onuň şu inanjanlygynyň ony şennan helak edýän ýeri ýok däl ahyry. Hawada bir müýünsiz gödel bolmaýşy. Onu da ıňdarmalyk näse diýen bar. Şol ıňdarmalyk derarly onuň öte gidýän ýerde ýok däl. Daýhanlaryň gurrungyna gulak atyp, derňe men, tinte men serhet naşarlygyny wawonyň tamburyna basyp alyp gitmek. Hiç akrasy geljek zatmy. Onuň şol ıňdarmalyk derarly Agalyfyň da akbalynyň şonka meňdemegen zat däl. Aýby näme? Hakykat üçin gurban bolýanyň men ilkinji däl ahyry. Meniň ýalňyşym ýetmedim elbetde ýok däldir. Ýöne göre hyýanat diýen zatdan men aram ýok. Atabaýew film bolan gurrun netijesini Agalyf urmälym etdi. Emma onuň ýüzüniň salykdygyny gören Davet Saharowyç netijeni derw aňlady. Agalyfyň özü gurrun bermän soň şerket şahardy. Oňa sowal bermek makul bilmedi. Agalyf ullun demlanandan soň ýöňki gurrun täzeden başlady. Siz gutorun bolsaňyz şerket şahary men gutoramok.
Näme görüň bolda hanan aýt ýeşdeli. Nedir baýyň basylmagyna? Pary peşkeş alınmagyna. Şäherdäki ýüze çykkan patla buzurluklaryň baryna men bir adam ýeni. İspalkom işgärleriniň birini jogapkärçilik çekmekçi bolýan. Kim aýdyr? Biz barymy bir maksada erýän adamlar. Şonuň üçin gizleme hajat ýok. Oňa huzur niýazy üftiýerler. David Saharoviç otur ýerin iňi dürtürün ýaly döw ýerini galanyny. Penisnetine ýerini alanyny duýman galdy. Başgalar sırmadyk bolsalardy, onuň ennamyna garnyjy ýören ýaly bir hili tikenekli emele gelipdi. Şonuň üçin onuň bir hili näme koşun kyýal çykdy. Administrasiýa upravleniýanyň näçärni niýazy gulyp. Hawa. Be. Men näme işleýän? Ýok, bolup bilmez. Siz belki ýalňyş ýandyňyz. Şu akşam istalkom ýygynyny çagyrjak. Men ýalňyşmaýanymy siz şonda bilersiňiz. Şo ýygyna sizin hem goşulmaňyzy men sizden haýyş edýän. Çerkez şahar hayran galdy. Huzul diýäniň şol takır kelle çalym edýän guppamjy gitdimi? Şol. Hey sypatyň ursun. Şermek bitýär haramdady. Şerkez ýumurgundygyny duýman galdy. Şol aýdýany hakykatdan dogry bolsa, interwensiýaň guýrugy bolan doňdy halk köpsülüğini atmak gerek. David Saharoviç atmak ýaly bir hil galpylady. Sözlerini ses sandrap çykdy. Görleşler. Men özümi ertirdim we bir hili ıskınty ýaly duýýardym. Ýa-da bolsa ennam tikenekli. Gyldyrma bolar şemeli. Ol menne garajdan föwüşünde ýatym diýinden galan miras. Men häziriň özünde goş aspirin ýudup, madary derlemesem, akşamky ýygyna gelip bilen öýdemok meni bagyşlaň. Partiýanyň gyslanmaz kuzuklan David Saharoviç topok arzalaryny galdyryna sızman gazanaklap çykyp gitdi. Şerkez oňa ýerinden başymlap agalifa göz gitdi. Hoşuňa gelýärmi? Dogrudanam adamyny ilk görüňde tanamak kyn. Meňe onu ilk görüşüm göre, meňe onuň görünüşi ýok. Bu adam ýa-ha adatdan naşar ýeter, ýa-da bir zadyň üstüni örtmek niýetlerini özüň ýeterli galýar. Men göwnüm bolmasa, öz aramyz göri. Şu adamym sizin huzurlygyňyzdan gowdur edemek. Huzurlygyň ady turanmagyna asatmalamagynyň özüm bir tüýsli. Ýer hally ýaga bolmaly. Ana bardyň üstünden. Men onu sehel bir galdyr bastyrlyk baryn saýsam, şeňirligini edil kül ederin. Şerkez. Akşam kiyina goşulmaňy ýene kaş edýän. Ýokman. Olaň aýrylşany idaralarda iş gutorun wagtydy. Emma akşam kiyina huzurlyň ýagulyp gelmedi. Onu iş gutorundan hiç ýerde görünüşden bolmady. Onuň öýüne adam ýermek sort durka birden bir ýan dulugyny sarap entap gelen David Saharoviç alzırangylyk bilen aglamjyrap habar gatdy. Ay gitdi, dahat gitdi. Oturna bir hilgen galdylar. Agalif aýak üstüne galyp zanyp sordy. Kim gitdi? Şo gitdi. Wah ýetseňiz diýdinden. Kim şol? Halk düşman. Administrasiýa upravleniýanyň näçärni huzurlyň ýagulypmy? Hawa, nire gitdi? Başyny alyp gitdi. Görmejek bolup ýapyşdym göri, diýişimiň bir ýerine uğradyp, owurdum ýumruk ýaly çyşyryp gitdi. Agalif milisiýa näçärlygyna gözümläp, ýere giren bolsa çekip çykarmalyny buyruk berdi-de, sonra dowam etdi. David Saharoviç, siz onuň ýanyna näme işläp ýördiňiz? Wah, men akmak bolsam näçek. Sizin her kim mümkürlüğünüz osmokladyp bileýin niýet bilen bardym. Barsam oň ýugdaý öýren bolduk eken. Ol sırnyň üstüniň açylanyny bilen bolar şemeli. Ýüzüniň gyzyllygy, gözleriniň niýetleri diýelmeýärim bolmaýan symgyrtlygy ýaryndy turuny meň diýdi. Maňa da bir dostak hödürläp işdiýip gyýgyrdy. Hökümine emel ýetmezligi çäräm galmady işdim. Ondan soň halk düşmany çöle bakan ökçe göterdi. David Saharoviç'in haýarlygyna şerkeziň pirinde oturmady. Şerkeziň göwnüne bolmasa, onuň aýdýan sözleriniň bary kişi dilinden bärden çykýardy. Sargyň kenaryndan gan ýoky ýa typsyrdan ýer bolmany üçin owurdyna çiş bar demegdi. Şoň üçin şerkez şonu barlamak küýüne düşdi. Gadyr David Saharoviç, kintligiňiz adyp owurdyňyz siýimläp, sizi helaklaýmy hede biridir. Haýp müňlerçe haýp. Hansi berrak duruň, men bir siýimläp görenip ýerine otdy. David Saharoviç şarbaýlyga sarıp beýgirdi. Da tadar berber, gozalymdy ordan sydaýan. Şerkeziň şu sekundda sarga ýeten ýeri ony çalagyny sypyrwaldy. David Saharoviç'in owurdyna çiýişdi ýokdy ýelginni. Şerkeziň guruply penjeri ony iki durundan gysanyna agady hatap ýalaşyldy. David Saharoviç'in gyzyl 32-siniň hemmesi bitegidi. Şerkeziň onuň owurdyna gezen ýumrugyny gapdaryndan tutmadyk bolsalar, David Saharoviç togulanyp gidýärdi. Şol wagtda bolsa bir gerin içeri kürdäp girdi. Onuň bütün görnüşi aljarangylygy bilen habar berýärdi. Başynda pirinjegi ýokdy. Ýaşma aşağı ferilgidi. Uludan gelen ýaly haşlap demalýady.
Dülpler dağınıktı. Yüzü yuwuşkadan gorkanyň kaçgalym edýärdi. Howplu gözleri bir zadyň ýitirnýäli alakçaýady. Ol ellerini tanradyp, agyly aljaran gepledi. Men size habara geldim. Agalif onu öz goluna oturdup bir käs suw berdi. Ýaş ýerinde tu senden soň özüni bir az rahatlap söýdirmekçi boldy. Men bir ýerde görünmegi mutun jahry, ay bahry. Ola sözünü kesip hamsykşak boldy. Agalif onu gowunlyk berdi. Sen gelin ýygyrlmady, hiç bir zatdan çekilmedi, arkan dödler ber. Şu ýerde oturan adamlaryň hemmesi sen aýtsak sözüňe mätäs aýdy ber. Men bir bagtgara bolmasam, şeýle soru sormadym. Şeýle göjeralyň şaýady bolarmydym. Bogoz bolan geliniň gözlerinden boyur ýaş togulandy. Boş käsäni saratyny dodugyny getirdi. Ýene bir käse suw içip, tetini sıkarman tirkinip ağlady. Şol geliniň ýökünjüniň, gaýgysynyň ýeterlikdi atasan görünip durdy. Oňa häzir söz aýtsaň, belki horkullap ağlajakdy. Şonuň üçin az salymdymmakdan başga şäri ýokdy. Olyň soňuny üdük görüp söze başlady. Ütülüp ölmüş. Ýeriňden aýraýyn. Seni men özüm alaýyn, Allah alyp gaýtdy. Eleli günüm bolsa, tutsuğa dönüp dipeşeň aşagyna galdym. On ýene gözlerinden ýene monjuk ýaşda bolan. Kimdir ötülüp ölmüş? O ýeri ýutmuş, Hojaguly. Hawa. Ýerin soň. Ondan o ähli pyssypyjulugynyň üstü aşylarly boldy. Iň soňunda ýaňy iňlik garanyny atyny gamsa bassy. Ýakýardymy? Hawa, ýokdur mentek. Onuň böwrüniň mümkinligi özüne ýetip bolsa-da entek arkaýyn rakdy. Emma şu gün durun entek hasan rakdyka. Hawa edaralarda iş tuturan wagtlarynda oň ýanyna gözäýnek dur bolup geldi. Geliniň soň sözünden David Sahavis afferinip ýumulmak küýüne düşdi. Emma goşarynyň bir kysymlan şerkeden tutmady. Hawa, şolar sony hupasynda galdyryp, häziriň gözüni ýoksa ötermegi talep etdi. Ýögsem şu ýejem gözüni sen basylýan diýip aýtdy. Şu Hudaý urun, o berden ka ýaparlyp oturan David Saharisy göz düşdi. Ana otur. David Saharysyň eňini ýapşan şerkeden zöwü ýerine galdyrdy. Emma depeden ýeki dabar inermäge ýetişmedi. Ara düşdiler. Onu kapıdan idirdedip çıkarlarına buldu. Gelinin sesi yandan. Hey Allah'ım, seni yer çeksin. 26. baş. Hingin garayış. Hojagulyň ýazgulif şöllläki bölek kuşak kaltamanlar toplap, özüni han lakamyny berdi. Şonuň bilen bile başyna terli uranyp İslam dininiň gorugusy ilan etdi. Paşa şinownunyň durmuşynda iň bozuk bir adamyň başyna terli uranmasy eşegiň terek gemirmek hiýatini gaýdyp, mesçide baryp namaz okuýşyny aýdyrdy. Emma hilegar agenta häzir günne şeýle göz goýuşlyk berýärdi. Tarakan ýaly hereket edýän galtamyň topary bir gün onna bir gün munna peýda boldy. Kimde ýagşy at bolsa gaňyr boldy. Halkyň agynyň adygyny özüniň atadynyň garan miras alap etdi. O jogurly hilegarlygyň ýeterlikdigini agaly hömeýälimdi. Emma intervent razwedçigi T. Johnston alan taglimatyny oň habary ýokdy. İngiliz imperializminiň Arap ülkelerine mesçid saldyrmagy, musulman Käbesini ýumurmak üçin bolşy ýaly. Hojaguly hanyň öz nökerlerini ýygyna ýerdip, amam bolup, namaz okumagda garamayak iratyň gözüni baglamak, ähli pyssypyjylygynyň üstüne örtmek üçin. Gün saýyn ýözelip beren Hojaguly hanyň baýlar, işanlar töwdügerli gurlaýarlar. Olaryň daşyndan onu otsam arka diregi bardy. Şol hereketiň özü bolsa uýes ýagdaýyny ören howpludy. Oňa göredi. Onu hem onun atlanan nökerlerini derbudagyny etmek üçin ähli güýçden peýdalanmak ýerurdy. Tezen atryadyň daşyndan Kerim hanyň komandasyna ýene atryat düzüldi. Revolýusiýanyň derýa boýundan plantasiýalerde ýöz ýurdunyň gaçyp çykan, açlygyna tetärik gözläp gelen buluşlar, jemşitler känni. Kerim han şolaryň içinde özüni iň edermen saýan batyrlardan biridi. Revolýusiýanyň ýol uruzulugy, taraňçylyga ýüdürüp, onuň öldüren adamlara mazerli. Emma yeri gelenine gollansa, Sovet häkimetine getirýän peýdasy känni. Onuň öle bir wagtda Zemle marka bile işleşen Nikolay Andreevich Pasvutskon gowurýady. Häzir orada Kerim hanyň atryadyny düzmellip Atabaýewden buyruk bolupdy. Gaýfy Atabaýew Fergana basmaçylar bilen söwüşýäkä. Şol oblastyň harby häkimeti Pasvutski berkoňa Kerim hany peýdalanmak üzeredirler.
Kerim hanyň buluşlar jemşitler arasynda awra hakykatdan uludy. Onuň demi ýetýän ýerine olaryň hiç biri zynkyny çykaryp bilmeýärdi. Kim ýöz garşyna gitse Kerim han ony parçalap taşlaýardy. Ýöne göre Kerim hanyň ýerine düşenni olar gözsüz batyrdy. Hiç bir ölümden gaýtmaýardy. Kerim hanyň sadyrynyň töweregini toýnugyny peşäp durun at da bardy. Hepdelep suwsuz oňyan, içi çekkin, ýanynam ýelmaýdy görnýärdi. Sadyryň içinde bolsa bir-biriniň gödel 4 aýalyň ýarynjaň diýdi. Kerimhan buluşlaryň jemşitleriň hanyny. Şonuň üçin bolar, bizki adam Kerimhan adamsydyr diýdi. Bizki adam Kerimhan daýysydyr diýip şişýändirilmedi. Bizki adam owgandyr, musulmandyr, Kerimhan nökeridir. Şol birinki adamlaryň ýagyny gök helleli, dürlü geyimli, dürlü ýaşly, dürlü ýaragly atly nökerleriň öňündäki agymtylmaýan üstüne oturan epe adam Kerimhanny. Onun gurg ağaçlarının astyndaky öskün kirpiklerini iki abi ölýän mehnet aly gözler ören aýylganyşdy. Tüňňi teňirginiň astyndaky toguranan murtlary bir penjedi. Goýgymtyl gyrsyg eňegi edil çotga salym edýärdi. Onun şol görnüşi daýy gowrusuna kimdir gelişýärdi. Kerimhanyň özüniň de nökerleriniň daşky görnüşine garanyna hiç bir zatdan gaýdary ýokdy. Emma onu öz başyna goýup berseň baran ýerine belki onu da galtymany halap etjekdiler, belki Kerimhanyň özüniň de gadim kiyari ýadyna düşüp adamy mümkinni. Şonuň üçin onuň ýanyna anamdar adam zeri urdy. Şol namdar adam Sary Wellekdi. Uýunyp görmegi ýigit kamysymol Sary Wellek şeýle jogapkär berip eýeli gederden hasy açdy. Onuň gülümsirep duran enaý doduklar entek ýaş ýeriňdik şowgundan saplynmany habar berýärdi. Emma telesmän garayan garamtyl düşüp gözlerine many bardy. Öz ýaşyny öwre haligat görnýärdi. Ol şeýle jogapkär beripden boyun togulapdy. Emma boljak ogluny bir bolşundan tanaýas. Şoň şüýüniň saňyny ýaşdyryndan soň tezini çykarmany. Tähel garşylyk görkezäýdi. Bir kişiň gorkkandyň diýilmeginen huwatyr edipdi. Kamysmy bilen gorkoklugyň jebis gelmeýän aňlanyş üçin bäşataryň hataryny birine guşantdy. Tezen aýagyndaky ýol wortlyny nazara alan felleri atyrýar. Ýaňyzyk gözden ýitende bolsa, tezen durulgysyna Türkistan Awtonom Respublikasynyň Halk Komissarlar Sowetiniň huzury wagony gelip durupdy. Atabaýyň priamoy pravotdaky ýegenizini gatyran Murat Agaliýew, onuň gadabyndan sowulmak üçin özüne delil arýardy. Emma hemen tutar geçişigini akıl etmeýärdi. Birden kawarsa David Zahar üçin galdyryn ardalaryny ýadyna salyp, derrew ony kiýedini saldy. Ýöne göre onuň alada ýadyr kemsiz ýetikdi. Huzurulhan bilen gylgylaňly söwüji taýýarlyk gidýän wagtynda Savnarkom başlygy hem onuň üstüne basypdy. Kim bilýär, belkim ol köýüne tamam togulup. David Sahar şeýle ardalar derňemäge durur. Ýörüte özüm barlyjak diýeni şoň üçin nahary. Kim bilýär? Oň üstüne huzurulyny gaçan günäkäri tapmak niýet bilen agdyrdyň dereder. Eýsem de bolsa, has agyrrak ýagdaý bilen adatlaryň Agaliýew dogry düşmedi. Adamyň özü görünmedi. Sesinin alysdan gelip yetişi ýaly Gaýgy Atabaýewiň geljek kabul ýöňünden ýaýrapdy. Gaýgy sen gelýär. Gaýgy näme üçin gelýär? Gaýgy huzurulhana töwelletmek üçin gelýärmi? Gaýgy kim aýplar kadiýan towarlar? Dumluş açsap ýady. Şonuň üçin durulga ýüşen adam edil baýrakçy ýaly. Älim ýarakanyň nazary otlynyň iň ýygynak wagonydy. Şol wagon başgalarynyň hat ýutgyjykdy. Onuň ýüzündäki iri altyn garply bellikleri, penjerelerin tutulary, ýalyda durmagymtyl reňki onu başgalardan açasan taýlaýady. Şol wagona girýän çykýany bolman, diň onuň agdyny iltipiňli garawulurdy. Öýe diýerdiň ýaragly garawul azy diýen ýaly tezen milisionerler de wagonyň töweregini uly aladady. Mereka wagonyň agdyna aý görjek ýar garady. Tomasyny garaşdyrman, wagonyň agdyna peýda bolan ulyň adamyň egnine şyryskan gara gaýşdan tujur kazal bar. Aýagyna saldat ýadyk başynda bolsa gara papak bardy. Ol baskançakdan aşağı ýerin badyna papagyny ýerine alyp mereka salam berdi. Başa gidi. Çapırdap baştan el sarpşygy ol elini daldalap saklady. Onuň soň mereka bakan ýadym urup isbalkom ýeşgärler hem ýaşurlar elleşip görüşdi. Şol sekundda mereka onuň töweregini gaplap aldy. Ara serket çekmek şol milisionerlere gözilen Atabaýew elini salgap, olary arkan terpikdirdi. Şo ýeriň özünde bolsa edil mitine gelen ýary mereka ýölerini. Gadar ýollaşdylar. Türkistanyň Sowet Respublikasyndan hem onuň işgärlerine men size ýalkymly salam getirdim. Salam getiren sag bolsun diýen wagra elini daldalap durun ýerine nutuk söylemäge durdy. Jemaatlar Savnarkom başlygy geldi diýip, "Siz belki menden ullu kandidatlar tama edýändiňiz. Emma men size häzirlikçe näme bilen gowunurjagmy bilemok. Sebäbi häzir kunna ýagdaýyň bizay agyrlygy hiç kime gidilýänler. Täze satynjak ýagdaýyny siz özüň gowulýandyňyz.
Onun duurunda bir sanat müşteği bolsa, balagının dyýdy, donunyň ýeňi ýyrtykdyr. İçere şaýy tapsa süýjä diýişdegenlerler. Geljek baý durmuşy, köýne mollaryň dilini aýtsak, jenneti wada berýän biziň şuňky guruluşymyzdy täze satynjan gününe salim edýär. Dogry, onkudan da kıyınrak. Sebäbi täze satynja bütün töwereği kömek etse, Sowet häkimetiniň gaýta aýagyny asylýanken. Maýdarlar biri gözlerini oklary bolsa urmagy ymtylýarlar. İşten döreýän işarlar awzel. Gadarly ýurtdaşlar, meni şöýrek daklad etmäge gerek. Siz öz meýliňizde öz aýagyňyz bilen geleniňiz üçin men şu hormatly märakäni umum bähbide görä peýdalanyň diýdim. Meniň sizden şundakay bir haýyşdym bar. Ýankaýdyşym ýa-da ýagdaý kyn. Şol kyn ýagdaý öz bähbitleri ulanymy isleýän elkenişlerken, tedik halk düşmanlarynyň Sowet häkimetine bolan tökmetlerini, gıýbatlaryny gulak gabartman, hakykata siňin garap, Sowet düşmanlaryna mehriwsiz zarby urmagyň zerur. Sizin şu barada merdany durýanyňyzy, durjogyňyzy meniň hiç bir weşden şüphem ýok. Sowet häkimeti guruluşyny men size her babatdan ýeňş arzuw edýän. Ol töwrüni göz gezdirip, märakäni ünsüren dinleýän aňlanyň dowam etdi. Endi men nobat berýän. Kimde arza, kimde haýyş, kimde sowal we çekinmän sözler bermeli. Bir salim hiç ýerine hiç çykmady. Yeter yetmedi barada nazar algy urjaklaryň ol öz sözü bilen öňüni alan üçin. Olar dillerini ýaryp bilmediler. Käbir aýtmak bolýan sözlerini ýaýdandy. Ümsümlüğü bozmak niyet turan Atabaýew ýene başlady. Obadaşlar, ýurtdaşlar, hökümet başlygy bolanym bilen men sizden özüň saýlandy etmäň. Aýatan sarıgyna bakarak diýen ýaly, sygyryň gyýdyny telpänim men hiç wagt ýadyndan çykaramak. Sürden saýlanan goýunyň gurda şam bolýany undamak. Sizin her biriňiz maňa öz dogunum gelliden ýakynrak diýsem, siz maňa şu görünmäň. Menim sizin bilen bir howadan demalýan. Siz şahat bolsaňyz men şahat. Sizin gaýgyňyz men gaýgym. Dogry, men her bir haýyşy emel ederim diýip aýdyp biljek däl. Emma erimden gelen işi gaýgyrmajagymy anlaýan. Kimiň beýnetinde bir günjesi böwrüne bir anjaty bolsa gerilemesin. Sözläň. Gızgıl telpekli, gızgıl kıyığı donny, bilsi tukşoklu, sağdulugu toynok tagmaly, duwak sakkal, barmaklarynyň düğünleri yumurluşan bir adam elini tutup gaýgysy bilen täzeden görüşdi. Kirpiklerini kırpman oň ýüzüne ýüdükşüň çiňerleşi ýalgarady. Inim gaýgysy. Menem şu durun adamlan köpüsem diňe sen adyň bile açdyna. Ýaşyryk ýerde ýatan ogynym. Paşa adam senin ýüzüne tüýküreniň jepbar horada şakırdyk takanyň tüp bolan narlyny melekeden kowanyň güni berin ýerisine ýaýraýa. Oglum, Hudaýym seni bize köp görmesin. Gozaň sözüne hoş gelmäni üçin gaýgysyň sözüni berdi agam. Sen bir sowalyň bardyr. Gozaň eginine tozunu kakýan ýalpatyratdy. Inim gaýgysy düşünýän. Ýüzüne öweniň ýüzi gurasyny nämek sorýanyň bilýän. Emma men öz hoşallygymy şu mereke duýdurman durup bilemok. Hawa, şu adamlarym mene dogurusy özüm osýan. Ardy şuny ýylananlar ödemok. Kıyınlık yetmezlik bolsa biziň ilkinji görýän günümizde. Geljeň elpeş-elpeligine bolsa sabrymyz ýeterlik. Gozaň sözüni eşitende gaýgysyň mänide mesene boýunna mürşeri oturuny. Nowy dagan hasatyny tyrkylladyp geleni gözüniň öňüne geldi. Şoň üçin neden oňa nowy taga diýip ýetdi. Goza bolsa oňa şu demde bir sowal berdi. Inim gaýgysy, dünýä parahatlykmydyr? Dünýä diýip sakanyň gaýgysy oň gözüne sowal berdi. Agam sen adyň näme? Nobat? Diýip gaýgysy ýöýän. Nobat atly şeýle kelmeke. Aýy ýok. Şeýle adam ýüzüm bolsa köplük eden ok diýip oýlandy. Ören gowy. Nobat agy. Dünýä diýeniň aşağı ilmidam gowatly bir ýeri salap urýan, bir ýer lasırdap gaýnýan 40 kulak gaýna salim edýär. Men inim magtym bolýan dünýä giňdir. Herden birenine badyr diýişi ýaly dünýäň giňliginden gaýnaýan gadyna salim edýäniň habarim ma. Men öz göz ýetim dünýämi soraýan. Nobat agy, biziň dünýämiz, Sowet dünýäsi. Umman bir karar. Ýa-da hemme ýerde gıýran huzulu awatlandyryş gidýär. Dogry ýyl ogursyz bolmaz, dag böýürsiz diýen ýaly İngiliz imperializminiň arlygyna inanyp, bozokluk turýan galtamanlar ýokdyr. Basmaçylyk hereketi Ferganada hasda güýçli. Anha sizin ýurduňyzda da Hojagul hanyň galtaman öräpdir. İtata çeker diýilen dogry da. Men Hojagul leýän mülhüdi tanamok, emma atasyna belet. Aýby ýok ginim. O da öz pälinden tapar. Ýedi hanyň ykbaly Hojagul hanyda nesip eder inşallah.
Yer gelenne inim gaýgysy men senden ýene bir sowal soraýyn. Sorna o sora. Sen inim gaýgysy Daşkentdäk tutýan ornuň ýeriňdäk embeliň ören ulymy? Nowa o näme soragyň? Ay inim Kenganyna paşa urunun müsürde geda urun ýaşy diýen ýaly. Men sen ýerinde bolsam Daşkent, Paşkent diýip ýörmän, öz ata watanma gaýdy berjek. Şu ýerde de mene emeliň iň ulsun saňa bererlem kaý diýen. Nowa biz emel üçin işlemde o ahyry. Onu näme biz sen ýüzüň görmäge muzahir. Sen işte töwerekde bolsaň, hoja ulyal sakyrtga ata çykarmady. Daşkentde aýryjyp bilmedi ýar öýüňe udaryň bamy? Gep onda del. Eýsem nämedi? Agylyp öz ýanynyň edenligini çekämeseň, bu goza şu ýerde günni ýaşarjak. Gaýgysydym goýa diýersiň, inşallah ýok ýaly gozanyň sakkana gontur diýip oýlandy. Şol oýlardan habarsyz gaýgysy öz jogabyny dowam etdi. Sowet häkimiýeti saýlaw seçilýär. Saýlanyň soňguly hiç şany butnap biljek manyň ýok. Onuň dogry bilem, o şuramy saýlaw bilen seçdik. Näme bir ýerde sen saýlamadlar öýtdiňmi? Şu ýerde bolsam ne bota? Men hut özüm şuna ören ýeňil boljak. Häzir bolsa men jogap kärçiligim ören uly. Äl Türkistany goýuşyl etmeli. Özbek gadak garnaşlaram sen golassyňdamy? Ýok golassymdy däl. Ýagny olaň mykbalynyň bir ýany maňa bagly. Oň ýaly bolsa bolýar. Gaýrat edinim, Allah kuwat berdin. Tezen duralgosyny adam durdugyça köpelýärdi. Poyezden ýornup arnyp galan wagon bolsa eýýäm bir günüşde barp daýanypdy. Gaýgy öz bir-birler ýaly sözleşýän üçin tory jogap durdugyça köpelýärdi. Birden käbir aýal Merkan arasy bilen sürdürülip Atabaýewiň alkymyna kyldy. Pürünjekli ýaşmakly aýal ýüzüni ýokartyp, "Baýar, men ardymma" diýdi. "Baýar?" Hep gaýgysy ola ýalyň ýüzüne çiňerildi. Onuň dylçyk ýüzi ýylpyllap alkymy goşulanyp göründi. Gargaçynyň iki ak görünmegine garaman, ýakasynyň bejerigi ýaş gelininkiden haýbatlyrakdy. Bedere ýaly göwüsleri bolsa, göwüşüllen keteni köýnegi ýaraýyna gelýärdi. Maňlaýynyň ýygyrdy, aly gözleriniň agyp dönmesi bolsa, haýýarlygyny habar berýärdi. Şola ýaly pirinde oturmadyk gaýgasy ýöňsüz gaýtardy. "Baýar? Hawa baýar aga. Men baýar däl ahyry. Ay, näme tapawdy bar? Baýar bolmasaň emellär ekeninde. Ýaşy aýtardyňy. Meni ärim horlýar. Ärin kim? Öz garny oturup bilmeýän ütüli bölmüş bir daýhan. Näme urýam ýenjämi? Han maňa barmagyny galdyryp gördün. Ne dersiň 32 damagyny bereýdim. Eýdim näýir horlýar. Ay gepin tümmek ýer men şondan aýrylyşyp. Ýagşy. Ol karada men näme işim var? Näme işim var? Erkek ýersen ýeriň dahyry. Ay ýeňe. Aýalyň dawasy men işim däl ahyry. Eýde kiminki? Suwut wasyl wa isbalkom bar. Süýdüň gatyny bilemek göli. Men talak katym alyp bermän, seni şu ýerden gitmerdiň. Beňem bilemek käňem diýip aýal haýarly gurdy. Atabaýewiň wagony bilen Abdurrazak kim gelipdi. Ol Merkan işine girmän bir çetde hyýynlap durdy. Sowal jogabyň çöp salam urup başlagyny aňlanyň soň ýumşaklyk güle barıp gaýgasyň egini çekdi. Oňa ýal tereden gaýgasy, "Näme, senem hökümüň barmy?" diýip sorady. "Hawa bar. Hanaýdyny? Sen häzir öňünde wagony barmy? Düşünipdimi?" Gaýgasy haýýar ýaly ma'lum etdi. "Ýeňe, ana görýärmiň. Sen maňa baýar diýersiň. Ana gör, maňa höküm edýänem bar." Gaýgasy diýilýän sen näme? "Ýok, ana o ýollaş." Şeýle diýsene. Aýal Abdurrazaka bakan ýüzlerini. "Ay ýollaş gaýgasy. Men talak katym onuň sen alyp ber." Abdurrazak siz ura beriň diýen terizde gaýgasy göz gypyp aýaly ma'lum etdi. Bir ýagyşy däl. Merkan çetine çykaly. Nämerdiň bolsa sorulupdy çödürdi. Ol aýal hoşallyk bilen oň ýygyna düşdi. Abdurrazak oň gözüne çiňerilip dadarly. Şundan soň şu mesele bilen şäherde görnäýdiň. Gözüň çekdirin. Häzirem garşylyk görkezip agylyň ýaraýdyň. Hodran milisioneriň öňüne düşüp giderdiň. Barjak ýerin gadam atdy. Aýal hamsyp bir zat diýjek boldy. "Temmol" diýip oňa barmak bilen ýol salyp berdi. Aýal iň soňuny affagaçan namart gyýyňyzyna ýel berdi. Uyez isbalkomynyň jaýy Butkana meýdanynyň günnäwir tarapyndady. Şo ýerler gaýgasynyň gözüne ören ýakyn görünýärdi. Ýaşlykdaky zat adamyň beýninden edil daşy ýadlan ýaly sönmän galýany üçin. Şol töweregiň her bir agazy, her bir kerpizi edil möhür ýaldy, tagmak alýardy. Derýanyň kenarynaky mektebe göze ýylyny ýüregi jigiledi. Müdür epenini häzirem onuň eginden guzuklap öwüt berip duran döndü.
Ol öz nazaryny mektebe dikip butkany bilen ispalkom zaýynyň arasynda kakran gazyga dönüpdi. Özçinin orta sygyr sopunam adamydan müdür epenne. Hat dogry bek rus harakyna şöhrat dedi. Onuň töwerüne gallap baran adamlar butnaman duruşuny geňirgenler. Agalif on gulonyp şırdap. "Näme şkola salam bermek isleýämiň?" diýip sorady. "Şkola?" Atabaýew birden-ke ugyna çyradyny. "Meni ýekemennel. Eni sewemenleri adam sanyny goşan şu şkollar. Şonuň üçinem o meniň gözüme üren suwurny. Dogrymy aýtsam, men oň gapsyna baryp diýilme şöködüm gelýär." Abdurrazak oňa degdi. "Şökö düşsöň namazam okumaly bolarsyň." "Namaz okumasam agdym sena sanamdan ýaňa dik durraý demek. Bolja ony bir tellejik emedin. Arkaýyn bol. Sen ýaly müdir bolun imamlykdan ýüzünleri ýok. Onna şkola däle meçhide baralyp Abdurrazak butkana bakan ýerini halgady. Sen alife mesulýasyň. Ýurt gorum aradan ýok. Ay senem hozugly hamlat şaýryň demek. Sen beýdimi? Men her adam bolsa serdar lakam bardyr. Serdar sen näle sen ataňdyr. Ata kesip ogul halally nakıl bar ahyryn. Ay inerden ýugurdy gaýdar göhörden emele gelip bilýänler. Olaryň degişmesi agaly we tanyş bolsa, beýleki adamlar öýrengen hem öýren gödükdi. Olaryň käýür bä bulur edil. Aşy üstüne çekileşen şagar ýalatdy paýlangarly. Spalkomun zaýyny gelen jogapkär işgär epesli bady. Başlygyň ornuna häzir gaýgy oturdy. Ol uýeziň ýagdaýyndan gysgaçyk maglumat alandan soň, hojogulynyň gaşyryny şeýin olara bir diýgenni. "Siz" diýip agalyga garady. "Özüňizi kimse bişen hadap etseňiz-de, gaýran şeýeri. Siz entek göz ýetimden aňardan saýgaryňdyk. Siz hakyky bolşewik boljak bolsaňyz, kimiň demini nähil alýan duýmaňyz berýär. Tokoya bir uskun ört berişi ýaly. Min diňe bir iflasyň. Harandada ruşyn görnäýler ýakşylyk. Halka görnäýler agram. Eniň hojoguly bir däli ýüz. Şol ýüz üçin ýüzlerçe atlynyň ýüzlerçe müňlerçe kilometr hereketi berýär. En şeme janyň gurban boljagam gutulgusyz. Siz şo ýagdaý ýoňunyň göz ýetirin bolsaňyz, şeýle heräkçiligi ýol bermezdiňiz. Arman soňky tüýkürük sakar edenok. Ol agalyfy. Ukom sekretaryna, GPU, milisiýa hem garnizon naçarlygyny öwran siňerledi. Dikaryna hiç bir naýplamady. Emma garaýşyň bar dileşden ýaman ýaly. Şo garaýşy olaryň her birine zarply şarpyk bolup degdi. Şeýle garaýşyň ýygynyň hakykatdan da güjügi bady. Sena maňa birini dentin göri unutma. Army gidermen dip ýumruk gelýän ýaly. Ýatanyň üstüne turun gelmesen ýaly. Asuda ýyl içinde ýaragly ataman ören eýbenişdi. Ol kimi taýýady, muallym ýenjädi. Sowet gullukçy duşdy öldürip taşlaýady. Ol bir ýerde duşman, bir gerek aýrylykda, ýene bir gerek aýny köllü, başga bir gerek mamurda peýda bolýady. Şonuň üçin ony ele salmak adatdan naçar kynny. Beýwar bir ýerde meýetler geredi. Zan alyp zan bermän ele düşük many ýokdy. Olaryň ýaragy ýetasan intervent 10 miratardy. Atlary saýlanly bolan üçin gaçta utuljakdy. Ýurdun ýagdaýyny gowy bilýän, öz içinden peýda bolan duşmany saratyny ýok etmek üçin şunnaka şäher urdy. Hozogul hany ele salmak barady. Nowatda şunnaka operasiýa durdy. Şol operasiýa Savnarkom başlygynyň öz ýolbaşy etmeksidi. Atabaýew storuň üstüne karta ýazyp, çölläki uýlary, galtaman meskin tutup biljek ýerler madary syňlady. Eline kalem bilen bir näçe ýerde nokot goýdy. Mamur uýunyň zawody, ýolbaşly aýna köl, atgyran 40 goý. Şonu kotlaň her gaýsyna bakan galem bilen iňçe çykşyk çekdi. Oly planyny şo ýerde oturunurly maslahatlaşdy. Käbir ýerine dödüşki ýerildi. Şo wagtyň özünde bolsa oturun ýerinden höküm berdi. Aşybatdan 40 goý nazarlap ýudatly. Artykdan aýna köle bakan ýudatly. Mardan mamur nazarlap ýudatly. Kerim hanyň atyryady ýolbaşla bakan. Tezen atyryady atgyrana durmaly. Operasiýanyň ştaby uýunyň zawody. Üpsün ýaragly. Medisina kömekli 3 günlük adaklı atriyatların hemmel biri un. Yani ayın 7'sinde ertir saat 5:00'da bellerin okudunu peyda olmalı. Aşıvattanım kakadan uçan samolyot düşman hareketini karakterlemeli. Operasiyanın möhletini 24 saat belleyen. Operasiyanın naşarlıklığını men özüm tasdiklayan. Şehir garnizonu tarat yolunu dik durmalı. Operasiya vaktini harbi ýagdaý ilan edýär. Ol şo nokotlara ýene bir gerek gözgedirinden soň nowatda planyny okutdy. Hereket faqat peýkamyna dönmeli. Atabaýew agyly garap, özü bilen wagona gitmek şart etdi.
27-nji baş. Basma çekim. Gize. Wagonun içinde uzun stolun başında üç adam oturdu. Pencerelerin tutulary yapık bolan üçin ne daşary görünýärdi, ne daşardan wagonun içi. Daşta yeni hareket yatmadyk boldy. Şendan paravol gugulundan başga tüýün eşdilmeýärdi. Atabaev pamoştuň üstülen berilen ardalara garap olaryň her haýsynyň ýüzüne bir zat ýazýardy. Awdyrdak gady doka otyrdy. Agary bolsa böwrüni diňirgep jogaby garaşyp otyrdy. Atabaev 3 tane ardany agary bakan bolup, şu adamlaryň her haýsyna Savnarkom hasabyna 100 manatdan pul kömegini bermeliydi. Ondan soň bir kagaz berip, "Sizde milisiýa aşagynyň urmasar kim?" diýip sorady. Atabaewiň sowalyna dälle sesiniň ähengine bir kinaya eşdildi. Şoň üçin Murat oňa gümürtki jogap gaýtardy, ýagmyr ýazyp diýerler. O şeýle mergenmi? Mene onu soklu bilemeýär. Ýöl garamaňdakyny her işini duşup duran adamyň hüýýetinden bilmezlik nähir bolýar. Sowalyň äheng oňully üçin däli ganykdy. Oňa görä-de ýöňünden sowurgy tapmak zerurdy. Mergenine bilemek gülün onuň şendan içýän bardy maglumat var. O tipeň özüni laýykly, täze surly ulanýan mergen uğraşymely. Ol oban ortasyna çatma üstüne atlanyp atýarmyş. Çatma? Onda gör 5 adam gol çekýär, kagazy oňa bakawdy. Arda hakykatdan da milisiýa işgäriniň obanyň ortasyndaky edýän piýançylygyndan, maskaralygyndan habar berýärdi. Şol ýagdaýyň özü Sowet häkimiýetine gowy gylyk bermeýärdi. Şonuň üçin Atabaev onuň ýene sorady. "Şeýle adam hökümete awre getirir diýämiň?" "Ýok." "Ýok boldy. Hut ertiriň özünü. Şol adamyň milisiýanyň spikerine ady bolmaly. Haramdadylyk üçin bolsa, laýykly tembihini bermeli." Şo urrun gulagyny bilen awdyrdak-da töre goşuldy. "Bä gaýrysy, onu näde aýdyň aýt?" "Ha, näetdim. Täze nahak çıkaran adam ýene gaýta başgaryna görületmerlermi? Tabşyrygy meni şoň üçin berýän. Men äten ýerimde bolsam ony ordenle tiýilerdim." Atabaev ispalkom başlygyna buyurdy. "Murat şu pamoşnygy awdyrdagyň ygtyýaryny beriň. O ýöny bir näme bile islese şoň güne tiýilerler." Awdyrdak ondan "Näçe aý öwletini?" diýip sorady. "Tä boldum diýençäň. Men oňa ýer depmesine ýöwürdirin. Şoň ýaly başga da bolsa iýer beriň." "Näme pamoşlyk bolasyn gelýärmi?" "Mut hyzmatdan kim boyun towlary ödýärsiň?" "Arkaýyn ol. Şeýle adam ýeni sörüne mödäfi ýok. Garnyny bir hepige döndürin, nädersiň akyl durluny aýdy. Onu sen türmän aşarynyk bellägede ordan saňa beräýmeli. Senden diňe fawwulalýansam, burnum bilen aşaky eňegim tapşaýarym kaýy diýen." Gaýygy oňa keýpelip güldü. Atabaev umman geň adamdy. Awdyrdagy çagyrdyp, öz ýanyna alyp gelmegem geň däldi. Ol ýyl içindäki zehinli adamlar ýörüti Daşkentde de çagyrdyýardy. Olar hezdet hormat edýärdi. Fiýlaýardy, şolardan Sowet häkimiýetiniň urup kömegi garaşýardy. Ol molla murt ýörüti çagyryp, ense mewun mihman edildi. Onuň reňkiniň soruklugyny, ihih edip ýüzüne aşak salýan miskinligini, alaýçada göýök şaýda her ýaly azysýan haly myhdy, muny biraz gollasak täze döwür wasp edýän goşgular goşur diýip umyt edýärdi. Emma molla murt üçin Daşkent o wagtda ören garankydy. Alaýçada şaýyň öňüne bogadyna togulaýan hep meselesi satakdy. Ol özüň kapasydaky ýaly duýan üçin ýygyny duranmagy deňugy gaýş edýärdi. Ol molla pürüni hem bir näse wagt Daşkent taklapdy. Onuň şorta sözlerini keýp edip gülýärdi. Onu täze döwür intelligensiýasyna goşmak niýet bilen ýerine giren şäherni görýärdi. Molla pürüniň şem giren ýerine jyttyrlaýan ýaşyl pisadyna da sydaýardy. Emma onuň da molla murtun kýar reňkiniň soluklugy, burnuny salyp geplemegi, öz agasy geldiğini ýadyna salýardy. Sakin neşe buloňun başyna çykan gurulşy mellip oýlanýardy. Molla pürüni näse diýeni bolsa-da, ony täze döwür hyzmatkaryny aýlandyrmak gadaky ýabyny alaşa ýugurmakdan ýaly däldi. Toğuşana doğudyk tepe diýen ýaly oňda gözi bir tekli tejene garaýardy. Ora garanyna Awdyrdak has düşünkli adamdy. Emma ol gyrykly adam bolan üçin oňa öwüt ünne kär etmeýärdi. Ol täze gurulşy onçokly anam etmeýän üçinmi ýa bozulanyň öňünden, düzüleniň soňundan nakly ýermek bilenmi ýa-da öz piriniň gulagyny ähli emelden eý görýärdi. Gaýgy öz ýanynyň könän täzelemek nähil kynyn karary gelýärdi. Umumyň Atabaewiň käbir edip ýöründagyny düşünýärdi.
Ol öňkü bir gelinne yarım halta ürgün şäge bilen yarım halta şykkı toyuny wagona bastyrpdy. Şol ýük geň galdyran üçin haltadak şägäni aýagynyň burnu bilen barlap awdyradak onun. Muny belki doýazygy oýunjak üçin ýaky diýen diýip sorapdy. Toyundan hem ýatatmak üçinmi diýip gaýgy görüpdi. Eýsem buru saňa näme üçin gerek? Bulan näme üçin gerekdigini, näme ýetgüş kädetleriniň bardygyny Daşkende barandan soň laboratoriýada bir habar berer. Himiki şäheretini tapsaň, şägeden aýyna toyundan şäýnek emele gelmek mümkin. Hawa, bolsa degişiň aýamanlar. Ekýäniň orýanynyň sen habaryň ýokmy? Şäge mene ha buğduy däne däm käwe diýen. Näme bolsa bir zat niýetlep, dämetiniň gasman ýygyny dik dursaň, hatyrlamak mümkin. Mena onu sökli düşünýän adam ýok, göle gatarsygyr näçe ýymleseň-de tüýt berýärdim bak. Ýagşy, senagymdan zat çykmanna, men näme ýitirýän? Onuň dogry. Dogry bolsa, hal kozulugynyň hajat üçin ten hiç bir zat ýöz nazaryndan sypdyrmadyga çalyş. Häzir bolsa ol agaly filan Abdurradagyň göwünde gelmeýän bir zat sorady. Güýüň hem goşaň agaly ýetip görünne näme bolýandyr? Abdurradak burnuny mysladyp egini ýygyrdy. Näme şu adamlaryň şoňa da akyl ýetmeýän diýýärmi? Ýetýäni bilýän üçin soraýan. Aýal güýçli bolmasa, goşaýar bolýandyr. Dogry, ondan yer ýüzüniň bütünlüğini keşfi etýändir. Gumlarda, çöllerde gazyl ballar çomuz gözüň gaňaşary getirýändir. Ana bardyň üstünden. Näme üstünden? Çomuzun iýin çekedeli pegdasynyň baryny sen belki bilýärsiň. Ýeriniň oňly galyp bilmeýän keselleriň ara baharda bir aý çomuz ýyp tagalyp gaýdýanlaryny görýän. Şüýlüň gerejek ýamanlar. Men eger wagtyna özüm gelip bilmesem, maňa bir halta çomuz iýermeňe ikiňizden namaýş edýän. Näme? Seňem iň çekederiň barmy? Senin sagatlygyň nähil bolsa, men kem edil şoň ýaly. Onda näme üçin? Iň çekedel menne bolmasa ýyl arasynda ken. Men çomuzy laboratoriýada deringetdirip, nähil güýjüniň ukybynyň barlygyny bilmek isleýän. Iň çekedel üçin hakykatdan peýda bolsa, onu kultiwat, ýagny tohumny alyp, laýykly ýerlerde ekdirmek mümkin. Dağdan da şükleyen ýaly garawmyň şägerini sekdirip ýöreň we birindim oturmaýar diýip şunuň akylly iş. Men birje pikirimi makullaryňa da şükür. Atabaýew galyn ardary toplap, şo wagtda peýda bolan tamaşasyny uzatdy. Ular görkezden adreslerini ona ýeberersiňiz. Aglyf öz ýanynyň bagdamynyň giýje gündüzde 1 minut biderek oturan wagty ýok. Boş minutyny görnä hildatlar sarp edýär. Hemmeden goýarym, meselen üdür kedilçödiýär. Oňjak bir meselede döwlet ölçegine garaýar diýip oýlandy. Ol şol oýuny uturup turman kabuldy. Atabaýew şu pryamoy provodda sözleşen meselesini gozlady. Aglyf oňa jogap bermän, jöýündäki petde kagady patladyp öňüne oklady. Gaýgysy olara haýran galyp garady. Şol kagadyň hemme halk komissary sowetyna baran ardylan edilýän usgosy. Geri, sen bulary ýüzüne alyň diýip, şu sekundyň özünde bolsa göwünne bir zat gelip ýanyna ýatan papkadan altardy. Onuň beýnisine gelen pikir ýalňyş bolup, papkadan edil şol ardary ýar arda çykdy. Gaýgysy iki günni ýygyrdy. Men hem haýrandym. Aglyf bolup geçen wakalan hemmesini jikmejik görüň berdi. Aglyf da şol ardarada görkezilýär ýaly günä bolman. Hemme tohtlanan zatlary okudy. Gaýgysy oňa käýinen nökünmedi. Işi gyşartman, başardygyndan gönümel alyp barýan adam berekella ardasydy. Muradyň başyny ýaşga taýip edip, ýegenç onuň aňyn durlar diýen karary geldi. Öglen oglanyň etegi hapalanyny unutmady. Gaýgysy meselen sarafyn çözmäge adatlanan üçin eden işine käte goýberýän ýalňyşyny ökünmeýärdi. O adamlaryň gaýgysy aýdaryn, gaýgysy duýduraryn, gaýgysy arz ederin diýmelerem mesele aýratyn ünsberýän hem keskin çözýän üçin. Yaramaz adamlar onuň hamyň boýunyna ýygyryp, ýynyň boýuny deňdärnip admurmasam bardy. Şoň ýaly şähere de garamaýaga goýarýardy. Eline kalamny oýnap oturan gaýgysyň birden kabirdat ýadyna düşdi. Ýogsa Murat, men sana Nikolay Antonowiçiň salamyny goýşurmadymmy? Aglyfyň kineden tek bütünlik bolmany. Şonuň üçin ýegençlik epledi. El taýaklygyň adamyň näme ýemy sararak ýadyna düşýärmi? Ona bagyşly Nikolay Antonowiç sana dostlar salam berdi. Salam getirin tawurdyň ýerine Muradyň ýaly sıkıntı çykdy. Gaýgysy onu duýmadyga salyp Fergana gurrundy dowam etdi. Hawa. Şu ýerde basmaçylyk hereketi güýçli bolan üçin Fergana oblast häzir harby ýagdaýda.
Şu yerde Harbi Sovet'in başlygy Nikolay Antonovich Paskutski. Nikolay Antonovich hakykatdan gowy adam. Gaýrysy dürtmäge bahana tapman oturan Murat bira öňüne geldi. Ýigide dostunun tanadygyny akyl bardyr. Nikolay Antonovich Muradyň dostudur. Ondan Muradym ýaman ýetdi. Käbir adamyň gözüne süýdem gara görnüşi ýaly, oňa mümkin garayan adamym ýokdy. Şeýle bolsa indikile siňirrak garamaly bolarsa, geregin artyk siňin garagan süýtde gan görnäme mümkindir. Hemişe göremizde agyzyndan süýdi gitmedik şagalar, anjyk görürüm kaýdyýalyk göri. Şagan ýüzüne bir ýyl ferekseň, şarpyk awazyny ýadyndan çykaryp biler görün. Bekän tene degen taýagyň yaratyk geçipdi. Käýinize artykmys kadar goýýan adam üçin onu ýene gaýtarmaly bolar. Ho gaýrat edin. Hiýgo töreleriniň bir wagtda urup palta hakymy berdi işlerine eýermişiňde haýrandyryn. Agaly hoň derdin artykmys golgat gelmän. Atabay Fergana barada gurrun başlamak surturka awdyrdak oňa sowal berdi. Men şu basmaçylyk hereketiniň nämeden ibaratdygyny düşünemmek. Käbir gazet makalasy oňa siýasy gyryk bermän. Diňe tütänin ýüze çykan başbaşdaklyk, galtamaçylyk diýip at berýär. Gaýrysy oň sözüni kesdi. Dogry däl. Onu dogrusyny sen aýtdy. Fergana basmaçylary bilen aýlarça töwüş alyp baran Atabaýew oňa basmaçylyk hereketi barada lek sokap başlady. Basmaçylyk milli ýolbaşdaklyk şygary bilen baýlar tarapyndan gurulan kontrrevolýusiýon hereket. Şol hereket ruhanylar, ulamalar da bolýar. Ferganadaky basmaçylaryň ergeş, mädemi hem beýleki ýolbaşlary ýöz hereketlerini musulmanlaryň hak hukugyny goramak, milli ýolbaşdaklyk gazanmak şygary bilen alyp barýarlar. Basmaçylyk halkçylyk hem demokratik hem milli hereket hem bolman. Demetkeşleriň täze guran häkimetine, ýagny Sowet häkimetine garşy baýlar hem ruhanlar tarapyndan alınıp barlayan sınıfı görüş. Umuman aydınlı, basmaçılığın sosyal bağlası, eksploatatorlardan, ýagny baýlardan, ruhanlardan, tewdegerlerden, köp yerli hojaýynlardan barat. Men ýene gaýtarýan, basmaçylyk hereketi milletçilikden hem pan-islamizmdan barat. Şol hereket milli adatlyk hem gadawa şygary bilen proletariat diktaturasyna garşy töwüş alyp barýar. Basmaçylyk ören huplu hereket. Sebäbi, ol diňe şu ýeriniň ödünde peýda bolýan bir ýagdaý bolman. Ýoldaş Kuýbuşyň aýdyşyna görä, käbir Sowet tarapyndan biziň garşymyza gurulan siýasy front. Biri şol front tutarýança, şol döwletler biziň güýjümize inanmadylar. Şonlukda ingilisler tarapyna bolan ikirjiňlenme meýlem ýatmaz. Heni aňy düşünjesi biçmedik, yerli halkyň ensemeli ente hakykatdan şeýhinli terede salim edýär. Ol bir gedek Sowet häkimetine, ikinji gedek basmaçylara bakan ıraň atdy. Meselem, hünärmendler, az yerler, garyp daýhanlar, öýlerini sınpy bähbetleri on sokly aňşyrmadardy. Basmaçylar hem olaryň serdarlygyny tarap on sokly meýleden oklar. Olaryň arasynda käbir ıraň atýanlar bor aýtady. Diňe öýl baýlaryna dolup baknarlyklar dirarlydyr. Leniniň daýhanlaryň az sanyny kulaklaryň ýydyna ýerer. Olaryň turdur diýişýäli. Ferganada ağırlaryň daýhan az däl. Ol biraz oýdan soň dowam etdi. Aýbyny ýaşyryn aýanylmadyň akyl bar. Basmaçylar bähbedine bir öýülmüz hem şennan ýalňyşlyk goýberýär. Hälen ünsüren diňle oturan awdyrdak oň sözüni kesdi. Ine bir sözüň dogry. Gaýsy oňa ýygynyşyny nazar bilen çiňerli. Näme dogry? Ýalňyşlyk goýberýäňiz, şu ýalňyşlyk dirarly büdürýäňiz. Meselem, oňa näme mysal gitme? Ha, men iň ýagşy sen pikirini bölmäýin, dowam edýär. Berjeňi böleň soň indiki näme? Awdyrdak bilgeçden onu biraz kızdırmak istedi. Yol başladıma dar urdokluk gelişmez gaýgysyz. Emma gaýgysyz oň ağırlygyny düşünmän dowam etdi. Beli käbir siýasaty amala aşyrmak bolamyzy. Meselem, barly sınıfdan mejbur zat alınışdy. Onu döwlet haýyryna geçirilişdi. Zähmet borjuny öýdelişdi. Alyp owkat siýasatyny, käwatda diferensiýalanyny, ýagny parazatly şäher göremdik. Şonuň öýdi bolsa, daýhanyň arasyny näradyk döredi. Meňem aýtmak söýleýänim şol. Gaýgysyň tedi biraz ynjyly çykdy. Hemme zady öňünden bilýän, bilimdar bolsaň, oňa ýetegi näme bar? Şular ýalyda da isleseň, muallym bolup bilerin. Awdyrdaň göz görtüle keççeligine, gaýgysyň gahar gelmešine Murat haýran galdy. Gaýgysy diň urlukan gözleri oňa bakan agdardy da dowam etdi. Belki ate şenden çykma öteg edýär. Berekella, ine bitediň mamly, ýöne göri öteg diýäňi aýtmadyň.
Däsin oňry guraman. Köni tuly mektepler yapamazda. Medreselere wakf berilen yerleri alamazda. Kady kelanlygy çürtkedik yatıramazda. Ayarlar adatlygy diýip büýdügün sulu ýol açamazda da diýil. Oňam belki zany bardyr. Men halkyň sowatsyzlygy, medeniýetsizligi, garankylygy diýerli. Sowet häkimetiniň ideýasyny hem gelipedini salasyn ýödöşdirip bilmeýänini nazara tutýan. Merkezde geçirilýän şäherleri şu ýerde ýüzüniň uğruna geçirmekçi bolýanlygymy aýdýan. Görýän göre gaýgysy seni hökümet başyna ne hak geçiripdirler. Sen maňa näme diýmekçi bolýan? Sen öz aýbyňy özüň açyp otyrdyň ahyry. Aýbyna süren aýňalmaz diýip eşitmänmidiň? Mene aýby iş edip, soňra şunkym sallanymdan sen ýeriňe borsam öňürti paýsaslara işläýärdim. Atabaýew oňa dikarin laf beretdi. Bay awdyradak, senem ketsa adamyň. Dogry sözlüğün dost ýok diýilen dogryda. Sen eýýän maňa gözüň aradyp başladyň. Men härlin wer aýdy oturunlarymy sen özüň keçe düşünmek isleýärdiň. Bolýan, täsirler men goýdum. İlki başlaýdyşym ýaly. Men özüm aklymı islemek. Ýalňyşlygyň esasyny goýberin bolsa, öňkü pan türkçü hem pan islam sopar. Ýa-da biz başardygymyzdan şolaryň sırşagyny ýuwmaga çalışýar. Halkyň milli duýgusyna degmezlige şäri görýär. Köne mektebe ýol bermek hem şoňa meňdeşler barada biraz ýygy tetmeden şekenem dok. Ol bir käde sowuk çaý ortlanmagyny dowam etdi. Türkistan Russiýa bilen birleşenden toňgurdy. Basmaçylyk hereketi biziň üçin onsokluly howp däl. Biziň häzir namdar arkadaşymyz bar. Gyzyl goşun, ýa-da Fergana basmaçylaryny derbi dagyn edýär. Şu wagtda peýda bolan pomoşnik başlygy ma'lum etdi. Üpsün yaragly bir ýigit kabul etmeňizi haýyş edýär. Kim o ýigit? Sarwellekov diýerler. Sarwellekov. Awlif howplu urda aslan ýarlaň ýerini gördü. Sarwellekov ýoldaş Atabaýew. Kerim hanyň oturýadyna biziň tarapymyzdan berilen komissar. Oý berin gelsin. Salonyň agdyna peýda bolan harby görnüşdäki ýaşyt, Savnarkom başlygyna şef berip udur ötünni. Maglumat bermäk iýdim toraýan. Rahat durumdaýdy berin. Kerim hanyň oturýadynyň hereketi salasyny biz lükgüze berentde otlawsuz ýerden Gozowul hanyň oturýadyny suradyk. Şol sekundyň özünde burada atyş başlandy. Olar ýöldlerini bir goýa taşlan ekenler. Biz zanyň toranyň köýüne zaryna doluk. Bu kodoklaşyp atyşyp saatlary çekdik. Iňrik garalyny bolsa, Gozowul hanyň gaçmaga meýillenýän tutup hüjüme geçdik. Emma düşman birden ýeňse bermän biziň oturýadymyz okudy. Biz on köýüni galtamanlar iň soňunda kejen aýagyna bakan ökse götürdüler. Ölen yaralanan iki ýanyň epesli bar. Kejen oturýady gollamadymy? Ol Gurdan dağının eteginde bolan üçin habar bermäge ýetişmedik. Kerim han hem onuň nökerleri öldürüp nähil atpardylar. Atly işini ýollaşdylar kommaçlygy. Gozowul hanyň sen bilen näçe nökeri bar? Biri duşan irlatly mesberdi, emma o adamlaryň aýtmaklaryna görä ikinji urtopory aýrakly ekeni. Şonuň üçin nökeri ol okgeranydylar ýaka. Habardar adamyň gurrun gelişlerine görä Saraýat bilen Marin arasyndaky şöllün oňa epesli okgera gelipdir. Olaň ok aradasyny çekmeýänleri atışlaryndan belli. Biziň bu okumyň ýerini olar iň adyny beýişdirip goýberýärler. Eger ki gelmeňizden maksadyňyz näme? Öňüne ýoldaş halk komissary Sowetiniň başlygy. Ýöne adam tutay. Ýoldaş Atabaýew okumy ýagdaýy. Onuň suw meselesi çatak. Dogry goýularda suw bar, ýöne meşikdäki suw sögüşdäki nökeriň agzyny ýörläp bilen ok. Her nökeriň özüne filýaşka gerek. Ondan soň meniň aňlyşyma görä Gozowul hanyň oturýadyny derbi dagyn etmek üçin kejen oturýady bilen Kerim hanyň oturýady ýeterlik däl. O gün saýanam örzalýa. Oňa görä salatyn şäri urmak zerur. Seýerdem ýigit Sarwellekowň görnüşidi, sadaryga da söýdürüşidi Atabaýew gowy Ol ýöz ýanyny şolor ýalygyt köpräk bolaýda bolmaýam diýip arzu etdi. Onuň soň buýruk garaşyp duran pamoşnyga tapşyrdy. Saryny madalyna harlan. Saýa biraz şekinli ikirjiňlendi. Ýoldaş Atabaýew. Atabaýew oňa bakan ýerine salgady. Seniň aşdyň doklugyny men saňa görä ugrak gülýän. Ol barmagynyň işaraty bilen pamoşnygy öz ýanyna çağıryp golagyny pişirdi. Bir käse arak görmäni unutman goýul, özüni madaly tutsun. Atabaýew oturan ýerinden aşgabat hem Maryna habarlaşyp atlylaryň ýoly düşenini aňlady. Filýaşka hem başga ýer urda atlar bardy buýrup berdi. Daşkent türeşip operasiýa uğraýany ma'lum etdi. Onuň soň agyly feýlendi. Atlar taýynmadyr. Atlar? Näme bir ukudan açylmadyk ýaly. Atlara taýyndy görü ýer weliň näme?
Gijan şinne bir mahalçak nire gidileceğine on çok aklım satanok. Udynyň zawoduna gidýäsip saňa aýdyldy ahyryň. Aýdyllar öli ýertirden soň keremara gidileni kimdem käýdýän. Zäht tutmaly işe şeýle keremara garasak, o jogulhany ele halplerim kak. Häzir şahar wellik gülendiň hemen özüme tässim näderkä. Operasiýa naşarlygy men ahyry. Ýolbaşylyk beripetini mene şu ýerde öýdäp bolurum käýdýän. Ýok, o bolmaz. Şahar naharyny ýen bagyna atlanýas. Senem gidýäsiň. Meselen sürt gelip ýoluny üçin onu başga söz etmek mümkün näli. Awdrazak göz ýanyndan menime özümi içsanlym kam hata edýän göri, bu menden maýylgyn zaýt. İşini ýetişip bilse, diýin zalman ýadyna da halanyp. Häzir orada kirpikli garagyny salman, 50 kilometrlik ýoly atly gitmekçi bolýar. Muňa gorkur kömýät. Munyň özü şeýle goýady ýaly bolyn, şennan gallugly da ýok der. Ýagşy diýeli, gorkun duýmaýan eken. Giýjäň sinde syňsyraklap ýürmek näme geregi bar? Birden bir bagsızlyk usuraýdy. Galtamanyň gözleri şol ahyry. Muradyň aýdyşy ýaly, ertirden soň keremara giden näme ýetişmeýärmi diýip oýlandy. O jogulhany o adamlaryň nähili garaýany, o nähillik kuleli halamagy mümkin bardy. O adamlar bilen söýleşmäge telefoniýandan Abdurrazagyň habary ýokdy. Gaýgy Abdurrazagy, "Senem biziň öle gidermiň?" diýip sorady. "Mene keýpine giderdim görün, wagony garawulsyz galdyrmak mümkin näl. Wagony itiýeti ýok. Eýdim şinnak etler kim ýer? Bogunumy sanok diýip oturda. Giýjeden giýje saňsyraklanan. Ýumşak düşükdi, myrlanyň mene dogursa kim göremok? Hawa, gaýrat et. Tohumluk gerekdir." Dogry diýýärsiň. Atabaýew şaýyn tutmagy ýol küpedine girende, Agalif telefon trubkasyny göterip milisiýa naşarlygyna tapşyryk berdi. Häzir Türkistan Halk Komissarlyk Sowetiniň başlygy operasiýa ştabyna bakan ýola düşýär. Oňa görä hatarly ýerlerde garawul goýup, ýoňdan barlygy üçin hutkeň öz boýuny ýükleýän. Jogapkärçiligiň adatdan naşar uludygyny birji sekunda unutmalylar. Milisiýa naşarlygyna buýrup berse-de, özü onuň bilen bile ýola düşdi. Ispalkom başlygynyň howatyry özüne kimsiz ýetikdi. Garnizondan bir wzwot ştaba şeýle uradaýsa, oňa ýetäzat ýok diýilin, Atabaýew oňa näme ýetýär berjekmidi? Murat iň soňky şäherge hasap edip Abdurrazagy öýlendi. "Sen muny menden gowrak tanaýarsyň. Biseň sözüňe köplen suwatda erýändir. Howa ýatylýança hey muny güýmemek şäherge bolmaýmyka? Hey Murat, sen nahak girarryňynama. Sözün taýagy hatda telegram pörsüni döwmek mümkin. Emma muň aýgydyna çataşdyryp boljak many ýok. Bu görnetini üretsetdir." Şo wagtda şaýyn tutup çykan gaýgy, "Kime ötset?" diýip sorady. "Aý, sen makan kim bolýar diýersiň. Menden näme göwüniň galan ýeri bar? Aý, barbyr saňa zat düşürüp bolady ýokly. Bolýar häzir, onu häzirlikçi hoş. Ory ýoly düşünne. 3 ýyldyk ýerine tirken ülker diýip öwrülapdy." 28-nji baş. Garanky ýerde ýagty ýol. Aýsy garanky ýany ýalryk ýyllar saly ýagtylýady. Ýoluşlar goýa diýersiň ýyrtygyndan ýyllar görnýän mähnet gara sadaryň içinde barýan ýaly. Todan ýol saly haýgarlyp, topbok bir çöp edil öý ýaly. Syrdım bir agaçlykda adam ýaly somolýady. Ümsümlük dymdyrsyk bolsa, bütün töwereg sarsmaz diýwar ýaly gaplap alýady. Diň uzakdan ulayan şagaryň sesi, diýwaryň jaýrygyndan typ geçýän ýaly ysgynty eşdilýärdi. Emma şo ümsümlükde at toýunyň dükürdesi ulak gidýärdi. Atlaryň burunlarynyň parlasy bolsa, kilometr baryp toýdýany meň diýärdi. Ýatanyň üstüne turan gelmesen nilen näse dogry bolsa-da, häzir onuň şeppetinde gymyllygy gözüne garpylatyp ýatan adam hereketde barýany bir sekundda tügülip biljekdi. Şonuň üçin hem özüni adatdan naçar jogapkärlik haýan Agalyfyň aradasy özüne kimsiz ýetikdi. Milisiýa atlysynyň käbir ýerde garawul durmagy, öňünden berketiniň dazor gitmegide howp öňünalardan ýetirdi. Her bir ýabyň kenaryndan, her bir çöpüň düýbünden tüpüň miýsiniň ýarylmagy. Oslowsy bir sekundda ýoluşlardan birini uma garmak mümkin. Onun meş atlynyň bir ýerde galaýtyda suňgur jarlardan geçilýän ýerlerde 3-4 atlyny gabap almagy ihtimaldan daşgyn näli. Atabaýew ele salmak ýa ondan diýilmek bolsa, diňe bir hojagulhany şündäli. Türkistanyň en tok umydyn ülmedik ingliz interwensiýasy üçin ulýaňşdy. Agalyf öz ýüzüni partbiýet saklady. Agyzynyň köýneden enlik etmegine görä Allah saklasyn diýip hopuýady.
Atabaýew bolsa şol aradadan halasy. Onuň häzir bar ünti güýç bilenmi, ağırlyk bilenmi haýsy bir ýollanam bolsa, interwensiýanyň galyny agentini ele salmakdy. Şonuň şuň ol öz pikirine gelen bir küýü öňden barýan şahargörlük bilen maslahatlaşmak isläp, atyny dewsedi de onuň bilen ýanyny taşyp türmekçi boldy. Şahargörlük öz aýagynyň astyna aty günnüki bolan tögüşde galtamanlardan alypdy. Onuň üstüne ka gursagynyň ok degip, tüpeňi bilen bile agdarlandan soň, zyrowyny süýren at ümdüne tutup, eň soňunda Kerim hanyň atlygyna oýlapdy. Dogry onu tüpeňlämeden ele salmak mümkin näli. Emma täze gaýşdan bolan bir syrow, onuň aýagyny solaşandan soň edil üsürdüklerine dönüpdi. Şolat tezen aty bolman, köýne galtamanrygyny ahallan ýa arkasyň bir ýerinden ele salmak mümkin. Ol saky terdaryň bilen aty bolar semelli. Öňüne at geçirenden ölenini ibal görýärdi. Ýeňsizin tüňgördüp agyzdyrygyny basyp ýoňa bakan ümidi gatdy. At şemine gelse ardaýy bilen toýunak salýardy. Duşuna gelse topulup agdyrýardy. Häziram Atabaýewiň atyny öz duşuna goýberýär gelmedi. Emma hereket hayallany hem öz duşuna atyň bolmak ýarlanmaýan aňlany üçin biraz rahatlandy. Eýsem dogry duşundaky at pärlini bozmaga säýeltigini aýdy. Düýrme bilen topulmaga häzirlenini, ýeňsizin tüňgördüp agzdyrygyny şeýnäp gyýk garap barmagy atasan habar berýärdi. Sagyrty gümmedekleýän dorat, hoşuna gelen Atabaýew, "Ýara çary, batyny ýerden edendin" diýip sorady. Doratyny ýahillik bilen halanyny çarygy fızgurun berip, onuň hoşallygyny bälim etdi. Dogrusa şunuň ýaljyny tata, meňe ilkinji gezek münüşüm. Sen özüň ýerden şäheriň gapdalynaky beýşal töýlüni sen belki görensiň. Görmesen belki eşdendiň men şoý öýlerden. Ha, ýatawullardan. Hawa. Onu ikimizin hem aň seçmäme bir gudukdan ekeni. Hawa. Gaýgysyň oňa bir ade geldi. Seniň hawa-hawadan başga dor bilýän adyň barmy? Ýollaş Atabaýew. Men adym gaýgysy. Gel ikimiz ýöne koý ýollaşlarsa söýleşeli. Atabaýewiň adyny eşdenine ýöwtellap ýörün ýaşygydy. Oň bilen öz diňduşy ýalfyzlaşmagy hatdaldy. Eýsem de bolsa gaýtalap, ýanzap talap edenden soň diňe adyny tutup sözlemäge mejbur boldy. Şaharyň Fedorusy gaýgysyň hoşuna geldi. Sen nirde işleýädiň? Nirde bolup meňen tek oňurýan işim düşünýän zadym mamynamy. Ýeri-ýeri. Sapara gatan kişi bolmady gönül. Onunla mına dilim aç bolan olup ýördüm. Soň günlerde bolsa sarıgtdydım. Sen Kerim han gowy tanýarmyň? Ýok, ýöne koý daşky tanış. Häzir nenen? Men oň bilen duşanymy henüz 3 gün bolan wagty. Eýsem de bolsa, adamyň özüni alyp barşyna, hüýýetine garap oňa ilkinji bahany bermek bolar ahyry. Kerim han men aňryşyma görä şo gadym kanlardan, ol aklyňdan aýrylyp söwüşdälimi? Duşmana bermediň türkmen ýylmy, waspaňa tapmaryn kagyz galamy Suronum germese döşe goştan. Depelap duşmanlar watan toprağın, meýredip bilmediň bagyň ýapragyn, asman aňyp dynman kakdy depregin etdi diýip azybeş goştan. Dip tarif edilýän il behbir üçin janyny orta goýun, uğur şörek bilen mydar eden goştan ýar bolman. Öz behbir üçin müň jany birden gurban etmek häzir hileler hanlardan. Kerim han bir wagtdan sınlakay Sowet adamy bolar diýseler, meni hanyp biljekler. Eýsem onuň atyryady nähek düzüpdirdi. Ýok beýledel. Men aňryşyma görä Kerim han şu gün kunny zerur adam. Onu götürgülüseň ölümi hiç bir zat bilen ok. Ýöne biri hypsyk adam. Oňa ören eterden bolmasaň, gadamyny keçse basmagy, mehfid arap duşman perimine gulak asmagy, gazza-gazza gerenne bir gijanyň özünde ähli nökerleri bilen, kowumkysy bilen bosmagy mümkin. Agyr ýüküm bagzygym diýen ýaly, olaryň eşek ýükü çadyrlaryny başga ne sagyrýarlatlary ýok. Şaharyň Kerimhan barada pikiri dogry bolan üçin gaýgy o sözi uzatmak islemedi. Şahary, sen o adamlardan tanýanyň barmy? Ýok. Näme üçin? Meňe tek şkoluň howlusundan şäheriň töwründen başga gören ýerim barmy? Men oňy näme üçin sorýanymy bilýärmi? Ýok. Ýylady keramat diýen akyl bar. Baýgasly adamlarla gurrunda şkol bolsa, hojagly hanyň haýdy çeşmeden tuğuşýany tiýiz aňlamak bolar. Ýa-da tomuk pasly bolmany üçin olar bu gytly kopýa bar. Meniň aýtmak şolýarmy sen düşünmedin. Onuň nireden kimden, kimiň üstüren ilham alýanyny, onu nähillik bilen ele salmak mümkinligini tiýiz aňlardyk diýdim. Umuman ilatyň şaratyny sowetleşmegi, halk huzurlugynyň nähillik bilen şaratyny ösmegi barada da ýaşullar bile kän kömek berip bererler.
Olaryň häzirki barýan ýollaryň iki ýan kenary ýannaklyk gürşeplükdi. Birden şahyryň atynyň alkymyndan bir sülgün güsürdäp galdy. Ürken atlar şu sekundda arkandyňdy. Olar neden atdan agdarylypdylar? Gaýgysy atynyň boýuny uzaklady. Şahyryň göwrüsi bir ýana gyşardy. O atyra gark bolup gelýän Muradyn göwrüne bolsa, nirededir bu kulp ýatan adam gümpüllü turgany döndü. Atlar hor gurup keýerjekläp, ýaňyjyk ýola gönügenlerine bolsa, Murad öz atyny debsap gaýgysy bileňleşdi. "Ha Murad, keýip nijik?" "Keýpe ýamannal. Näme beýle asynsyz gep ýagyň? Ýoruldyňmy?" "Ay, on şokly ýorulýar duramok köli. Ýarynsoň. 1 kilometrlik sagapdalymyzda owa bardyr. Şoňsyny geçmelimi?" "Ýok, onu näme? Şoňa baryp çaý diýmek şolýan. Oňa şenli bolsa daňsaz berer." "Näme şeýle suwsadyňyzmy?" "Ay, ýokly. Ýok bolsa çaý zawoda bar içeriz." Isligine laýyk jogap alman üçin Agalyp atynyň başyny gowşudygyny duýman galdy. Näme bolsa uzak ýol hökmüni ýürüdýärdi. Ýol usulyny dymýadyr, parlaýadyr. Atlaryň da uğrarnak şähdi ýokdy. 3 ýylda depe galyp, onuň ýydynaky ýaldyrak balkyllap görünýärdi. Inni şagal pagalanda teleşdirilmeýärdi. Olar atdan aganlaryna howaň ýüzi füýt çalynýardy, çaňjar uratdy. Oňjok kuşlar howanyň ýagtylýanyna, nowatda günüň durmuşy başlananyna buýsanýan ýaly. Ýene aýja taýraş başlapdy. Bir-birini meňdeş gara öýlerden bolsa, töňňe hem zygar odun ýyrsy tütünýärdi. Zawod diýilýän un garaldy. Onuň hojaýynyň biri ulyny urus bolany üçin ulynyň zawody ýa-da Niýazgulynyň zawody at galypdy. Hojaýly hanyň atada şol zawoda şäherikdi. Ulyn hojaýyn ýylyň ortasynda bolgusy bir motor gurap, sanly ýylla ullakan baý bolupdy. Ýöýän unyň muzyny islese ölçegsi pul alýardy. Islese gallanyň plançydan birini bölüp alýardy. Ondan ýekezitlerine nırh wady, nedansap. 40 kilometrlik ýol töküp, şähere un götmäge gitmek üçin daýganyň köpsünde ulagy ýokdy. Bu aýanda da şäherde hojaýynlaram çürkeýärdi. Ulyn hojaýyn rewolýusiýadan soň bar emlägini alyp ýoksa götüripdi. Ştab çaý şol hojaýynyň taşlap giden öýdi. Ulak güni işläp, ulak gije ýol ýüren adamynyň dem almagy, azyjykda bolsa erkilmegi boldy. Emma Atabaýew onetmän şahar bilen Murada, "Men bir halym töwrüge tertalýansam, siz demdiňiziňizi alyň" diýip taşary çykdy. Öýe islemese. Oň ýerine düşmek mümkin näli. Şonuň üçin Murad diňe milisiýa aşagyna gödümledi. Emma öýe ýerine milisiýa düşmekçi bolýanyny aňlan Atabaýew gal alamaty bilen elini salgady. Şo wagtda tejenin beýle kowraryny üýtgeşik däldi. Käbi ýeriniň gapdaly satmaly. Käsiniň gapysy tölerli gatar-gatar öýlerde men kulfun nerýalty känelli. Owanyň arasynda da, töwreginde de ýekece de agaç görünmeýärdi. Diňe zawodyň ýanynaky 4 san agaç ulukdan helenläp görünýärdi. Äli töwerek bolsa, ýap şirli ekrançylyk ýeri bolup käýeri süsňäp gelen şägedi. Guýlarda eýem at diýe ýakýanlar da, arkalary kädeli ýa küýdeli barýan gelinlerde görünýärdi. Owa aýagy üstüne galypdy. Ýek-ýekerak bir öýüň gapsyny bir ýaşuly iki elini sırtynda tutup haýal ýagal gezmedýärdi. Gaýgysy göni şoňa baka öýdündi. Yetip gelýän ulyň orta gözüýlen ýaşuly, ýaňyzyk dogan günüň şöýlesine elini kölegirip oňa haýran galjyrkly etdi. Onuň şeýle şiňerlişi, "Men görezim kütülip ýörüm-ka. Ýa men ýalňyşam kam" diýip şu hürün ýana salmedýärdi. Ýaşuly gaýgysyň salamyny alsa-da, şu gözün anyklap bilmän oňa ýaňydan şiňerli hoş gelipsiň. "Ýöne göli sen şa ulyň hojaýynyň nämesi bolarsyň?" Gaýgysy oň näme üçin şiňerliýäni aňlap ýylgyrdy. Hiç dady. Hiç dady. "Näme anyň okmy? Mene dogrusy on şoklanyp duramok. Men sen öz dilinde ýepleýän agyryn. Ulyň hojaýynyň özem türkmençe bileýärdi-de. Ýöne oň dili çalgyrtdy. Ha, onna sen belki harady täden ýoly salmaga gelin ustadyň. Ay ýok, ustada däl. Onna sen kim agyry? Ay men bir gelip ýören işdi. Sen inim gozoň ýene siňerli. Öňü bilenle ýöne köý ýykmanna meňden ok. Onu nämeden bildim? Men eger ýalňyşmaýan bolmasam, sen saýharly garaýan göreziňde bir zadyň aladasy bar. Onsoňam, men sen şu gelip ýörüşiň ören hatarly görýän. Näme üçin? Sen nähil beýle dünýäden habarsyz ýaly. Hojaýly han hökümet işgärini duş gerdi. Kertip taşlaýandan sen näme habaryň ýokmy? Betewrek hojaýly han ýok agyry. Oň ýöz bolmasa-da ýykman atlasynyň ýok ýeri barmy näme? Hana seret, şo gümmedekleýän hatar şoluň özüniň kahyry. Onuň 5-6 atlasynyň owanyň ýeňse çetinden ýaňyjak daňsaz berenine atlananyny tärat kılmak netüre çykanda meni özüm gördüm ahyry.
Inim, men sana haypym gelýär. Bu gelişiňe sen ol doňuzlary görnetýän a bolarsyň. Bä şeýle diýsene. Näme beýle mön süren bolýarsyň? Sana asyl kim diýerler? Maňa mı? Näme beýle kiziňden ýasyň? Ya senem bir ýugurdyň goza sakynny. Ýykmandasymy diýmäge dili barmady. Şeýle gizliýän bolsa soramaýyn. Ha ýokla. Gozanyň şöylesi, gaçan garamtyl gözleri kirpigini gyrpmak etdi. A onu kim sen? Maňa gaýgysyz diýerler. Gaýgysyz? Hawa. Gaýgysyz? Goza bir hili bir mamla ýaly ýylgyrdy. Sen şo gaýgy atabaý diýilýänmi? Hawa. Garasynyňmy? Ya agam sen allamaýmyň näme hakymma? Goza ýeti gaçan uzun barmakly goşa ýelini tutdy. Hanuny ýeliňi bäri ber. Goza oň ýelini ulak guwatlap tutdyrman udur etini. Enim, tanamaz hilemez ýerine akal we aýyplaşma. Agam sana kim diýerler? Men adym Gutly, hawa. Gutly mirap diýem goşandym goşup ýörler. Hani ýöreýi diýip elini tutup alyp gitdi. Erti bilen howa biraz şigrek bolan soň, ozakda ot ýakyp, onuň garasyna agdy gädik tankal atardap otyrdy. Ýan odun gury bolan üçin öýüň içinde tüsü ýokdy. Ýöne öň tüsüleriň düýdi, ýüz başly köňüzi öýüň uklaryny, üdüklerini hüýtgar edipdi. Hatta odan naşly şemse tory bolardy, düýt dirarly poslan demir dönüpdi. Öýüň içinde arta taşalat tulman. Bir dugulunu iki bogdok uun beýleksinde reňki sorun galay sandyň üstünde 3-4 sany köni ýorgon münnerlenýärdi. Oturlayan ýerlerde hally jok niştat bolman, diňe käýeriniň ýüňi tüýjerip duran köne kesebady. Gutly mirap gaýgysyza ozaň maşyn ýerge dörledi. Aýaklary ýadykly darbalakly bolan hem adatlanmagan üçin Gatabaýew aýdaşyň gurap oturmak aňsat düşmedi. Daýhanlaryň giň baragynyň gadaryny ol diňe şo ýerde bilip galdy. Aýwudaşyny gurmaga darbalakly aýaklary etmän. Gyşarman uslubyny tapman, gaty ýerde şökürljek diýýär ýary ol alada galdy. Gutly mirabyň elhepi inim. Diýen dör daýagy aşagyna sygýa, sen iki aýagyny sygan okmy diýjek gyzaratyndan nahawatyr etdi. Emma onuň şol agyr ýagdaýyny sygan gözi oňa kömek etdi. Inim gaýgysyz. Ene ýatsyk gyşaray. Ýogdan sen ol ennamyňa ýelmeşen geýmiň bilen ne oturup birersiň ne de rahatlanyp. Ýanyň hurşy bolmady. Ýugurum ýeten tamdyr çörek agdy ýören ýakymlygydy. Ulak gyjanyň şogurundan soň gazgyn şaýam kem ýaramady. Olaryň şaý başyndaky kemaýyn gurrun berdenke ozogla bakan aýlandy. Gutly mirap zanyň söýledi. Ah inim. Näsen aýdýasyň, oň atasy ursun. Niýazuly ýeteriň udyň hojaýyndan ýeltesi gybady. Dawada olar şäriklidi. Togdanyň hojaýyny şody. Uň çykar diýanlar oň haramzadarynyň da dederdiler. O barasynda bir jenjel ýagdaralyp gördi. Hemmesiniň başy şo murdaryny ýaly boldy. Ýylony itten öter ýigrenýärdi. Anna görünni, on galman geçen perdendi, özünden ýüz etseýmenç. Owalarda hojagyny gollaýanlar känmi? Pis tapar, suwpeti diýen ýaly her kimiň özüniň hüýdesi bar. Onu gollaýanlar baýlar. Hökümetden şarpyk dadanlar hem ýedi gapyda yer tapmadyklar. Bir ýerden haw sesini eşitse, itleň hemmesiniň şo tarapy akan ýürüşleri ýaly. Hojaglyň ýydyna düşýänler hiç dadyň manysine düşünmän halka hyýany edýänini aňlaman. Diňe şol hawa körlürse ýykyn edýän erini gyllakly güjükler ahyry. Şolara öz täsirini getirip bolsa, hojaglyny olaryň topbaş ýeka galdyryjagyna. Hatta boyununu tanap salıp, ödörlün bile alıp geleceklerine ben şekim yok. Sebäbi olan hiç biri. Hoca uliyal tohumazın, yaşlıktan haramzadalık, talansızlık terbiyesini alan yigitler değil ahiri. Ozanın sözü, Atabaýew öğren makul geldi. Yöne bir olanın arasında öğüt ünlü öğretmeye häzir wagt yoktu. Diňe ertirin özünde belli etmeli. Her halda şo maslahatyň peýdary netije berjegini ol unutmady. Gaýgysy şüheli bir zadyň üstüne açmak niýet bilen goza osmakda sowal berdi. Gutlaga diýene. Sen durmuşda azyň tüýjegini başyndan kän geçiren, sadalyk, ýeterlik, sapagyna türgün öwrügen adam. Sen aýtdy. Hoja Urhan nähil behwi darap, ýyl bilen basgyda galdyr ýaka. Ya 5 tane kelin ökürü bilen hökümeti aglaryny öýdýämki.
Men sana ýaňy oň tohum azyn ne aýtdym ahyry. Gutly Rabbin salyan barulaymasyn terzi töwrüne garanjaklady. Ondan soň gaýgysyna bakan biraz egirip fesfat bile gurrun berdi. Huzurlu hanyň gary giyimlerde işläni hiç kime girdiň näle ahyry. O diňe gary giyimi däl, İngilizde hyzmat edenler. Interventlerimi. Terbenniňmi, masyk benniňe bilen görün. Çakaraksız gelen mihmanyň sırtyny yalandyr. Men bir gerek olaň goňuşdyny mihmanyň. Ha ol İngiliz şansyna näme diýilýär? Tyýgyjynsmy? Tyýgyjyns. Ha oşo tyýgyjyns. Giýjanyň bir wagt gelip olaň öýüne düşdi. Onuň ýanyna belet bolup öňüne düşüp alyp gelen ýerliýinim diýen bir gara ýüze bardy. Dogrusy men olaň gurrugyny eşdip bilmedim. Ýöne men mihman ýerimiň. Ýani olaň oduny çekip küllerini atyp ýören hyzmatkaryny aýtmagyna görä. Tyýgyjyns hozugla Erid hanyň sanlyjy güni barly. Tejene sen han bolmalysyň diýilmiş. Şo söz dogry bolup çykdy. Ardan salym geçmäke Erid han İngiliz spylar tutdular. Ýetirmänem atdylar. Ýylyň bagtyna görä. İngilizden özüniň hem guyrugyna şakyrdyk taklyny dönni. Ýogsam hozugla hanyň bu wagt han bolmagy mümkin. Men aňlyşyma görä tyýgyjyny süren oňa aratmasy ýenidem ýokdur. Onu sen nämeden sen ruýasyň? Hozugly han Tezen şäherininden, ýagny gulluk edýän ýerinden gaçar usulyny şo betini şan ýerliginden men şolaň öýünde gördüm. Edem hozuglynyň Tezene han uly gelýänsyny o. Diňe Tezene däl. Oyun ähli türkmeni öz agdyma garadylar. Turanyny men syýynmaz, sarsmaz musulman nöwretini gururny ip küpelýär. Ve Eňe adamyň awşakdygyny aýt. Ha o söýdürüşine görä ol öz arka dayanjyna göwün ýetýän urra semeri. Ýöne görä men bir zada geň alýan. Näme? Siz näme üçin oň atasyny hem ähli maşgalasyny ýygdaňyz? Maşgalada günah ýok ahyr. Men özüm bursama ogul gelýänçe suda bolmasa atasyny diýwara süýlejek. Ýöňürine gutlagy. Ogul ata ogula jogap berenok. Ondan ähli maşgalasyny gyraýyndydy. Hozur gaýdyp gelmeýär. Näme bileýin? Şeýle mozurak şäher görläýse, şeýdip köpläp ýörräýdemok. Gaýgy öz niýetini mälim etmän durup bilmedi. Han göreli wakaly näçe gün köplerkä. Gaýgy sen belki hozugly hanyň aladasy şün gelensiň. Men ýörüte gelemok. Aşwady geçip barýardym. Tejenne düşünüm üçin oň bilen belden etmän gitmek özüme laýyk bilmedim. Edem ýakyn günlerde çakmaşyk niýetiňiz bar-o. Ha gutlagy. Sen sada adam bolanyň üçin senin hiç bir tarafı gidecek değil. Şu ýeňe ödünni. Gecenin ähli töwrügini dumurlukdan gelen atly nöker gaplap alar. Sürene uran tilki ýaly bir ýerden tapataýmasa, o jogul hanyň ertiýär iň soňky günidir. Berekella, inim berekella. Ýylyň senden tamasy jeýledir. Atabaýew gutly ýaly gozary ören gowurýardy. Mümkinçilik tapan ýerine onuň iň gowuryndy şoru ýaly gozady. Gutly mirap bilen ol uzak günnäm oturuş biljekdi. O wada şoru ýaly gozalaryň baryny o bilýärdi. Hem şolarla gurundaş bolmagy o dynuzy arzu edýärdi. Emma o häzir wagt ýokdy. Awdrazak oňa sen ýaşdyňda garrap ýördiň öýdýän. Sana goza tapsaň gelin edem gerek däl öýdýän diýip degýärdi. Gaýgy oňa senem gozamy. Men sen bilenem sözleşedim gelýär diýip siňerlerinden soň mälim edýärdi. Gozalaryň başynda durmuşyň asyrlyk tejribesi bar. Şu tejribenin ödününü sıkıp alıp bolsa, durmuş göreşine goýberlýän hem goýberiljek ýalňyşlaryň ýoňlanmak mümkin. Bilmeýän zadyň bilenden öwrenmän aýby ýok ahyry. Asyrlarça ýaşy, asyrlarça öwrenen urus nakyly bar. Sen özüň köýne mogul bolanyň üçin Muhammed peýgamberiň sallançakdan tä gabra şenni bilim alýan öwgüdini şinni unudan däl bolsaň gerek. Mowa dagaň mesene boýundaky ilkinji beren tapagy hiç wagt oň ýadyna çykmaýardy. Gutly mirap bilen hoşlaşan Atabaýew başga gozalar bilen tezleşmäge mümkinçilik ýokdy. Ştabda oňa dürli soraglar, ýol görkezmeler garaşýardy. Gaýgy uzak gün kellesine ýere goýman, deňe stol başyna oturýarka, eňegini ýerliň aýatyna, tirsegini stola diýip bir näçe minut ýerkelipdi. Fergana basmasyny höwüşýäka adatlaryň üçin şol irkilme oňa uwksyny alan sarak diýin berýärdi. Ştab naşanynyň hökmüne görä, atriýatlaryň hemme görkezlen ýerine 5:00 peýda bolup, Hozugly hanyň öýürsini töwerekleýin ýygryp başlapdy. Bir näçe ýerde gaça,
Kä yerde saknaşyk bolup, çölle serilip galan gögüre, ýykylyp galan at elini galdyryp gelen ýetir azerli. Emma eňrek garalanan soň söwüş kıynalyp, Hozowulhan diňe ýetýeki atlasy bilen bir ýerden sümüp, iň soňunda Saraýat golyny bir ýerden tergetden aşypdy. 29-njy baş. Rewolýusiýon kanuny. Hozowulhanyň aljak galafy on çok edip biljek diýany bolmady. Şermegiň gasynyna gizlenip galan sirkä dönüni. Onuň ertir zany gelip bir gün ýene gonlara bermegi mümkin. Toporçak atlılar oblastyň başga ýerlerinde görünýärdi. Olardan barlaşa gelýänler de bardy. Diğer budagyn edilýänler emmady. Umumyň 1921-nji ýylda ýagdaýyn tek ýeňlemäni. Kynçylyk köp ýerde höküm sürýärdi. Baýly ruhanlar bolsa şol agyr ýagdaýy öz peýdalaryna ulanyp, Taňryny tanamaz bolşewikler ýugurda gahatlyk döretdi. Şu gidişine kıyamet kaim bolmagy da birdir dip, mümkinçilik dören ýerine Sowet hökümetine garşy öwüt dünne göredi diýdiler. Täze ykdysady siýasat, adyk okut hem harit barady, biraz ýeňillik döretdi. Täze dukanlar, şerketler peýda boldy. Alış-berişler ýok haridy ýüz çykaryp, onuň oňa ýyllarym ýetiliginde gezdirip, gatlyk bilen bollugy köp ýerde deňlediler. Ýöne bolhan naslar peýdakeşler bilen görüş hassa kıynylyp galdy. Adyk salgydy elbetde ýeňillerdi. Alaýtada baýlyra agyr düşýärdi. Eýsem-de orada açlyk ajdarhanyň agdan lukma bermek üçin gally toplamak zerurdy. Adyk atyryady oslawsy şagda peýda bolýardy. Ýokdan zadalyp bolmaýan elbetde mälim. Şonuň üçin olar esasan baýlyr ysýadylar. Baýlyr bolsa öýlerine gaçalga atyryp, garyp gatarlary da Sowet häkimetine garşy gozgumagy ymtylýardylar. Halk komissarly Sowetiň gawony Otlynyň iň ýyldynady. Gejenden uran Otly Aşgabatyna daralypdy. Penziräniň daşyna aňyrtyna göz ýetmezgiň şöl ýaýylyp ýatyrdy. Şol şölüň bir ýany mäne, çäşe üstsaşyry Saraýata bakanyzy. Beýleki köpetdaň etewülen misteriýan tekratyna, kasby deňine bakan ýaýnýady. Diňe ýazgyly bilen ýap-ýaşyl ösýän gödel tekra, häzir onuň samyny hem güýdüň ýelgini bilen sargylt ösýärdi. Ýeriň aýasy ýaly, takyryň köp ýerine diýişiň tynşgamagy çöp ýokdy. Ulukda kizicik bir çöpi salgym götürüp, edildiği ýal görkezýärdi. Atabaýewiň aňlaşyna görä, şo çölleriň ylgaryny getirseň, ýer ýüzüne jennet emele getirmek mümkin. Dağlardan şırlap iňýän çeşmeler şol çöller üçin derýa talhan salynan ýaýdyldy. Azy doýurmaga gallan gerek bolşýaly. Şol keşne çöller gandyrmak üçin ölçüksiz akabat su berýärdi. Su türkmen halkynyň ömürlük arzuwdy. Halk arzuwdy. Gaýgysynyň aňlaşyna görä hökman ýüze çykmaly. Amderyanyň bol suwy Türkmenistan çölüne bakan agdarylmaly. Şol arzuwa gark bolan Atabaýew kimedir gurrun berýän ýaly öz oýunyň netijelerini ma'lum edipdi. Ýurt parahatlygy berkirar bolup, halk huzuru aýag üstüne galandan soň Amderyanyň zylygyny ýapyşjagmyda men hiç bir göçden şügelenemok. Şu sekundda bolsa Otly çok durulgyny daýandy. Atabaýew öz adatyna görä wagondan çykyp özüne bakan syrygýan üýşmek adama tarap ýülendi. Merke hoşallyk bilen salam berdi. Saglyk amanyny kuturman kabuldy. Onuň daşyny üýşen adamlar bir-birini öňe düşüp ard etmäge durdular. Ýollaş Atabaý, hey bir beýdi günlüğüň aňyrsyna çykmak barmyka? Ve talaňçylyk hasan utararka. Sen oňa öz aýagyňla gelipsiň. Biziň ardymyzy mazary kulak assa diňle. Sen özüň biraz hay diýmeseň ýyl tozdurjaklar haw. Sowal jogaba may bolmaýşaly. Gurrun näme hakdygy diýendi ma'lum däl. Gaýgysynyň görezi ýalňyşýan bolmasa, agdamdan ot bilen ýalyn çykýanlaryň köpüde garyplardy. Dogry Sowet idaralaryna giren huzurly ýarlaryň garyplar ynjytmagy mümkin. Ýöne bol olaryň agdamdan meniň maşgalamy göz gypdylar. Men agdamdaky azgallar, meni piýada galdyrdylar diýen ýaly söz çykman. Tow beren gramofon ýary umumy ähňde gowa turdular. Atabaýewiň aňraýyşyna görä, öýler görünmän olar öňe tekleýänler bardy. Şonuň ýaly ýagdaýyna gaýgysy gerekim ýokdy. Emma bu sapar şol adamlaryň garrylardygyny aňlany üçinmi, ýa umman öz şähtiniň açyklygy üçinmi gaharlanman, gaýta olaryň janyp aýdýan sözlerine kep etdi. Eýsem-de orada işiň aslany etmek ýeri boldy. Şonuň üçin elini daldalady. Duruň entek duruň, biraz sabr edin. Şöwürmi telpegini çümürü giyen 3 bölek sakkally ýeňi ýolugyň bir oňguly asman biziň sabr käsemiz dolly diýip gygyrdy. Atabaýew oň üstüne abansa da galap bilen gygyrman ýylgyryp söýledi. Sen aýt näme beýle jikşerýärsiň?
Ay bayar ağa sana oyun gerek, men içim orta yer juk diye. Gaýgysyn sesiniň ähäň bu tapar bir ady ýetdi. Sen ýoldaş näme diýsen? Men ol boş bogu haýarlygy özüň alýan adamlar hilinden näl. Şoň bilen bile men küçürüğüm yalan bolmasy. Şaý diýen sözleriň öz agymdan çykjak sözler. Ana ikimiz ýüzüňi dur. Gel näme ardyň, näme derdiň bolsa, çekinmen düşündirip Bayar bolsa Nikolay ýugrunyň, juda bolmaz öz owaňdan gözü. Ýagşymy? Ulanyň ýeňsesini dyrmaýan şöwürme telpek bir ady ýötürledi. Ay, men oň haýsy birnaýdyn. Hemmesini aýt. Ay, oňa sen wagtyň bolasy ýok. Sen öz sözüň torýansaň, owatlyn saklamak men bilen. Ýagşy, sen näme aňarlar? Ayağımdaky sarıgymy ýapşaýmasar meni alyr goýar ýa näme bar? Onda seni kim ynjatdy? Men näme bilen ynjatsynlar? Eýsem kim saňa dogrylyk etdi? Kim meňe barmagyny tutup biljek? Onda bu haýarlyk näme? Ay, bir töwerekde ezet berilýän adam azyl. Kim bar, anyk aýt. Ene şu durunun hemmesi. Atabaýew töweregine göz gezdirdi. Adamlar näme derdiňiz, näme aladaňyz bolsa, kimden dogrylyk sistem gören bolsaňyz, çekinmän aýdyň. Ýöne göre. Goňça paýlaşýan ýaly wagyr turulman. Ýeke-ýekeden tözden. Märekede durunlaryň hiç birini ses çykmady. Gaýgy ýene gaýtardy. Çekinmän aýdyň. Mesele nähil kynam bolsa, bileşdik şöp bilerdi. Ýene hiç kimden ses çykmady. Şöwürme telpek asrynlyk bilen ýumlugurly görünýär. Gaýgy oňa barmak bilen şarat etdi. Ay gardaş nire? Ay men ýeşegimiň gaňgasy agaýdym kaýo diýenip märekäň şinne ýitip gitdi. Ýagyny tüňürek. Ýapyryk bir adam sezin sandalyp gepmedi. Gaýgysy serdar, ýaňky kel başyna ýaňraya. Ol ödüniň däli kelek waýyn gepin gepleýär ahyry. Şu ýerde duran adamlar hökümetden azdan köpden alýandyrlar, emma şu adamlaryň içinde hökümete zat berýän hat dogry berip bilýän ýok bolsa gerek. Belki tütem zorluk görenleri vardır. Tütem görsere baýlardan görýän bolaýmasalar. Ýöneki ýere şeýle topalyň turmak. Häkimiýet aýplamak bolmaz ahyry. Ýan kaýdyşym ýaly olaň hemmesi özgän gepini geplendir. Şo wagtda pamoşnik gelip Atabaýewiň gulagyna çawuşjakdy. Otlynyň durmak möhlet etdi. Haşy diýerler. Emma Atabaýew oňun sürmen bar aýtdy. Teretmesinler diýen terede ýerini talgady. Gadal daýhanlar. Sowet hökümeti tirin öz hökümetiňiz. Onu idare edýänler de tirin özüňizden, edil özüňiz ýaly adamlar. Dogry, salyk on sökli ýeňiller. Zeruriýet mejbur edýär. Eger de kadadan çykylýan ýeri bolsa, ýa ýalňyşlyk goýberlen ýeri bolsa aýdyň. Eger çekinýän bolsaňyz, onu hat söylemäli mediň. Ýöne bolun. Men sizden haýyşym, özgäniň gepine gitmäň. Gaýta dürli bahane bilen daýhandyryň agyny alartmak bolýan baýlaň başarsaňyz şeňirgine kakyň. Ýagşy ýazylykça goş. Wagon epesli uzaklaşýança galgyan telpekler hoşallyk alamatyny ma'lum edýärdi. Şonuň ýaly ardaşlar ýa ýöneköý salamy gelýänler kakada da goşdy umman wagtlyň durýan durgularyny az berdi. Türkistan Rewayan Sowetiniň silenini Aşgabatda işgärler hem garbili garşylapdy. Komanda şüýüň raporty hem resmiýet oň ýöneköý jemaat bilen haramlaşmagy mümkinlik bermänni. Türkmen öňkü Zakaspy oblastyny ýagdaý umman gowlaşýardy. Yetmezçilik şinni kän bolsa-da, gallygytlyk ýokdy. Kooperatsiýa aýag üstüne galmany üçin. Şöwde ýasagan bu suwdiýetçiliň elindedi. Araçak on çoklu berk bolmany üçin gaçak malam gypdäli. Goýok şaýyň şoňa meňde şarit, egran üstünden at arkasy ýöne gelýärdi. Baýlaryň dementek goşamandy. Din hyzmatkarlaryň entek ýeri ýatmandy. Eýtem de bolsa Sowet häkimiýeti berkarardy. Oblastyň ýagdaýy barada mesab gurrun edýärdi. Öwelbaýewiň ýumary hem şorta söz bolary gülüşdirýärdi. Bir gözi çala güllük kitijik çepik adamyň şeýle dile warlygyna gaýgy hem hiç haýran galýardy. Hawada. Bilbil goýan hem müçözi menki bolsun diýip ýalyp meňdetme getirýärdi. Gurrun ahir ýagata ýyrganda Öwelbaýew bir ýana çykyp gitdi. Oblastyň raýatda owaň ýagdaýy barada dürli pikir dowam etdi. Oblast polkowyň başlygy Saryn Urliýew bir aýagyny beýlekden üstüne goýup asatma tutýan ýaly hanra oturdy. Ayaklaryny tanradyp oturmak oňa adat bolup galypdy. Ol papirosyň birini söndürmän ikincisini otlaýardy. Ortadan ýokary iňşemek egres ýigit, gabaklaryny aşağı düşürip aýdylýan sözleri gulak asýardy. Birden ka bolsa tüpüň miýi ýarlyna döndü. Mesele maňa gardy mene çürtkedik bolajak. Onuň şu sözi oslawy güldürdiýini ýada saldy. Atabaýew Saryn Urliýewy utanýardy. Oňa her bir iş ynanmak mümkin diýip oýlaýardy. Arman oňa ömürlük ýoldaş bolup galan neçe hem artygyrak gönlürleýän arak ony
biraz bozýar diýen netije gelýärdi. Atabaýew oň sözüniň aýgydan anyklamy isledi. Sar Nurly, oblastyň hojaýyny häzir sen ahyry. Hojaýyny menem borsam, hany mennel. Diýeli ähli ýerek sen gelingdeken, şonu näçe? Ýerek elimde bolsa, biraz pikirlendi. Dogry täze ykdysady tiýatraty ýatyrman, tewdegärleri gereginçe bolmak mümkünler. Ýöne göre, olaň arkadaýanjy bolan ruhanlara men petiklerdim. Näýilik bilen. Meçit mehraplarynyň gulplarynda üýüşip namaz okumak gadagan derdim. Al gerek bolsa. Ruhanlaryň öwüt ünlüleri esasan meçitde diýer ahyry. Garamay kalk oňa näher garar. Gulugyny bir şördürde netijede hakykat şeýle kendin karary geler. Dogry däl. Dip elini galdyran orta boýly salihatly ýigit apkom sekretary Halmurat Teýatmyralypdy. Saraň gözlerini jikçerdi seretdi. Näme üçin? Asarlyk adada bir günne galam çekmek hey mümkinmi? Gandan girin, zandan çıkar diýen akyl bar. Dini kanun bizim ülkemizde 1000 ýyldan artyk höküm sürýär ahyry. Şu günni ruhanlyk anjytmak, halky ýödümizden bezdirmek diýmekden başga zat däl. Sen belki siýasaty menen gowrak düşünýänsiň. Maňa galsa ýankaý düşünmýäri, dinne de, tradisiýada da rewolýusiýon kanun ýürüdäjek. Sar Nurly bilen jedilleşmegiň peýdasyzlygyny aglan Teýatmyradow sezini çykarmady. Şonuň üçin Gürrüň Atabaýewiň öýdi goşuldy. Näme diýsen Sar Nurly? Gazyny ýetmese, gazannak suwun gaýnanok. Rewolýusiýa elbetde bir gün emele girenok. Dini tradisiýany güýçden salmak üçin. Dinsizlik tohumny ekmek, garaşyk etmek, göýgertmek, bol gazanmak zerur. Şonu etmän sen şuun alagada meçidin agdan petiklesen, ertir Hojagulyhan ýalyhan onlar şeýerde peýda bolar. Şu mesele barada men sana bir teklifim bar. Aýt. Sen öýdi işiňde. Ýani jogapkärli işte ýalňyşlyk göýbermezlik üçin rewolýusiýon taryh bilen tanyş bolmagy çalyş. Sar Nurly näradylygyny mälim edýän alamat bilen ýüzüň soňup ýepledi. Aýby näme? Gulluň uly bolan üçin elbetde öwretme hakyň bar ýogsam ekimeden muhtarama tezen şkolla elmi. Gaýsyňa jogap gaýtarman kine ýalyl gördi. Emma Teýatmyradow ümit oturup bilmedi. Sary, sen ne hak kuşarýasyň? Atabaýewiň rewolýusiýon universitet utorandan sen goýa diýersiň habaryň ýok ýaly. Şkola utorandan soň men näme diýip Sary uldumdy. Durmuşdan sen elbetde ýöňe laýykly tapagalandyň. Ýöne göre her kimiň kabiliýeti, her kimiň ukygy başga. Şol söz Sary Nurly hatamagyr diýdi. Gaýgysy rewolýusiýon töwüşe galyksa, sen keýpe gydykdyň diýen maana düşündi. Şonuň üçin oturan ýerinden löwge galyp, tüstür otuň içinde sarasyň gelmetdi. Birden käde aýak çekip Teýatmyradow çyňerli. Sen näme? Meni indi tanımalymy? O näme diýen söz? Men näme şey diýen gullugymy dilä baldymmy? Kime o çek getirýär? Alama sana laýyk bilmeseň aýryp bilýän ahyry. Sary, sen näme gere ýoldaşyňy çöp aýrýasyň? Gaby diýer ýaly, men hiç bir zatdan gorkym ýok. Aýby näme? Bar üçin şo bolsa bolýardy. Bolýany şo. Gaýsy bolan ikisine taýyl gerek garap ýylgyrdy. Hör palşyňyza ýamanlar. Ýoldaşlar. Iş utulyňyzam şeýle bolsa, men äsiden garşyňyzda durumdat bolýdym. Teýatmyradow arkaň döldü. Biziň jedelimiz gaýgysy diňe öz aramyzda gürrüňdi. İşe gedip gelene biziň agdymyz edil jübitek ýaly birdir. Öz anjysyny ýuwdyp bilmedik Sary Nurly beýle kutow geçdi. Zakaspi fronty wagtynyň komandaşy. Ýa-da oblastyň harby komissary hem harby güýjüň komandaşy Sergey Prokofiewiç ýöneköy gurruna gulak atyp oturdy. Ol Sary Nurlyň öýden Atabaýew ile diňlärni geňirýärdi. Sary dolanyp gelende bolsa öz pikirini mälim etdi. Hormatly Sary Nurlyň, men siziň tarapyňyzdaky terede kim daş goýurdan ýejir? Size men her wagtdan hormatym bolar. Ýöne bir Konstantin Sergeýewiç. Men rewolýusiýaň sallat hata edýän. Saryň ketini çykarman öz ýerine oturmagy aýdylan sözden radylygyň alamatydy. Çynnakay meseleleriň bir näçe ýygnakda däli, öz ara gurrunda oturandan soň front dostlary Atabaýew bilen Timashkov wagonyny ikişak duşdylar. Atabaýew içi bilen on çokly arat bolmady. Garajdanlyk töweşde ägert hyzmatyň eýeti bolan ýoldaş bilen bir gümki içmezlik mümkinlerdi. Ol Nikolay Andreevich bilen Sergey Prokofiewiçiň her gaýsyny ýöňüň bir gol hata edýärdi. Şol adamlar halik ýürekden söýýärdi. Dostlar garajdanlyk töweşiň agyr ýagdaýlaryny ýatlaryna saldylar.
gaýgysyň agazan serdaryň bazaryna çöke düşen ýadyna geldi. Şo ýagdaý gaýgysyň öz üçini öğrengendi. Dogany düşman hökümini atmak, düşmanyň bazaryna çöke düşmek bir-birine jebis gelmeýärdi. Atabaýew öz ýanynyň büdür rewolýusiýa kanunynyň bir maddasy diýen netije geldi. Rewolýusiýa kanunyna girmeli maddalar şindikänni. Türkistan topragyny Buhara hem Xiwa hanlyklary halk respublikalaryna aýransalardy. Olaryň başlaryna oturumlaryň köpüsi halk adamsy bolman, baýlar sınıfynyň wekilleridi. Rewolýusiýa kanuny şu respublikalarda giň fehrada diýermeli. Gojagul hana kuwapdaş galtamanlar şindikän ýerlerde öz talançylyklaryny dowam edýärdiler. Şo ýagdaýlary gözüňe getiren Atabaýew öz sözüniň harby ýagdaýa aýlananyny duýman galdy. Sergey Prokofiev Zakasp frontunyň aýylganyşlygy hiç wagtda men gözümiň öňünden giden ok. Gazyl goşunyň hem onuň komandaşynyň gaýdusy gaýraty netijesinde düşman garynasynyň deňde gark edilenini de undan ok. Ýöne göre Sergey Prokofiev frontinde gutorunok. Mälim zat Konstantin Sergeyevich. Harby ýagdaý barada size akyl öwretjek bolmagym elbetde akyllylyk alamaty däl. Men diňe siziň ýadyňyza bir zat salmak isleýän. Frontyň esasyny okady derwdagyny edilse, Tısrantky gurtlary giň sehram köp ýerlerini müňülekleşip ýör. Oňa görä harby komissaryň hem komandusçynyň wezipesi şuň küňe daňsatdyl. Düýün gaçyp çykan Gojagul hanyň erter gaýdyp gelmegi, ýeneleriniň döremegi, raýatada Jüneyt hanyň öň korunyny ýangadan eýlemegi mümkin. Harýem respublikasyna oňa garşy durarlyk güýç ýok. Harýem ýolbaşçylary istemeseler Türkistan respublikasy oňa kömek bermeli bolar. Türkistan diýmek bilen men Harýemden goňşy Türkmen oblastyny gözüňe tutýan. Şu ýagdaýlar siziň gözüňiziň öňündeliginden men habarym bar. Meniň şunlaky aňlamak bolýanym, siziň şu ýerde harby güýçiňiz. Şuňky ýagdaýa ýeterlik. Aýertiri. Ýertir barady. Türkistanyň harby komissaryna hem hus siziň öz adyňyza ýazan daklaryny oýum bar. Izin berseňiz häziriň özüni talap edeýin. Ýok, oňa soňra garar. Jüneyt bir çaknaşyk bolayda esasy güýç garawym istasy geçmeli bolar. Dogry. Şeýle ýagdaý üçin umum derwuriýetden başga ýurda beletler dilmarşlar ýeterlikmi? Biziň ahyan ýerimiziň esasy bir şorer Konstantin Sergeyevich. Şeýle bolsa, görüljek şäher barada proýekt taýýarlaň. Ýagşy. Alaýtada garawym çölüniň susuzlygyny unutmaň. Giň fehrany ýadyna salan Atabaýew birden-ke düýün köreni gözüniň öňüne geldi. Aksuýra gäwursyň arasynda çölle bir sürü keyik baýardyrmaş barýady. Olaryň gümmedekleýän sagyrlary, akçaryan buutlary nähil oňat görünýärdi. Tüpeň garba bolan gaýgysy wagonyň penjeresini saratyn açdyrypdy. Oňa çen boldy keyikler o keterden arana asypdylar. Ýogam oňatlyň hereketde bolmagyna hem awy ýalar biljegine garaman, şonuň ýaly purtutda bol peşeň ýerine boşadýardy. Ýonkerini wagonyň penjeresini atyp, artyk durulgyna ýetip barýarka bir key urupdy. Awdan habar almak üçin wagonyň gyslanmaş üçin boldy. Terget saksada serjant oňa tüpeň berip, öňüne düşmegini talap edipdi. Kanuny bozan kimde bolsa, terget sakçysynyň höküm etmäge haky bolan üçin Savnarkom başlygy buýrugy emir etmäge mejbur bolupdy. Emma ony garşylan naçalnik günäkara şet berende bolsa, serjant durun ýerine doňup galypdy. Düýün keýikleriň görnüşi gözüniň öňünden gitmedik Atabaýew öz gürüňdeşine sowal berdi. Atlaňyz barmy? Osloga sowal komandusçyny bir arzulatdy. Bar ýöne gürü Jüneyt han bilen söwüşe ýeterlikdir. Bir kara Jüneyt han ýerden gelip çykdy. Eýlemat näme üçin gerek? Aw üçin. Aw? Diýipdi man komandusçy. Käbir komandiriň aw diýeni barady. Savnarkom başlygyny arda düşäň bolsa gerek diýip oýlandy. Şoň üçin ony ýumurlamaga durdy. Konstantin Sergeyevich, oň ýaly atylsa zada gulakka bartmaň. O näýle atylsa? Eskerden diňe bir hereketi däl, hatda sanalyp berilýän oklar da tapdylar. Men sizden ok dileme wagtyn. Timashkov oňa haýran gazyply garady. Konstantin Sergeyevich, bir näme bardy görüň edýär? Aw barady. O näýle aw? Aw näýle bolar? Sergey Prokofiev, keýge awlamaga gitmek üçin men sizden at sorýan at. Haçan? Ýalyň ödünne. Ýalyr giýje sagat 2-den işleýärdi. Şoň üçin gaýgysyň aw sözi Timashkow bir hil oýun ýalaşdyrdy. Konstantin Sergeyevich, men hiç wagtda siziň piýan boluňyzy görmändim. Atabaýew oňa haýran garjylyk gösteretdi. Eýlemýärdir men Timashkow ýerinden dardalap, oň sözüni kesdi. Ýok, men başga bir diýmek istedim. Näme diýmek istediňiz? Siziň aw sözüňiz meni bulussyz giýjäň ýyldyrym ýal geň galdyrdy. Näme üçin?
gizi sagat 2-de aw. Biz häzir atlansak, gaýur sul aksuň düzüne barýansak, daňsaz berer. Yalançy atylyp barýan şahy bolsa awyň tüs wagtydyr. Heýgetini ýetiňde gelýän şunyň bolsa sallatlaryň bergenlerin 2 sanyny berýär. Keyp onu aglamak dahry. Uluk gizi ukudun galypmy? Sergey Prakovich. Görýän gülse aw keypinden habarsyz. Dimaşko aw keypinden habarsyz däldi. Ol Savnarkom başlygynyň giyjäniň bir wagty çöresine çykmanyň howaty edýärdi. Belki ertir howa atylyny soň giderdi. Wa onu Krasnovodska uradypmy? A belki gaýdyşyňyzy? Ýok ýadyryň özünde. Gürrüň torunukly bolan üçin komandaşy arada da galdy. Telefon trubkany götermek mümkinmi? Onun nähili buyruk berjek bolýanyny aňlanan üçin gaýgysy ona duýduruş berdi. Diňe bir şert türe mümkin. Nähili şert? Diňe 2 tany at. Bir atly saldat bilen işimizden başga hiç kime azar vermediler. Hiç kime duýdurmalam der. Timaşko hakykatdan bir wzywodyň öňden uradylmagyny talep etmek istedi. Atabayev onu şon ýetinden döndürün üçin ol başga da paragatdy. Belki Hayat Muradow bilen nurly hem alyp giderdi. İşimizden başga bir adam bolmaly diýip men aýtdym ahry. Gaýgysy awy denli dünýäni unudýany barady. Timaşko kän gürüňeşdipdi. Oňa ýyna mat berseň, keýin ýygyna düşenine gözden ýetişegini gödüňe getiren üçin onu görnüw gowy, emma aýaklary saman bir alaşa mindirip, onu hiç ýerde hypdyrmadyk niýet bilen öýe ýyna atlandy. Şäherden çykyp uran 3 atlynyň nire barýanyny diňe ýalryk ýyldızlar şaýat edýärdi.